Youtube Mirasym kanaly. Hojanyýaz Amanow. Şir Hudanyň penjesi. Aşgabat, Ylham, RNPB, 1992-nji ýyl. Hojanyýaz Amanow. Awtor Hojanyýaz Amanow 1930-njy ýylda Türkmenistanyň Gökdepe etrabynyň Körsagyr obasynda kolhozçy maşgalasynda doguldy. Hojanyýaz Amanow 1949-njy ýylda Aşgabat pedagogik uçilişşesini gutarandan soň, Gökdepe etrabynyň ikinji mekdebinde mugallym bolup işe başlady. Ol 1951-nji ýyldan başlap, Türkmenistan döwlet neşirýatynda uly korrektor bolup işledi. 1953-nji ýyldan başlap, Aşgabatdaky ýuridik mekdebiň diňleýjisi boldy. Şonuň bilen bir wagtyň özünde-de, Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň ýuridik fakultetiniň gaýybana bölüminde okady. 1955-nji ýyldan başlap, Türkmenistan SSR-niň hukuk goraýjy organlarynda işledi. 1971-nji ýyldan başlap, ol Türkmenistan SSR Halk magaryf ministrliginiň Ýokary we ýörite orta okuw jaýlary uprawleniýesiniň uly inspektory, naçalnigi bolup işledi. 1976-njy ýyldan başlap, Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň jenaýat hukugy we jenaýat prosesi kafedrasynyň starşy mugallymy, dosendi, professor bolup işledi. Häzirem şol kafedranyň müdiri bolup işleýär. Hojanyýaz Amanow, ýuridik ylymlarynyň kandidatlygyny goralýan sowetiniň başlygy, ýuridik ylymlaryň doktory, professor. Ol ylmy işleriň ýüzden gowragynyň awtory. Ol SSR-iň medaly, Türkmenistan Kommunistik partiýasynyň Merkezi Komitetiniň, Türkmenistan SSR Ýokary Sowetiniň Prezidiumynyň we Türkmenistan SSR Ministrler Sowetiniň Hormat haty bile sylaglandy. Beýle adam köp ýagdaýda utýandyr. Ýagşy adamyň ýagşysyny aýdyp, abraýyny artdyrjak bolmaly. Ýamana ýaman diýip, ýaman pälinden gaýtarjak bolmaly. Başga-da çylşyrymly gylyk-häsiýetli adamlar köpdür. Iş salyşýan her bir adamyň haýsy akyla gulluk edýänini bilmegem her bir baştutanyň üstünligidir. Eje, sen meň üçin Diňe ýöne bir eje däl-de, hem maslahatçym, akyldarym, penakärim. Meň üçin her hili horluklary başdan geçiren, diňe meň bähbidim üçin öz durmuşyňy isledigiňçe gurup bilmedik adam. Men seň öňüňde ölinçäm bergidardyryn. Şeý diýip, Söýün bokurdagyny dolduryp bozuljak boldy. Ýöne özüniň başlajak bolýan işi bilen gözýaşyň, ejizlemegiň çapraz geljegini ýadyna düşüp, Özüni dürsäp, merdemsiredi. Emma ejesi Hally welin, gözýaşyny näçe saklajak bolsa-da saklap bilmedi. Başdan geçirenleri Hallyň kalbynda gaýtalandy. Bular onsoňam eziz görýän ýeke dikrary, arka daýanjynyň mylaýym sözleri, ýiti gün şöhlesiniň ýumşan gary eredişi ýaly, ejesiniň göwün taryna kakdy. Ony örän tolgundyrdy. Asyl horkuldap aglamaga mejbur etdi. Be, eje, nätdiň? Seni men-ä aýal diýip hasap edýän däldirin. Men oglankam ejizlämde-de sen dirneklediň. Seň horkuldap aglanyňa ömrümde birinji gezek gabat geldim. Aý, oglum, aýal aýaldyr-da. Sen dünýä inmäkäň gurramsaklygyň başyma getiren oýunlary ýadyma düşüp bozulaýdym. Seni gözüm görüp durka, meň gözýaş etmäm küpürlikdir. Küpür bolmagam Taňryň duşmany bolmakdyr. Hudaýa ýüzde müň şükür. Sen meň arka daýanjym, hossarymsyň. Birim bar, müňüm bar diýipdirler. Agtyjaklama guwanmak nesip etsin-dä, Hudaýym. Eje, indi meň özüm üçin saýlap alan ýolum, olam bolsa öz halkymy Agamämmet ýaly talaňçylardan halas etmek. Şo ýoldanam ýüz dönderjek däl. Galanynam Allatagala oňarsyn-da. Men öz halkyma ýarar ýaly bir iş etsem, şonda armanym galmaz. Bu dünýä gelip gury geldim, boş gitdim bolasym gelenok. Belkäm, dünýä boş durmazlyk üçin gury san bolup döredilen bolmaýadym-da. Heý, beýle-de bir zat bormy? Bu gün ol obany taladylar. Ertesi ne gözel adamlary ýesir edip äkidipdirler. Adam öz öýünde arkaýyn ýatyp durmasa, ondan ýaşaýyş bolmaz. Eje, maňa gowy düşün. Il-halkyma, Şu ýigid-ä hakyky, gerçek ýigit eken. Öz halky üçinem janyny gurban etmäge armanly boljak adam diýdirmesem. Onda meň ýürek matlabyma ýetmedigim bolar. Men öz ömrümi guýudan suw almak üçin sallanan ýüpli bedre hasaplaýan. Halkyma peýdasyz süren ömrümi guýudan suw alman boş çykan gowy hasaplaýan. Onsoňam, her bir işe baş goşjak bolamda seň ak pataňy alman, seni razy etmän işe başlaman. Öň ýaşrakkam nädogry düşünjä gulluk edýän ekenim. Olam bolsa, maslahat soralýan, akyl alşylýan adam diňe erkek adamlardan bolýamyka diýen düşünjä gulluk edýärdik. Emma beýle däl eken. Başy gyňaçlyňam bir küren obaň maslahatçysy bolup bilýänine göz ýetirdim. Eziz oglum, menem seň ejeň-dä. Halkyňa ýarar ýaly işe baş goşjak bolsaň, öz obaňdan, ýakyn obalardan hüý-häsiýetiň alyşýan, edenräk ýigitlerden ýygnap bir maslahat et. Seň etjek bolýan işiň olar gollaýalammy ýa-da? Onsoň, olaram özlerine ýaran gözlesinler. Şondan soň ejeli-ogluň maslahaty bilen obada uly hudaýýoly berildi. Öz diýen ýigitlerinden bir toparyny bir öýe ýygnap, Söýün olara ýüzlendi. Eý, ýigitler! Men sizi ýygnamagymyň esasy maksady, siziň bilen pikir alyşmak. Biz näme öz göbek ganymyzyň siňen ýurduny Agamämmet ýaly talaňça haçana çenli basgyladyp gezmeli? Adamlar öz öýünde arkaýyn ýatyp bilenoklar. Hany biziň ar-namysymyz? Biziň halkymyz azragam bolsa Göroglynyň, Keýmir körüň nesli ahyryn. Hany biziň öz ýurdy, halky üçin janyny gaýgyrman oda urýan, göbek ganynyň siňen topragyny goraýan teke ýigitlerimiz? Ýa-da olar namysyny ýuwdan, ejizini zalymlardan gorap bilmeýän, şolaň ykballary bilen gyzyklanmaýan nalajedeýin geçilere öwrüldilermikä? Söýün erkejiň ajarly sözleri oturan ýigitlere ukudan täh diýlip oýarylan ýaly täsir etdi. Olaň gaharlary gelip ganlary depelerine urdy. Şo pursatda inçemik, syratly demir ýüz ýigit ýerinden turdy-da, Söýün, mus-mus diýme-de öz matlabyňy aýt. Şu oturanlaryňam ar-namysy, gaýraty ikimiziňkiçe barmyka diýýän. Ýigitleň içinde ýerinden turjak, söz aýtjak bolup gobsunanlar köpeldi. Bally, men mus-mus diýmän, Musa diýmeli bolsam, şol Agamämmet talaňçyň soňuna çykmaly. O haçana çenli biziň aýal-oglan şoklamymyzy gözümiziň öňünde bagyrdyp süýräp alyp gitmelimiş? Ýa-ha başymyzy jemläp agyz birikdirip, özümize kybapdaş ýigitlerden goşun toplalyň. Ýa-da başymyza gyňaç oranyp, alamançylaň eden-etdiligine, zorluk-sütemine kaýyl bolalyň. Men dogrusy gany gyzgynlyk, göçgünlik edip, paýyşrak sözleýänem bolmagym mümkin. Ýöne meni bagyşlaň, dostlar. Meň indi çydam käsäm doldy. Men öňräkden bäri çişip ýörün. Kim meni gollap, maňa ýaran bolsa, şo garakçy her deminde bir adam iýýänem bolsa, şoň bile garpyşjak. Agamämmediň ordasy bile çaknyşyp, Söýün ölüpdir diýdirsem, öz ykbalymdan razy. Hudaýa müňde bir şükür. Özüm maksadyma ýeten, öz ili üçin gurban bolan şehit hasap etjek. Eger makul bilseňiz, şu oturan ýigitleri ýüzbaşy diýip hasaplap, her kim bolmanda, özüne göwni ýetýän aşagy on sekiz, ýokarsy 30 ýaşly ýigitlerden özüne nöker toplasyn. Özem onçakly uzaga çekmän, bir hepdäniň içinde şu işler amala aşyrylmaly. Meň pikirimi Nurberdi han makullady. Gurbanbat işanam ak pata berdi. Meň müddetini gysgaldyp, bahamrak ýygnanyşalyň diýmämiň sebäbi, biziň obalarymyzdan-da her hili sypatda sümsgenip ýören Agamämmediň jansyzlary bardyr. Eger o talaňçy biziň şeýle matlabymyzyň bardygyny biläýse, her eder bizi maksadymyza ýetirmän, öz öýjüklerimizde dargatmagyň ugruna çykar. Onda zadam bardyr hilegärligem. Garaz, her kim öz başardygyndan özüçe dogry diýip hasaplan pikirini orta atdy. O pikirleriň hemmesini gaty akylly pikir diýip aýdyp boljak däldi. Ýöne ýigitleriň içinde akylly-başly, göwnejaý pikirleri orta atanlaram boldy. Şu mukaddes iş üçin janyny gaýgyrmajakdyklaryna Söýün erkejiň gözi ýetdi. Bu ýagdaýa guwanjyny daşyna çykarmasa-da, ýigitleriň bu boluşlaryna göwni ýetip gaty begendi. Ýöne o begenjini daşyna çykarmady. Gaty begenen ýa-da gynanan zadyňy daşyňa çykarman, içiňde saklap bilmegem adamyň sarlydygyny, özüne gurp edip biljekdigini görkezýän ölçegdir. Beýle häsiýet nepesi ýerindäki parasatly adamlara mahsusdyr. Söýüniň durmuş tejribesi onçakly ýeterlik bolmasa-da, onda parasatly batyr serkerdelere mahsus bolan häsiýetleň hemmesi bar diýen ýalydy. Söýün erkeç özüniň serdarlara mahsus bolan häsiýetlerini Agamämmediň ordasy bile däl-de, käbir ownugrak galtamanlar bilen bolan çaknyşykda görkezipdi. Ol eýýäm şo söweşlerde ýönekeý nökeriň ýerinde özüniň batyrlygy, ýiti paýhasy bilen beýleki ýigitlerden mazaly tapawutlydygyny bildirdi. Gepe çeperligi, dilewarlygy bilenem özüniň gürrüňdeşini geň galdyryp, üns berip diňlemäge mejbur edip bilýän ukyply adam höküminde-de özüni tanadypdy. Gepiň gysgasy, ýygnanan ýigitlerem Söýün erkeçden hoşal boldular. Günlerde bir gün goňşy obadan, tekeleriň arap tiresinden Myrat özüniň ýeke ogly Öwez üçin Hallygözele söz aýdyp gelipmiş diýip gürrüň ýaýrady. Myrat baý nirä uzatsa eli ýetip duran barly adam. Hywa, Buhara gidip söwda-satygam edýärdi. Ogly Öwezem atarman-çaparman eden ýigitdi. Türkmen halkynyň hakyky gerçegi Hallygözele mynasyp ýetginjekdi. Obadaşlary, Atamyrat aga baýyň zadyna gyzyp, gyz berjek adam-a däldir. Hallygözelem Öweze mynasyp gyz. Bi nika jüpüne düşen nika bolsa gerek. Hemmä-de Hudaý ýetirsin diýenem tapyldy. Gepiň gysgasy. Hallygözelem Myrat baýyň ogluna gelnaljylap uly toý tutup alypdylar. Hallygözel gaýdyp gelende, ene-atasynyň beren teke halysy, şaý-sepi we başga öý goşy dört inere ýük bolanmyş. Ýöne bi maşgala şowlulygy uzaga gitmändi. Myrat baý söwdasy oňup Buharadan dolanyp gelýärkä, Lebap sebitinde içinden atly dalak diýilýän tutup, tarpa-taýyn amanat tabşyraýypdyr. Myrat baýyň meýdini öýlerine getirenlerinden soň, köp wagt geçmäkä, aýaly pahyram ýagty ýalançy bile hoşlaşaýypdyr. Görsene, adamyň döwleti gaýdanda başyna düşen bagtsyzlygyň yzly-yzyna geliberýändiginiň çeni-çaky ýok eken. Hudaýjan daş etsin. Öwezem Hallygözel bilen bir ýyldan azajyk gowrak ýaşaşandyr-da. Keletäň dik ilersinde Çäşdepe diýilýän ýerde awa gidende, dagyň gaýasyndan aty bile gaýdyp heläk bolupdyr. Görseňizläň, adamyňky gaýdanda öňünde durjak zat ýok eken. Edil degirmen daşynyň beýik dagdan aşak togalananda, oň öňüni alyp bolmaýşy ýaly, gaýdan döwletiňem öňüni alyp bolmajak eken. Ýöne Hudaýyň özi rehim etsin. Hallygözel pahyr az wagtyň içinde Gara ýurtda gazarylyp galdy oturyberdi diýşip, obadaşlary gaty gynandylar. Hallygözeliň bar umydy, gelejeginden inçe tamasy olam bolsa, aýagynyň agyrlygydy. Ösüş ýüze çykýar, garşylyk bilen. Geçmişi itekläp bir täze gelen, Ötendir o döwrüň hany han bolup, Gerçeklerimiz ötdi jana-jan bolup. Atamyrat aga şeýle wesýet etdi. Söýün, Söýün. Söýün han, sen indi uly adam. Men bolsam garrapdyryn. Indi şu giden mal-mülkümiň eýesi sen bolmalysyň. Bize ýurdy başgalamaly pursat ýetdi. Bu ýapyşan kesel indi meni sypdyrmaz, şeýle-de bolmaly. Bu dünýä gelen kim irräk, kim gijräk gidibermelidir. Bu bir daş ýola köp bolup gidilene meňzeýän zatdyr. Ine barýansyň uly ýol bilen. Ep-esli ýöräňden soň gidip barýanlaň biri galar, soň ýene biri. Gapdalan goşulanam bolar. Kim irräk, kim gijräk. Kim wagtynda, kim biwagt. Ýagty jahanyň oýny şeýle-dä. Ýöne her kime wagtyragynda abraý-imanly ölmek nesip etsin. Öň gelen öň gitsin. Gowusy şodur, diýip, ol ýolugan keseliň özüni sypdyrmajagyny bilip, ölümini boýnuna alyp, gyzyndan bolan ogul agtygyna göwünlik beriji dünýewi gürrüňler edip bererdi. Babasynyň öljek gününiň ýakynlaýandygyna gözi ýetip duranam bolsa, Söýün her sapar, Baba, Edýän gürrüňiň nähili? Keseliň bolşy ýaly aýdyp, Garaja hojama derman maslahat bermegini haýyş edemizde, enşalla gutular, berhiz tutup horkmasyn. Atamyrat aga ir-iýmiş ýetişip başlanda gutular diýýä diýip, babasyna göwünlik bererdi. Hojam aga gutular diýmän, Atamyrat agaň öljek wagtyny aýdypdy. Garaja hojaň diýeni ýalam boldy. Atamyrat aga şo ýylyň ikinji iýulynda düwnük keselinden aradan çykdy. Ýöne jan berende-de durmuşda bolşy ýaly hiç ejizlemän, rahat ymyzganan ýaly bolup amanadyny tabşyrdy. Şo döwürler Turan topragy gaty biynjalykdy. Il içinde Buhara emirligi Mary sebitini çozanmyş. Ýer-suw üstünde Mary tekeleri bilen saryklaň arasynda düşünişmezlik barmyş. Eýranly Japarguly han gökleňleň üstüne çozanmyş. Ýöne Teke hany Nurberdi han öz goşuny bilen eýranlylary derbi-dagyn edenmiş. Ors patyşasy bütin Turan düzlügindäki musulmanlaň hemmesini öz raýatyna geçirjek bolup, her hili hilegärlikler edýämiş. Eýranlylar Näzdepä çozanmyş. Olar Änewde-de talaňçylyk edýämişler. Gökdepe etrabyna ot ýakdyrmaýan alamançylaň serdary Agamämmet kürtmüş. Ony atylýan ýara güli üpjün edýän, tekeleň üstüne küşgürýän ruslarmyş, gepiň gysgasy. Şoňa meňzeş gürrüňler köpdi. Eje, indi parahat oturan halkymyzy Agamämmet ýaly galtamanlar talap ýörmelimi? Bar mal talaňy, öý-goş talaňy ogurram diýseň, ýaş gelin-gyzlary, oglan-uşaklaram öz ýurtlaryna äkidip, gul-gyrna öwrüp satmagy sütemiň aňrybaşy dämi? Näme indi, tekeler gyrlaýypmy ýa ar-namyslaryny ýitirermika? Aý, oglum, türkmenler bir geçirimli sada halkdyr. Gaýratam bardyr, ar-namysam. Ýöne bir başyny tutup, gerçek ýigitlemmizi talaňçylaň garşysyna galdyran gerek. Nurberdi hanyňam Mary iline başyny alyp gidişi bolaýdy diýýän. Olam yzynyň aladasyny edýän hana meňzänok. Ýogsa bolmanda Agamämmet ýaly eşek ogrulary şeýder ýörermi? Eger şeýle bolýan bolsa, maňa çyn ýürekden ak pata berseň, babamyň bize miras goýup giden mal-mülküni seň razylygyň bilen şu adalatly işe bagş edeýin. Ýatyp galandan atyp gal diýipdirler. Belki ilimiziň asuda ýaşamagyna nepimiz degäýetdi. Eý, balam! Ejiz halka sütem edýän açgöz talaňçy ganhorlaň garşysyna men heý-de zat gysganarynmy? Ýöne seň o uly işe ýolbaşçylyk etmäge entek başyň ýaşmyka diýýän ýaňy 28 ýaşyň bar. Güýç-kuwwatyň daşyndan köp durmuş tejribäň bolmaly. Köp külpetleri başyňdan geçiren, ýeri gelende töweregiň gurşap alan adamlaňam gylyk-häsiýetlerini oňat bilýän adam bolmaly. Men öz halkymy gowy tanaýan. Sada, geçirimli, myhmansöýer, ar-namysly. Ýeri gelende duşmanyň öňünde döşüni gerip bilýän, durnukly, dosty wepadarlyk ýaly adamzadyň gowy taraplaryndan başga halkymyň bir kemçiligi bar. Olam bolsa, bäsdeşlik gedemlikdir. Bäsdeşlik diýilýän zat ýamanam däl. Ýöne bäsdeşligiň görülmezlik, göriplige baryp ýetäýýän wagtam bardyr. Aýratyn ýaramaz tarapam, bäsdeşlik gedemlik bilen birikse iň ýamanam şodur. Ine şeýle adamlar içimizde gaty azam bolsa garaz bardyr. Ol adamlaram seň ýaş başyňy dalaş etjek bolar. Şo tetelli adamlaryň pis pygyrlaryny bilip, ýaman matlaplaryny ýüze çykaryp bilseň, onda işiň rowaç bolar. Görip adamlar bir kişiniň edeni ugruna bolup ugranda hasam janygýarlar. Bäsdeşlikleri göriplige öwrülýär. Ine onsoň şeýle adamlar içimizde gaty azam bolsa garaz bardyr. Oň bizden nämesi artykmyş diýen şeýtan pygylyna gulluk edip ugraýarlar. Onsoň olaň sylajak, gaýgyrjak adamsy bolmaz. Şeýle adamlar özleriniň iň ýakynyna-da kast eder diýilse ynanaýmalydyr. Ýöne adamzadyň ýene bir hili bardyr. Olam ölmez şanyň nökeri diýilýänidir. Şoň ýaly adam durmuşda gaty bir halanmasa-da, şu pany dünýäde baky dostam, baky duşmanam bolmadyk diňe baky bähbidini gözleýän adamdyr. Çaryýar pikir öwrüp, duşmanyň gelýändigini aw aňtap ýören awçylara duşan hyýrsyz dag gaplaňyny ezber garry awçynyň ýaş awça, o gorkup aljyraýmasyn diýen maksat bilen, dag pişijegi mysalynda kiçeldip görkezişi ýaly söz açdy. Bibigül, o gelýänler arany has ýygaldaýdylarmy? Olaň arany ýygaldýanyny men hälden görýän. Ýöne saňa duýdurmaýyn diýip gelýädim weli, özüňem göräýipsiň. Çaryýar jan, näme bolsa şo bolsun. Gök dora, tenberde sürüber. Başa düşenini görüberis diýip, Bibigülüň örän sowukganlyk bile arkaýyn gepleşi Çaryýary haýran galdyrdy. Söwer ýarynyň merdemsi jogabyndan göwni biten Çaryýar, Bibigül jan, dosta wepalylygyň iň aýgytly synaglarynyň, gujur-gaýratyň agramyny sallarlanyp görülýän ýeri bolan boz meýdanda ýetip gelen ganym duşmanyň öňündäki synagdyr diýip, ýene atyny gyssady. Beýle ýagdaý Kowgynyň ýetip gelmegi gaçyp barýan iki juwanyň halyny agyrlaşdyrýardy. Ylaýta-da, gyzyň kalbynda ynjalyksyzlyk döredýärdi. Her halda söýgülisiniň mähri, duşmana bolan ýigrenç ony birneme merdemsirendirýärdi. Seýislenip ýören dor atyň hem lälikligi, tosgunlygy gözel gyzyňkydan kem däldi. Muny-da ömründe görmedik agyr ýüki, irginsiz ýöremek, suwsuzlyk halys aljyradypdy. Bulaň ikisindenem çydamlysy, owal ýetimligiň ençe hupbatlaryny başdan geçiren Çaryýardy. Ol sowukganlyk bilen, Bibigül jan, kowgy gelýänleriň kimlerdigini bir saýgara göri. Ätiýaç eder ýaly adamlarmy ýa ýöne adamjyklarmy? Öň-öňden zyrmyrylyp gelýän iki dik papakly ors esgerleri, has yzdan löňküdikläp gelýän iki egni ýalpyldawuk zatlynyň Kimdigini heniz gaty saýgaramok. Ýöne bir eýmener ýaly adamlar-a däldir welin, başardygyndan gatyrak sürüber. Heý bir özümizi ýardam berjek gara atyp bilmezmikäk? Duşmany äsgermezlik edip, oňa kembaha garamak bolmaz. Kowulan atýan oklary söýgülilere gyltyzrak degip ugrady. Çaryýar jan, saňa ýene bir ok degäýdi öýdýän. Aý, et ýarasy-la. Zyýanly ýerimden degenok. Ýüzleý sypjyryp gidipdir. Häý, ýöne Bibigül jan, biziň okumyzyň galaýşy ýeter-dä. Ýogsa-ha şu käpirleriň gursagyndan otlardym. Maňlaýlary zor eken-dä. Gaýyp ata jana ýetip barýas. Bolmasa ikimizem düşäýeli. Öňi-soňy ýetip gelýäler. Meň-ä suwsuzlykdanam bokurdagym gurap, ýüregim ýanyp gelýä diýip, Bibigül zarynlady. Bu gün gyşyň ortaky aýlygyna garamazdan, Hudaý Tagalaň gudraty bilen şeýle bir yssy welin, diýip aýdar ýaly däl. Ýöne gaty gaýratly bolgun. Bu çöllükde duşman bilen mert duşuşmak her kişiň işi däldir. Bu janaweriňem art aşyklysyndan urupdyrlar diýip, Çaryýar kowujylaryň içini ýakmak maksady bilenmi ýa-da aşyklaryň bir-birinden ömürlik aýrylyşmaly müddetleri ýakyn gelenligindenmi nämemi, Bibigüle göwünlik berdi. Biziň ýaşajagymyz, ýaşamajagymyz belli däl. Aşyklysyndan ok degip, büdräp barýan aty saklagadan, atdan düşdüler-de, bir-birini berk gujakladylar. Bu bolşy gören käpirler has gylaw aldylar. Ikabyrlandylar. Indi yzlaryndanam ýetdiler. Aşyklaryň töwereginden at salyp iki ýana geçýärler. Göni ýanlaryna geläýmäge-de çekinýärler. Onsoň esgerler atdan düşüp, her haýsy bir seliniň düýbüni peýläp atmaga başlady. Atylýan oklaryň jaýdar degýäni ýok. Sebäbi aşyklaram bir oýtajykda mazalyja bukulypdylar. Emma kowgy gelenler dyngysyz atýardylar. Birden Çaryýar ýerinden turdy-da, Äý, bigaýratlar! Geliň başa-baş gylyçly urşalyň! Mende tüpeňiň oky ýok. Okumyz ýolda galypdyr diýdi-de, ýalaňaç gylyjyň baljagyndan tutup, gös-göni olaň üstüne, ýaraty ýolbarsyň tüpeň okunyň çykan ýerine okdurylyşy ýaly okduryldy. Käpirleň biri gaçdy. Beýlekisiniň ýatan ýeri has açygrakdy, ýöne olam gaçdy. Soldat hem gaçýa, hemem ýetişibildiginden beýleki ýoldaşyna gygyrýa, Äý, soldat, gaçma, ok ýok ahyryn, nämä gaçýaň? O soldat töweregini garaman gaçyp barşyna. Gaç-gaç elinde okly hyrlysy bar. Atymyny aňtap atar diýip, kä yzyna seredip, kä seretmän gaçyp barýar. Yzdaky atlam gelip ýetişdi. Bir gelen şo iki tüpeňliniň eli gylyçly bir adamdan gaçyşlaryna haýran galyp durdy, içindenem, Häý, ýigid-ä gaýratly ýigit eken. Öldürmäge dözer ýaly däl. Bir özi birnäçe adama taý geljek dag bürgüdi eken diýip, göwrümli geňeşdi-de, ýene Kurapatkiniň, Şolary diri tutup getirseň, bir haç sylagyň bar diýen ýadyna düşüp, tüpeňiň gulagyny çekip goýberdi. Ok baryp, Çaryýaryň bir injiginden geçdi. Çaryýar ýykyldy. Bibigül baryp, Çaryýaryň üstüne ýykyldy-da, ýüzünden-gözünden ogşamaga başlady. Çaryýar ýerinden galjak boldy, emma galyp bilmedi. Bibigül jan, mert bol. Sen gözüň alnynda ölsem armanym ýok. Ah, jiger-bagrym! diýip, Bibigül gözünden düwme-düwme ýaş goýberdi. Şo pursatda murtlak ofiseriň tüýlek penjesi Bibigülüň ýagyrnysyndan gulatynyň towuk jüýjejiklerini penjeleşi ýaly berk penjeläp, ony Çaryýaryň üstünden çekip aýyrdy. Onýança beýleki esgerem ýetip geldi-de, Siziň aly jenabyňyz oňarmadyňyz. Meň hut özüm şo haramzada bilen başa-baş gidişjekdim diýip, sözüni soňlap-soňlamaka, Çaryýar dyzyna galdy-da, esgere gylyjy bat bile saldy. Emma degmedi. Özem golunyň badyna yranyp tas ýykylypdy. Äý, erkek sumak! Meýdimiň üstüne dyzan bolýaň. Henizem bolsa golaýragyma bir gelsene! Bekur haramy! diýip, esger gowadaklap, Çaryýaryň ýanyna barmaga çekinýär. Ýöne ýanyna baryp bilmese-de agzyndan geleni porsaýar. Ikinji esger Çaryýaryň ýeňsesinden gelip, gylyjyny saldy. Emma Çaryýar öz gylyjy bile salladyň gylyjyny kakyp goýberdi welin, esgeriň gylyjy elinden sypyp, bäş ädim dagy beýläk zyňylyp gitdi. Çaryýar tiz dazanaklap bardy-da, esgeriň gapdalyndan gylyjy sünjüp goýberdi. Emma gylyç gowy işlemändir. Onýança ýeňseden gelen beýleki esger tüpeňiň gundagy bilen Çaryýaryň boýnunyň çykan ýerini doňdurdy. Çaryýar özünden gitdi. Esger özüni bilmän ýatan Çaryýaryň üstüne atlaýyn mündi. Bibigül bu ahwalaty görüp, murtlak pyýadanyň elinden sypjak bolup dyzady. Emma bu dyzaýyş daýaw çopanyň saklap duran owlajygynyň enesine dyzaýşyndan enaýy däldi. Esger Çaryýaryň üstünde oturan ýerinden, Men bu gurrumsaga kimiň kimdigini oňatja görkezerin! diýdi-de, sag jübüsinden päkisini çykaryp gymyldaman ýatan Çaryýaryň sag gulagynyň düýbünden kesip goýberdi. Çaryýar ýatan ýerinden uludan bir ah çekdi. Öz söýgülisiniň bu zaryn ahyna Bibigülüň endam-jany jümşüldäp gitdi. Bibigül saklawyň aňka-taňkalygyndan peýdalanyp, oň elinden sypdy-da ylgap baryp, ýerde ýatan jöwher pyçagy esgeriň çep pilçesiniň aşak ýanyndan ýaglygyna barýança ornaşdyrdy. Esger çasly ses bile gygyrdy-da, takyr ýere bulap urlan gurbaga ýaly ýazyldy ýatyberdi. Pyçak mazalyja işdän bolar çemeli. Emma Bibigül barýança, esger Çaryýaryň çep gulagyny hem dulugy-sulugy bilen ýülmäp aýran eken. Bu boluşy gören beýleki esger gany gyzgynlyk edip, ýalaw ýaly gylyjy Bibigülüň depesinden inderjek bolan halatynda, murtlak ofiser salladyň iki elinem arkasyndan gujaklap saklady. Bibigülüň sagrysyna ýetip duran gara saçy perişan halda ýüzünde bulaşyp dur. Emma bu bulaşyk saç oň görküni çigit ýalyjagam kemeltmeýärdi. Bibigülüň häzirki bolup durşy elinden awuny aldyran laçyna meňzeýärdi. Ine bu duran gözel gyzyň niresi näzenine meňzemeýär. Saçy-da, göwüsi-de, boýy-da, otlukly garaýşy-da her bir ýaş ýigidi özüne ýesir etjekdi. Ofiser geň galdy. Biki bosgunyň biriniň gyzdygyna göz ýetiripdi. Bibigülüň bu bolup durşuna gözi düşen murtlak pyýada, Ah, gözel gyz, saňa diňe Çaryýar mynasyp eken welin, olam wagşy zamanyň gurbany boldy-da diýip gynanýan şekilde ýüzüni çytdy. Ýogsa bu murtlugyň elindenem birnäçe adamlaň jany jesedinden çykypdy. Haýyrsyzlykda, rehimsizlikde muňa-da taý gelip biljek adam az-azdy. Ol mähriban eneleri agladyp, ellerinden çagalaryny gaňryp alardy-da, neresse çagajyklary mal höküminde satardy. Şeýle-de bolsa, Bibigülüň häzirki halyna o murtlugyňam ýüregi bozuldy, rehimi indi. Bu waka Gaýyp atanyň ileri ýanyndaky takyrlykda bolupdy. Bibigülüň pyçaklan esgerleriniň ölenine göz ýetirip, ony şo ýerde taşladylar-da, Bibigülem atyň öňüne basyp, Gökdepe galasyna garşy at goýdular. Töweregini garaman gaýtdylar. Sebäbi bular bu aşyklary kowalap, kelleleri gyzyp, öz ordalaryndan arany mazaly açanyny duýdular. Indem Ýeke galaýandyr öýdüp, howsala düşüpdiler. Murtluk maýor bu oljasyny Kuropatkiniň ýanyna-da eltmän, gös-göni Skobelewiň huzuryna alyp bardy. Özem Bibigülüň edermenligine haýran galandygyny oňa gürrüň berdi. Skobelew Bibigülüň edermenligine, görmegine, syratyna geň galdy. Onuň kellesine her hili elhenç pygyllar geldi. Ine birdenem ukudan oýanan ýaly bolup, Buluň bu gyzam Zülpükara tabşyryň. Goý Eýrana äkitsin. Men gyzy öz halkyna wepalylygy, batyrlygy üçin, hiç zat bile deňäp bolmajak owadanlygy üçin öldürtmäge dözjek däl, diýip buýruk beren. Heý, general sumak Skobylew, seň şeýle wagşyçylykly eden etdiligiňi heý-de türkmen halky ýadyndan çykararmy, bagyşlarmy? Seň dözýänligiňi, dözmeýänligiňi çaryýar ýaly gerçeklerimizi, gara gözli näzik bedenli gelin-gyzlarymyzy söýgülilerinden aýra salyp, ganhor penjelerine salyp, rehimsiz mynjyradaňda-da, Ýüzi nurana ýaşulularymyzyň, aýal-oglan-uşaklarymyzyň zaryn gargyşlaryna galyp, o dünýä ibereňizde-de göz ýetiripdik. Sen bütin dünýä ýüzüne ýüzi gara yrsuw bolduň. Seň ýalkanjak gümanyň ýokdur. Sebäp sen ýüz müňlerçe ejiziň ganyna galdyň, gargyşyna galdyň. O dünýä bir çelek tabyt bilen general lybasyndan başga äkiden zadyň bolmaz. Gözüne gan inen ganhor general Skobelew üç gün baranta yglan edipdi. Baranta, garşydaşy ýeňlenini boýun alandan soň, ýeňen tarapynyň ýolbaşçysy belli bir müddetde eden etdilige ygtyýar berýär. Galanyň içinde ýarym serhoş esgerler ot gorsanyşyp ýörkäler, bir tümüň agzynda bir garry adam oturan eken. Tüm duşmanyň topundan goranmak maksady bilen edilen ýerzemindi. Eli ýaragly üç esger içgiň zorundan aýaklarynam dogry basyp bilmän entirekläp ýaşulyň ýanyna barýarlar. Ýaşuludan hiç hili gaýtargy bolar öýtmän, bar pikir-niýetlerini olja ýa-da başga bet pygyla baglaýarlar. Ümsüm oturan ýaşuly, ýeňiniň içinden gyrkylyk çykaryp bir esgeriň garnyndan sokan. Ýöne ýaşulyň özem beýleki esgeriň pidasy bolýar. Şo pursat tümden çykan iki sany ýaş gelin we on ýedi-on sekiz ýaşlaryndaky bir uly gyz duýdurman baryp ellerindäki dokma keseri bilen iki esgeriňem janyny jähenneme iberýär diýip, oturanlaryň ýene biri gürrüňe goşuldy. Ýandakly agyzly Gurbangeldi, Ynha biziň Muhammetgulymyzam Gökdepe galasynyň tümünde doglandyr. Adamlar, ynsanyň ykbaly her hili pidalara sezewaram bolýar eken. Oňa dözem gelýän eken. Bir wagtlar parahat oturan halkymyzy eýranlylar talaýarlar diýip, biz ar-namys üçin dagdan aňryk aşyp, Agamämmet ýaly özüne göwni ýetýän alamanbaşy gyzylbaş serdaryny öz keteginden jan penalary bilen tutup, atyň öňüne alyp gelmäni başarýarkak, özümizden göwnümiz hoşdy. Indi gör öz ýurdumyzda ahlaksyz arakkeş Skobolewiň nökerleriniň sütemine kaýyl bolmaly bolduk, diýip, öz hakynyň eýesi sada halkynyň başyna basybalyjylaň salan towkusyna, eden sütemine namys edip, gahardan tarap gan depesine urup uludan demini aldy-da, hyrçyny dişledi. Oturan adamlar Ondan-mundan gürrüň açyp, başa iş düşende adamlaryň tanadýandygynam, erkegi-aýaly ýok ikisiniňde-de ýürek gülleriniňem, gorkak gurumsaklaryňam bardygyny ýatladylar. Ýöne oturanlaryň gürrüňi ýene-de Hallygözele urupdy. Gepiň gysgasy Hallygözeliň akyl-paýhasy, edermenligi arşa çykaryldy. Bu bolsa, ýaşy segsene ser uran gojanyň gürrüňi. Gowgaly günler. Tekeleriň Utamyş taýpasynyň syçmazynyň kör-sagyr, galyberse-de, erkeç tiresinden bütin bir käriziň eýesi. Şo käriziň suwunyň eýgerip biljek iýmişli mülki. Ýüz töwerek arwana düýesi, 300-400 töweregi goýun-geçisi, bäş-alty sany sagylýan sygry, ahalteke tohumynyň syra syrtyndan saýlanyp alnan çapar aty we münäýmäge ýakymly ýorga ata eýesi Ahally Gökdepeli Atamyrat baýyň ogul perzendi bolmandyr. Ýöne, nalajedeýin ençe ogla degip duran görmegeý nurana, düşbüligi bilen söhbetdeşini haýran galdyrýan, akylly-paýhasly, oturyşy-turuşy, edep-ekramy hakyky türkmenlere mynasyp Hallygözel atly bir gyzy bolan. O döwürler türkmen halky üçin biynjalyk, alamançylyk döwri eken. Kölege gürrüňde erkek kişileriň üýşmeginde biri, Tüweleme gözden-dilden Allatagalaň özi gorasyn. Atamyrat agaň Hallygözel diýen gyzy mertlik, batyrlykda-da, ar-namyslylykda-da edenli erkek adamyň tutan ornuny tutjak diýse, oturanyň ýene biri, O gyzyň emelini, güýjüni goýaý diýip, tarypyny ýetiripdir. Şu ýerde erkeç diýlen sözüň peýda bolmagyna sebäp bolan ýagdaý hakda kelam agyz aýdaýyn. Teke türkmenleriniň syçmazlarynyň kör-sagyr tiresiniň içinde ady belli söze çeper, görnükli ar-namysly batyr Abdylla Guşbegi diýen gerçek ýigidiň gara reňkli ýyndam ahal-teke aty bolupdyr. Şol atyň adyny Erkeç diýip tutýar ekenler. Ol örän ýyndam bolup, toýlarda geçirilýän at çapyşyklarda oň öňüne geçip bilýän at bolmandyr. Şoň bilen baglylykda-da, Abdylla guşbegleriň toparyna-da erkeçliler, erkeçler diýip ugralypdyr. Soň-soňlar Jotbatyr erkeç, Atamyrat erkeç, Söýün erkeç, Gara erkeç bolup gidiberipdirler. Ine şeýlelikde Körsagyr taýpasyndan iki dogan erkeç hem-de alaça gapan tireler döräpdir. Atamyrat agalaryň Sary gaçak diýen bezzat, Sary gaçak diýseň diýäýmeli bir daýaw erkegi bolan. Uly Garadönde Atamyrat agalaryň düýe agaly ýerleşipdir. Bir gezek Sary gaçak agyldan böküp çykýar-da, inen düýä gyzyp guýynyň başyna gelýär. Ony tutjak bolup ýanyna golaýlaşýan adamlardan gaça durup, ýüzüni dik ýokary tutup, keýerjekläp durýar. Ýöne Hallygözel ol erkegiň ýanyna arkaýyn barýar. Ine birden Hallygözel oň guýrugyndan ýapyşýar. Olam allaniçiksi bolup, bükürdikläp gaçyp ugraýar. Hallam oň yzyndan allygyna ylgap başlaýar. Erkek ýaňy bir bat alyp ylgap ugraýar welin, ine birden güpläp ýykylýar. Edil şo halatda-da çopan çoluk ylgaşyp baryp, sary gaçgagyň baglar ýaly ýerini berk baglap daňýarlar. Bu ýagdaýyň nähili bolanyna-da düşünmän galýarlar. Soň görüp otursalar, asyl sary gaçgagyň eminden gelýän şo gyz eken. Batly gaçyp ugran erkegiň guýrugyny gapdala toglabrak ar-daýana kakyp goýberýär eken. Ýöne ol emellerem örän güýçli bolaýmasaň puja çykjagy belli ahyryn. Hawa-da, emeliň seresi güýçdür diýlip ýöne ýere aýdylýan däldir ahyryn diýip, Hally baradaky gürrüňe goşulyp, o barada ilki söz başlanyň gürrüňini hasam gyzykdyryp goýberýär. Aýallaryň edenlileriniň gaýratly erkek adamdan gaýra durmaýanyny şäher urşunda-da telim ýola görlüpdir. 1881-nji ýylyň on ikinji ýanwar güni Gökdepe galasynyň bir diwarynyň aşagyna partlaýjy element goýup partladanlaryndan soň, garyşyp urşulyp, deň bolmadyk adam sanynyň, güýçli ýaragyň zoruna bäs gelip bilmedik ahaltekeleri ýeňlenlerini boýun almaly bolupdyrlar. Gökdepe galasynyň üstüne umumy hüjüme geçilende, ganhor general Skobelewiň tekeleri rehim etmän gyrmaly diýen görkezmesini gollanyp, ilki polkownik Kuropatkiniň otrýady gaçyp barýan bigünä bosguny, garry-gurty diýmän, aýal-ebtat, çaga-çuga diýmän gyrýar. Üç sany rus atlysy bir ýaba artlaşykly münen iki juwanyň yzyndan kowup başlady. Talaňçylaryň niýeti şolaň ikisinem gylyçdan geçirip, ýüzin salyp barýan dor aty ele salmakdy. Kowýanlarla gaçýanlaň arasy ýygjamlanyp barýardy. Bolaýsa, 200 ädim çemesi galypdy. Häý, ziber, stoý! Dur gaýratyň bolsa. Duran ýeriňde janyňy gabyz ederin. Ýöne, Jan aga diýdi, eliňi galdyr-da duruber. Häý, seniň bir, diýip, kowgynyň başyny tutup barýan kazak agzyna gelenini samraýar welin, o sözleri gulak eşider ýaly däl. Sebäbi ol käpiriň agzyna alýan sözleri şindize çenli kagyz ýüzüne ýazylan sözler däl. Bu iki biçäräniň başyna gelen pajygaly waka bilen sizi tanyşdyrmak üçin gaty dözümli daş ýaly ýürek gerek. Şo wakany bolşy ýaly ýazjak bolsaň, gözüňi bolmasa, ruçkadanam gan ýazyp barýan ýaly. Wah, Çaryýar jan, niräňden degdi? Aýagyňda gan görünýä-le. Meň özüm-ä duýamok. Aý, çala sypjyrandyr-da. Şol Çaryýar dagynyň yzyndan kowgy giden üç atlynyň biri ofiser eken. Ol ofiseriň ýüreginde ýaş juwanlara sütem etjek boluşlaryna ökünçmi, rehimmi, garaz, üýtgeşik duýgy döräpdir. O duýgusyny batyrgaý aýan edip bilmese-de, ýüz keşbinden bildirip dur. Ol ofiseriň özi kawkazly musulmanlardan bolup, ruslaryň häzirki wagşyçylykly hereketlerini oňlamaýan bolsa-da, Ýaş juwanlaryň gül ömürleriniň kül boljakdygyna dözmedik bolsa-da biçeme däl ekeni. Beýik gaçyp barýana nebsiň agyrmaz ýaly däl. Bularyň öýlenip Gökdepe galasynyň tümünde nika gyýlanyna ýaňy üç gün bolupdyr. Maňa bu wakany jikme-jik aýdyp beren adam Atahan. Çaryýar özüniň gara dere batan ýüzüni bürgüt penjelerine ilen uly ýaglyk bile süpürdi. Onsoň ol Bibigülüň içki duýgusyny aňjak bolup merdemsi äheňde, Eý, Bibigül jan, maňlaýymyza nämeler ýazyldyka? Öňümiz gaty garaňky görünýä-le diýip, ýeke ýetimligiň şo zamana mahsus bolan köp külpetlerini gerdenine çeken göwresini Bibigüle tarap öwürdi. Görse dünýäde iň süýji lezzetleriň biriniň eýesi Bibigül, mähirden doly gözlerini özüniň söýgülisine dikip oturypdyr. Çaryýar söýgülilere mahsus bolan mylaýymlylyk bilen sag elini gözel gyzyň boýnundan salýar-da, özüne garşy çekýär. Bibigülem ýumry göwüslerini Çaryýaryň goltugynda duýansoň, dym-gyzyl bolan demriň üstünden gödekleç çekiç bilen urlanda sandalyň üstüne ýelmeşip, süýnüp gidişi ýaly, söýgülisine ýelmeşäýjek bolup gysmyljyraýar. Çaryýar oňa göwünlik berýän äheňde al ýaňaga dodagyny basýar. Çaryýaryň bu posasy, çölde tebsirän adamyň agzyny çelegiň agzyndan aýryp bilmän, bar demi bilen soruşyna meňzeýärdi. Bibigülem onuň galagoplugyny artdyrmajak bolýan ýaly merdemsi jogap berýär. Başa gelen külpetiň öňünde ýüz çytman durmaklyk biz söýgülileň mukaddes borjumyzdyr. Kynçylykdan, ölümden, aýralykdan, mysapyrlykdan, horlukdan gorkýan ýigitden ýigit bolmaz. Gerçek ýigit özüniň söýgülisiniň meýli üçin, özüni gara daşa urar, oň hiç zatdan hederi bolmaz. O sözüni has batyrgaý dowam edip, Munuň ýaly üstüne agyr howp abanyp durka, gyssagara beýle sözleri tapmaklyk maňa başartjak zatlar däldir. Men seň üçin şirin janymy häzir alsalaram, ýüzümi çytman bererdim. Türkmenleriň sözünde durmaýan, söýgüli ýaryna biwepalyk edýän, başyna agyr iş düşende sözünden dänýän gyzlar ýokdur. Asla bolmalam däldir. Elbetde, häzirki wagşy ýagdaýda duşmanyň bize aýaman rehimsiz darajaklygyna hakylym ýetýär. Bize, aşyklara guwanmaly adamlar seniň mährem ejeň bile meniň eziz ejemdir. Emma o guwançlardan meňem, seňem tamamyz bolmaly däldir. Bu söýgüniň şirin lezzetini dünýäde iň bagtly ýigit sorup biler. Düýbi düz, maksady hasyl bolan kynçylyga kynçylyk hem diýip aýtmak bolmaz. Şeýle-de bolsa, biz ikimiz diňe şu gözel atyň üstünde alyşan süýji posalarymyz üçin, diňe şoň üçin janymyzy pidalamaly bolarmykak diýip pikir edýän diýende, Bibigül ýüzüne hasam görk berýän gara gözlerine çalaja ýaş aýlanyny duýman galýar. Çaryýar söýgülisiniň agyr pursatda tapýan sözlerinden monça bolup, Berekella, bibim, senden tamamam şeýledir diýdi. Bular şo sürüp oturyşlaryna gidip barýardylar. Çaryýar aty säpjedip barşyna birden yzyna öwrülip, Bibigülüm, şo suwly jürdegi bärik alsana, bokurdagymy ölläýin. Wiý, heý, haýran galmyş, ol-a gaçaýypdyr. Asyl torbaň özem ýok. Onda hyrlyň oklaram gaçandyr. Olaram şu jürdekli torbadamydy? Hawa, ataýypdym-da, näbileýin. Jübime atsamam-a bolardy welin. Äý, bähbit bol-a. Kör sagyryň deňesine-hä gelipdiris. Ýöne men gaty suwsaýan. Tüýküligim agzymdan gaçmajak bolýa. Bu näme boldugyka? Edil haýyr işe şeýtan aralaşan ýaly, edenimiz ugruna bolmajak bolup dur diýip, Çaryýar özüniň ykbalyndan zeýrenjek bolýar. Atyň ýadap, ysgyndan düşýänligi aňdyrýardy. Ilkibada dogumly dik basýan at loňk-loňka, soň bolsa halt-halta başlady. Soňabaka mytdyllap ýöremäge-de haly galmadyk ýaly bolup görünýärdi. Tosun atyň ýadanlygy, onuň ýygy-ýygydan ýer ysgap durmaga hyýal edýänligindenem mälimdi. Elbetde, janawer suwsandyram. Düýn berin suwa ýakyldymyka? Kim bilýär, düýnem suwa ýakylan belli däl. Sebäbi aýratynam soňky alty-ýedi gün bäri galaň içinde galagoplyk artypdy. Ýörelen ýol onçakly daş dälem bolsa, ozal bir adam götermäge endik eden haýwanyň üstüne iki kişiniň münmegi aty örän ýadadypdy. Bibigül sülük ýaly barmaklaryny Çaryýaryň guşaklygyndan aýyrdy-da, ýaş ýigidiň göwnüni galkyndyrýan göwsüniň aşak etegine gerilgi öň apbasalaryndan penjeläp, Günüň gyzdyryp barýan näzik bedenini salkynlatmak üçin gyrmyzy köýnegini silkişdirip uludan dem aldy. At debsilenmäge başlandy. Janawer ýadapdyr. Ýogsa oňa debsilemegiň geregi ýokdy. Gaçgaklaryň göwnüne bolmasa, ýol hasam uzalyp barýan ýalydy. Söýgülileriň her wagtky gyzgyn posalary suwsuzlyga we ýadawlyga azajyk teselli berýärdi. Bibigülde egsilmez gaýratyň, gujuryň, gözelligiň, näzikligiň, mylaýymlylygyň we mähribanlygyň yşaratlary bardy. Çaryýar jan, bu golaýda suwuň bar ýeri ýokmy? Eger bir gara atmasaga, bize başga bela gerek däl, diýip, gelin näzik gollaryny söýgülisiniň daşyna hytaý gülüniň çyrmaşy dek çolaýar. Ah, güler ýüzlim Bibigül jan, eger sähel haýal-ýagal etsek yzymyzdan kowgy ýeter. Olar ýetäýse, iň bolmanda biz olaryň garşysynda-da durup biljek däl. Biziň bagtymyza Harlyň oklaram galypdyr. Olar yzarlap gelýärkäler içi okly torbany tapyp, içindäkilerem görerler. Biziň ýanymyzda okuň ýokdugyny bilip hasam ekezlenerler, diýip Çaryýar boýnundan asylgy iki şahly hyrly tüpeňiniň ýylmanak gundagyny sypalaşdyrdy. Ýow güne ýigidiň ynamdar ýoldaşy aty-ýaragydyr. Mende şo zatlaryň ikisem bar, ýöne ok ýok-da. Eger şolar üpjün bolanda, duşman bilen şu alyň aly meýdanynda söweşe girerdim-le. Kowgularyň barha ýakynlaşýandygyna Çaryýar perwaýsyz sereden bolsa-da, şindi beýle-beýle gowgalary başdan geçirmedik ýaş ýigidiň ýüregi gopmanam duranokdy. Ol içinden, Kowgy arany ýyglapdyr. Muny Bibigüle aýtsammyka ýa aýtmasammyka? Ýa-da köne türkmenimiziň ýelýürek gorkak adamlar barada Çaňlap gaçar düzde duman ýoluksa diýenler bolaýarmyka? Aý, her niçigem bolsa, eziz syrdaşyma. Meň ölen ýerimde öljek, diri ýerimde maňa guwanjak mert ýigitleriň duran ýerinde durup maňa goltgy berjek söwer ýaryma duýduraýyn. Onsoňam, Çaryýar, käbir aýallaňky ýaly jögüligiň, howsala düşmegiň Bibigülde ýoklugyny ýadyna saldy. Her niçik-de bolsa, olar gaty golaý gelmäkäler duýduraýyn. Sebäbi Çaryýar gerek ýerinde, Bibigülüňem näzik barmaklary bilen gylyç baljagyndan tutup, duşmana garşyma-garşy durjakdygyna ynanýardy. Bu gözel gyzyň işde-de, söweşde-de edermen ýigidiň duran ýerinde durjakdygyna Çaryýar birjigem şübhelenmeýärdi. Ýöne her zadam bolsa, Bibigül bir heniz beýle-beýle şatyny görmänsoň, oň bilen gaty sowukganly gürleşmeli. Söýün erkejiň Agamämmedi tutmak matlaby. Ýigitleri ýüz-ýüzden on bölege bölüp, her böleginiň biri-birinden aradaşlygyny sesýetim bukurak ýerde ýerleşdirip, Permanyň ýeke özüni gün ýerden saýlanyberende, Agamämmediň galasyny derwüş sypatyna girizip ugratmakçy bolup durkalar, Söýün erkeç ondan, Agamämmediň galasy şu ýerden näçeräk daşlykdadyr diýip sorady. Şu ýerden çen bilen üç-dört sagatlyk çemesi bardyr. Nesip bolsa ikindinler dolanyp gelerin. Sag-aman dolanyp gel. Men saňa gaty ynanýandyryn. Ikimiziň aramyzda ikilik bolmaly däldir. Söýün. Sen meni gaty köpden bäri tanaýarsyň ahyryn. Hoş, ýoluň ak bolsun, ýoldaşyň hak. Permany ugradandan soň, Söýün erkeç öz ýanyna ýüzbaşylaryny we maslahatçylaryny ýygnap, Biziň üçin, diňe biziň üçinem däl, bütin Kesearkajyň ykbaly üçin aýgytly pursat geldi. Şu pursady golumyzdan gidersek, biz bütin ilimiziň öňünde öz abraýymyzy basgylarys, ynamdan gaçarys. Özümiziň ukybymyzyň, başarjaňlygymyzyň kemligini görkezeris. Külli türkmeniň iň oňat ýigitleriniň öňünde özümiziň nalajedeýinligimizi bildireris. Olaň gujur-gaýratyny, gahrymançylygyny görkezip bilmeklerine mümkinçilik döredip bilmedigimiz bolar. Olaň hyjuwly etjek söweşini gurap bilmedigimiz bolar. Bu gerçekleriň işini biz oňat ýola salsak, bularyň başarmajak, döz gelmejek işi bolmaz. Bularyň haýsy bile gürrüňdeş bolsaň, gujur-gaýratlarynyň, ar-namyslarynyň bardygyna göz ýetirýärsiň. Eger şu halkymyza bähbitli işde özümiziň lellimligimizi görkezsek, biziň bahamyz gara şaýy. Gara şaýyňam gyzan bazarda-da bitiren işi bolmaz. Şu işde üstünlik gazanyp bilmesek, bize öz halkymyz gerçek bürgütleriň baştutan serkerdeleri oňmady-da diýerler. Ýogsa-da halkyň içinde her bir işde jedelde müň ýolbarsyň bir goýun serkerdesi bolandan, Müň goýnuň bir ýolbars serkerdesi bolsa ýagşy diýen gürrüň durmuşyň çylşyrymly ýollaryny geçen halkymyzyň akyl-paýhasyndan taraşlanan gürrüňdir. Bu ýöne bir esassyz aýdylan zat däl-de, durmuşy zatdyr. Eger biz halkyň gözünden düşen ganhor talaňçy Agamämmedi hemem oň bilen bile. pygyldaş ýigrenjileri öz höwürtgelerinde soňuna çykmasak, Hudaý Tagalanyň bize şeýle halka ýarar işi etmek üçin döreden mümkinçiligini peýdalanyp bilmesek, 1050 ýolbarsa, 18 goýun serkerdelik etdigi bolar. O biziň üçin, şu oturanlarymyz üçin uly namysdyr. Men bu sözleri şu oturanlaryň namysyna degeýin, gaharyny getireýin, duşmany öjükdireýin diýip aýtdygym däl. Bu meniň hut öz janym-tenim bile gulluk edýän akyl-paýhasym. Meň öz ykbalymyň çözgüdini siziňki bilen birikdirenimiň esasy sebäbem şol. Siziň hiç biriňiziň akyl-paýhasyňyzam, gujur-gaýratyňyzam meňkiden çigit ýalam kemdir öýdemok. Öz ene topragymyz üçin, ilimiziň ar-namysy üçin öz janyňyzy gaýgyrmajakdygyňyza berk ynananym üçin siziň bilen ýaran boldum. Eger meň pikirim, akyl-paýhasym birje ýerde siziňki bilen çapraz gelýän bolsa, meň diýen zatlarym makul bilmeseňiz, hiç ýüz görmäň-de şu ýerde aýdyň diýdi. Ýüzbaşylar ýerli-ýerden, Siziň orta atan pikiriňizden başga pikirimiz, matlabymyz bar bolsa, onda biz şu ýerlerde körümiz näme? Biziň hemmämiziň maksadymyz seňki bilenem, bütin Ahal iliniň maksady bilenem gös-göni gabat gelýär. Aýdanyňy janymyz-tenimiz bilen makullaýas diýip seslendiler. Onda gep şu bolsa, ýary gije il ýatyşanda, Ballynyň ýigitleri gala girýär. Galanyňyz gala alkymlap, bukuda taýyn bolup durmaly. Her hili ýagdaýlar bolup biler, diýip, Söýünerkeç sözüni jemledi. Permanyň giden ýerinden gelip, Agamämmet Merýem hanyň ýanynda keýpi-sapada dynç alýar diýen habary aýdandan soň, Ballyň ýüz atlysy gaýtawul görmän, Agamämmediň galasynyň içine kürsäp girdi. Galanyň bäş-üç sakçysynyň ölenini hasap etmeseň, galaň ilaty onçakly uly ýitgä sezewar bolmady. Sebäbi Söýün erkejiň Ganhorluk, talaňçylyk etmeli däl diýen sözleri ýüzbaşylaryň üsti bilen hemme esgerlere ýetipdir. Ýigitleriň arasynda hossarlarynyň Agamämmediň süteminiň gös-göni pidasy bolanlary-da bardy. Dogrusy, olaň sähel mümkinçilik tapsa, Agamämmediň hyzmatyny edýänler-ä däl, oň pişiginem diri goýmajaklary äşgärdi. Ýöne ýigitler aýdylan zady aýdylyşy ýaly gylyny gymyldatman ýerine ýetirýärler. Şeýle-de bolmalydy. Ýigitler harby düzgüni berk berjaý etmeli. Eger adamlaryň arasynda berk düzgün-nyzam bolmasa, onda ol harby gullukçylaryň hyzmat edýän döwletiniň işi gaýtdygydygyna ýigitler berk düşünýärler. Galanyň hemme ýerini agtaryp Agamämmedem, ýaş aýaly Merýemem tapmadylar. Öý hyzmatkäri orta ýaşan aýalyň Ertir bilenem olarda git goý diýen pikir ýokdy. Örän arkaýyndylar. Olar şu gün öýleden soň galagoplanyp ugradylar. Bir ýerden bir habar eşitdilermi nämemi diýen sözleri Söýün erkejiň göwnüne bolmasa, ak ýürekden aýdylan ýaly bolupdy. Hyzmatkäriň geň äheňinden galplyk duýulmaýardy. Onuň Agamämmede ýigrenç bile garaýandygy äşgär bildirip durdy. Ejize ganym adamyny kim halaýar? Şeýle adam kimiň gözüne geler? Belkäm o pahyram Agamämmediň alamançylygynyň pidasy bolup, öz il-gününden, eziz hossarlaryndan jyda düşen naçardyr. Ol aýal kürt lybasynda bolany bilen kürt zenanlygam belli däl. Onuň göbek gany nireleriň, haýsy ýurduň topragyna damdyka? O pahyryň Agamämmediň penjesine düşmegine haýsy gurrumsak sebäp bolduka? Bu soraglara häzir jogap ýok. Şolaryň aňyrsyna ýetjek bolup çintgäp oturmaga Söýün erkejiň häzirlikçe wagtam ýok. Oňa entek nähili muşakgatlyk ýa-da üstünlikleriň garaşýany näbelli. Ýöne Söýün erkejiň kalbyna iňkis getiren zat, olam bolsa Agamämmediň ele düşmezliginiň gümürtik ýagdaýy. Aýratynam hyzmatkär aýalyň ertir bilenem olarda git-goý diýen pikir ýokdy. Örän arkaýyndylar. Olar şu gün öýländen soň galagoplanyp ugradylar. Bir ýerden bir habar eşitdilemmi nämemi diýen sözleridi. Galadaky adamlaryň hiç birem Agamämmediň nirä gidenini, haçan gideninem bilenokdylar ýa-da aýtmaýan bolmaklary mümkindi. Söýün erkeç geňeşçiler bilen aýak üstünden diýen ýaly maslahatlaşyp, ýigitleriň ýene öňki bukularyna dolanyp barmaklaryny makul bildi. Ertesi agşam Söýün erkejiň Eýrandaky çeşmeleriniň berýän habarlaryna görä, goşunyň içinde Agamämmediň jansyzlaryndan bolmaly. Ondan başga-da, o çeşmeler hut Söýün erkejiň özi bilen duşuşyp, Agamämmediň bolaýjak ýerlerini aýtdylar. Onsoňam olaryň ynamly maglumatlarynyň ýene birem, Eýranyň döwlet emeldarlary tarapyndan Agamämmede hemaýat bolmajagy hakdady. Gaýtam olaryň özem Agamämmetden nädip dynjaklaryny bilmän ýörenmişler. Ýöne Agamämmedi mejlisiň agzasy bolup durýan bir uly işgär goldaýarmyş. Agamämmediň nirededigini anyk bilmek üçin köp wagt ýitirildi. Ummasyz kän zat harç edildi. Näçe jansyzyň biri-birinden habarsyz berýän maglumatlarynda Agamämmediň gizlenýän ýeri bellem bolsa, Söýün erkejiň nökerleriniň onuň üstüne barjak wagtynyň öňüsyrasynda ol bir ýerlerik zym-zyýat bolaýýardy. Şeýle gözlegde gaty janygyp, köp ejir çekenler Bally ýüzbaşy bilen Ödek ýüzbaşynyň ýigitleridi. Ýöne henize çenli netijesiz boldy. Söýün erkejiň maslahatçylaryny, ýüzbaşylaryny bilelikde ýygnap, Her haýsy bir aýratynlykda eden maslahatlarynda-da netije çykanokdy. Jansyz çeşmeleriň maglumatlarynda-ha, Agamämmet özi bilen bile gaçyp giden körpe gelni Merýemiň Doýdukdaky atasy öýlerinde ýaşaýarmyş diýilýärdi. Barlanyp görlende bolsa, Merýem dogrudanam öz atasy öýlerinde, ýöne o ýerde Agamämmet ýok eken. Merýemiň özem, töweregindäkileriň käbirem Agamämmediň edil şu gün irden bardygyny tassykladylar. Onuň üstesine-de, gürrüňdeş bolnan şo ýerli adamlaryň aýtmagyna görä, Merýem özüni atasy öýünde goýup, Agamämmediň haçan geljegini aýtman, duýdansyz gaçyp gidendigine ynjalyksyzlanýandygyny aýdanmyş. Diýmek, Agamämmet özüniň iň gowy görýän aýalyna-da içini ynanmandyr. Bu şowsuzlyk Söýün erkeji gaty ynjalyksyzlandyrýardy. Ýatsa-tursa şu meseläniň çözgüdi onuň ýadyndady. Ol öýle namazyny okady-da, oraçasyna has ynamdarlaryndan iki çapary ýanyna çagyryp olara, Siz şu gün garaňky düşüp, göz baglanar weli, tiz oba gidip geliň. Öýe baryp ejeme aýdyň. Şu işde bize üstünlik diläp ak pata bersin. Ol-a bir. Ikinjisem, Agamämmedi gola salmakda näme maslahat berjekkä? Ýöne gitjek-geljegiňizi özüňizden başga hiç kim bilmeli däldir. Gidişiňiz bilen gelşiňiz deň bolmaly. Tiz gidip geljegimize enşalla gürrüňem bolup bilmez. Söýün aga, siziň obaňyza köp barypdyk welin, edil siziň öýüňiziň açyk nirededigini ikimizem göz öňüne getirip biljek däl. Bir işiň gaty syrly işdigine düşünýäs. Meň hasabymdan oba ýary gijeler barmaly. Onsoň gije adamlary ukudan turzup, Söýün hanlaň öýlerini salgy beriň diýip ýörsek, gaty biçeme bolaýmasyn. Onsoňam nä wagt, nä zamana hanha Söýün erkeçleň öýi diýip, aňsatlyk bile salgy beräýislerem ýok. Öýüňize belediräklerden iberäýseňiz näderkä? Ýöne bize dogry düşünseňiz, Söýün aga. Men size dogry düşünemsoň, hut sizi iberjek bolýan-da. Başga adamlaram görmän duramok. Dogrudanam şeýledi. Birinjiden-ä bu ýigitler örän çakgandylar, düşbüdiler. Syr saklap biljek ýigitlerdi. Ikinjiden, çapar edip öz obasynyň adamlaryny iberse, be, bular Söýün erkeçi bile gidipdiler. Bular näme diýip dolanyp gelipdirler. Eýleki gidenlere näme bolduka diýen gürrüňler, myş-myşlar köpeljegini Söýün erkeç bilip duransoň şeýle diýdi. Biziň öýümizi soraman tapmak bolar. Biziň gapymyzda uzyn derek agajy bardyr. Şeýle derek agajy obamyzda başga ýokdur. O size biziň öýümiziň nirededigini salgy berer. Men size sabyrsyzlyk bilen garaşýan Alla ýaryňyz. Hallyja, gapyňyzy açaweriň. Ogluňyz Söýüniň iberen ýigitlerem ýanymda. Biz bulary gowy tanaýas diýip, derweze sakçysy Myratdurdy gygyrdy. Onuň sesini eşiden Hallygözel eje laňňa ýerinden turup, gapyny açdy. Ýigitler, giriberiň, saglykmy, gurgunlykmy? Äý, şükür, hemme zat gül ýaly. Söýün köp dogaý salam aýtdy. Bular dik duran ýerlerinden saglyk-amanlyk soraşdylar. Çaparlaryň biri örän synçy adam eken. Ýaşy ellä sermäp baran bu uzyn boýly saryýagyz, inçemik aýaly synlap, Äý, munuň ýaly syratly, göräýmäge paýhasly aýaldan Söýün erkeç ýaly serdar ogul dogaýmalam diýip içini gepletdi. Halleje, Bilip bolmaz diýip elmydama uly hum çäýnegi demläp gije-gündiz diýmän basyryp goýýar eken. Muny oň ejesi pahyr çagalykdan düzgün etdiripdir. Dogrudanam bi endigiň aýratynam döwletli öýde, gelen-gideniň köp bolýan ýerinde örän gowy zatdygyny Halleje şu gezegem göz ýetirdi. Hany siz çaý içiň, men bir size ýeňiljek garbanar ýaly naharam bişireýin. Ýok, Halleje, biz gaty howlukmaç. Ine, şu çaý bilen bir kagyz garbansak yzymyza serpikmeli. Siz Söýün serdaryň öýüne gelip, iýip-içmän gitmejegiňizi bileňzokmy? Diýip, Hallyja çykyp gitdi. Çaparlar soragly gözleri bilen bir-biriniň ýüzüne seredişip galdylar. Az wagtdan bir ýaş gelin eli okaraly girdi. Okarany çaparlaryň öňünde goýup, mylakatly saglyk-amanlyk soraşdy-da çykyp gitdi. Kerseni düýe agyryndan dola bar edip Hallyja-da geldi. Ýadap gelene çaýam çaý welin, çaparlar okaradaky kakmaçlary gözleri bilen iýip barýardylar. Täzeje etiň kakmajynyň burunlaryna uran ysy bahar gülüniň ysyndan kem däldi. Hallygözel, Balalam, daş ýoldan gelensiňiz, arkaýyn iýip-içiň, habaryňyzy soň berersiňiz diýip, ýedi ganat ak öýüň owadan nagyşly gapysyny daşyndan ýapyp çykyp gitdi. Ýigitler kakmaçdan dişläp, agarandan owurtlap, çalasyn garynlaryny güjeň ýaly etdi. Hallyjanyň gelerine sabyrsyzlyk bile garaşyp otyrdylar. Has dogrusy, iki gije-gündiz atyň üstünde gaty ýadap, keserişip ýatyrdylar. Bir haýukdan soň, Hallyja dolanyp geldi-de, Balalam, indi nähili habaryňyz bolsa aýdyberiň diýdi. Hallyja, Söýün serdar ýigitler bilen sag-salamat. Keýpi kök, özem köp dogaý salam iberdi. Ýöne ol etmeli işiniň şowly bolmagy üçin sizden ak pata alman gidenine ökünýär. Ol indi Agamämmediň tilki sapalagynyň köpdügine göz ýetiripdir. O hiç gola düşenok. Şu meselede ejemiň maňa berjek maslahatyny alyp geliň diýip, bizi siziň ýanyňyza iberdi. Balalam, özünden ulyň maslahat bermegini küýseýän serdar öz maksadyna ýeter. Ýöne biz bir öýde oturan aýal adam. Serdaryň o ýigitleri bilen baş uran işine biziň akyl ýetirip, maslahat bermäge çakymyz ýokdur. O işlerden biziň başymyz çykmaz. Sizem ýadap gelensiňiz. Ukyňyzy alyň, saglyk bolsa, sag-aman ýatyp tursak, ertir irden başardygymyzdan oň maslahatyny ederis. Arkaýyn ýatyň, sag-aman, diýip, Hallygözel olara iki sany düşek salyp berip, çykyp gitdi. Söýün erkeç nöker toplaýar. Bir hepde geçip-geçmäkä, zamanasyna görä gylyç, naýza bile ýaraglanan, on sekiz ýaşdan 30 ýaşa çenli müňden gowrak atly toplandy. Şoň bile baglylykda, Söýün erkejiň aladasam artdy. Ilki bile ol özüniň gowy tanaýan ýigitlerinden on sanysyny ýüzbaşy saýlap, ýigitleri ýüz-ýüzden toparlara bölüşdirdi. Ýaşy elli-altmyş aralykdaky adamlardan alty sany maslahatçy, gerek ýerinde maglumat äkidip getirer ýaly dört sany çakgan ýigidi çapar belledi. Ýygnanan atlylaryň öňünde goýlan wezipe, obalarda bardy-geldi Agamämmediň jansyzlary bar bolaýsa, anyklap ýüze çykarmak. Alamançylaň pygryny öňünden bilip puja çykarmak. Iň esasy meseläň birem, alamançylaň äkiden ýesirleriň obalaryna aman-sag dolanyp gelmeklerini gazanmak hem Agamämmedi diri ele salyp, oňa degerli jeza bermekden ybaratdy. Söýün erkejiň öz alty maslahatçysyndan başga, iň esasy geňeşdary öz ejesidi. Ol bir ýerik atlanjak bolanda ýa-da uly işiň başyny tutjak bolanda ejesi Hally eje bilen maslahatlaşardy. Oň ak patasyny alardy. Eger-de ejesinden pata alman gitse ol, Meň işim şu gezek şowuna düşmez diýer eken. Işiniň şowuna düşmejeginiň sebäbini töweregindäkilere aýdybam durmazdy. Ýöne öz ýanyndan şeýle hasap ederdi. Kesarkaç obalarynyň arasynda käte Agamämmediň alamançylaryndan Germawyň sebitinde görnenleri bolupdyr. Ýa-da o ganhor Manyşyň çetinden goýun sürüsiniň bir bölejigini alyp gidenmiş diýen ýaly habar eşdiler durardy. Bir gezegem Agamämmediň ordalarynyň bir bölegini Kärizegiň adamlary gola salanmyş. Gola salnanlaryň biri Agamämmet öz ynamdar adamlarynyň arasynda indi gaty ägä bolaýmasak, hüşgärligi goldan bersek, Söýün erkejiň eline düşäýmegimiz mümkindir. Şoň üçinem talaňçylygy Garaşylmaýan ýerden, degdi-gaçdyrak etmeli bolarys diýenmiş diýip, maglumat berenmişin diýen ýaly gürrüňler agyz-agyzdan ýel alar bolup ýaýraýardy. Söýün erkejiň bar niýeti, nirede-de bolsa, Agamämmedi gola salmakdy. Öz adamlaryndan käbirini alyp-satar sypatynda Eýranyň Büjnürt, Doýduk, Bajygran, Gürgen we beýleki şäherlerine, galalaryna, küren obalaryna jansyz höküminde iberip, Agamämmet barada maglumat ýygnaýardy. O baradaky dürli çeşmelerden ýygnalan maglumatlary jemleýärdi, özüçe deňeşdirýärdi. Bir jansyzynyň beren maglumatyny başga bir jansyza takykladýardy. Eýran çägine iberýän jansyzlarynyň biri-birini tanamazlygyny gazanýardy. Çeşmelerden gelen maglumatlaryň dogrulygyny, jikme-jikligini anyklaýardy. Haýsy çeşmäniň maglumatynyň dogrudygyny, haýsynyň ýüpüniň üstünde odun goýup bolmajakdygyny ýa-da oýlanyp tapylan hakykatdan örän daş maglumatlardygyny birin-birin seljerýärdi. Şeýlelik bilen, gerek ýerinde haýsy jansyza ynanyp, Haýsyna ynanyp bolmajakdygyna göz ýetirýärdi. Onsoňam bir çeşmäniň beren maglumatyny beýleki çeşmäniň üsti bile barlaýardy. Emma Agamämmedem gaty eserdeň, mekir serdar bola çemeli. Öz barjak-goýjak ýerini tiz-tizden üýtgedýärdi. Sebäbi Söýün erkejiň parasatly ölçäp, biçip edýän hereketlerinden çekinmän duranokdy. Indi talaňçylygy hemişekisi ýaly tiz-tizden etmän, örän selçeňledipdi. Küren oba ýa-da gala çozmasyny düýpden goýupdy. Ýöne çete çykyp çolarak ýerde duşan süri mala duşsa weli, çopany çolugy bilen olja alyp assa gaçan namart diýip, Eýranyň bäri-bärsinde eglenmän, jümmüşine siňip gidýärdi. Söýün erkeç aýdylýan maglumatlary gollanyp, indi Agamämmedi Kesarkajyň çäginde däl-de, Eýranyň jümmüşinde, hut öz galalarynyň birinde gola salmaly diýen netijä geldi. Agamämmediň alty aýaly bolup, her haýsyny bir galada saklaýar eken. Şoň üçin onuň haýsy öýüne haçan gelýändigini biläýmek kyn eken. Onsoňam o matlabyny, niýetini içinde saklap, nirede bolup, haýsy ýerde eglenjegini hiç kime aýtmaz eken. Şoň üçinem onuň ýatyp-turjak ýerini bilmek mümkinem däl eken. Agamämmet özüni Söýüniň gola saljak bolup aňtaýandygyny aňlaýardy. Sebäbi onuňam öňräkden mekir, duýgur jansyzlarynyň tory giňden gurlan eken. Söýün erkejiň ýaranlary baradaky maglumat oňa-da jikme-jik ýetip duran bolara çemeli. Ine birden gijäniň bir wagty Agamämmediň alamançylary Änewe çozjakmyş diýen habary Söýüne ýetirdiler. Söýüniň ýanyndaky dört çaparyň ezberligi bilen bu habar Kesarkajyň hemme obasyna ýyldyrym çaltlygynda ýaýrady. Daň atyp atmaka, müňe ýakyn goşun ýygnanyp, olaryň 500 töweregi Änew tarapa ýola düşdi. Galanlaryny Söýün erkeç bölüşdirip, Köpetdag etegindäki obalara iberdi. Goşunlaryň hemmesini Änew sebitine ibereliň diýene, duşman mekirdir. Öz jansyzlarynyň üsti bilen nädogry maglumat iberiläýmegem mümkindir diýip, Söýün erkeç gysgajyk jogap berdi. Dogrudanam, şeýle bolubam çykdy. Şo günüň ertesi ýary gijeler Agamämmet öz 300 adamdan ybarat kellekeserleri bilen Ýaňgalaň ilersindäki oba çozdy. Agamämmet bile ýüzbe-ýüz durup, ilki çaknyşan Bally ýüzbaşynyň nökerleri bilen oba adamlary boldy. Şo söweşde Ballynyň ýigitleri özleriniň gaýratyny görkezdiler. Çaknyşykda iki tarapdanam birneme ýitgi bolupdyr. Ýöne Ölenlerinden başga, Agamämmediň nökerleriniň 50 sanysy Balla ýesir düşüpdir. Änewe giden adamlar o taýa parahatlyk diýen habar bile geldiler. Söýün erkeç indi, Haçan Agamämmet öz ordasy bilen haýsy ýerimizden çozarka diýip garaşyp oturman, oň höwürtgesini öz ýurdunda bozmaly diýen karara geldi. Bajygranyň demirgazygynda Agamämmediň bir galasy bardy. Onda iň gowy görýän ýaş aýaly Merýem ýaşaýardy. Agamämmet şo galada bir hepde dynç alyp, keýp çekjekmiş diýen habar geldi. Bu habary Söýün erkejiň şübhelenmäge delili ýokdy. Sebäbi şu habary ýetişdiren onuň iň ynamdar jansyzlarynyň biridi. Bu habar Söýün erkeji galagoplandyrdy. Ilki bile günbatardaky galalardan üç maslahatçysyny çagyryp, olara eşiden habaryny tolgunmak bilen gürrüň berdi. Maslahatçylar oňa haýal etmän, 500 atlyny toplap, Bajygranyň daşyny gabap, Agamämmedi öz galasynda gapyl basmagy maslahat berdiler. Üç maslahatçy bile geňeşden soň, birden heniz ejesi bilen maslahatlaşmany ýadyna düşüp ökündi. Söýün edil şo dem ylgaşlap diýen ýaly baryp, ejesiniň jaýyna kürsäp girdi. Girse Hally eje öýde namazyna ýaňy duran bolarly. Aý bolýa-da. Sabyrly gul dura-bara diýipdirler. Ýöne howluksaňam ejeň namazyny okap bolýança garaşmaly bolar. Başga alaç ýok. Öýle namazy uzaga-da çeker. Hawa-da, on eglip galmaly. Dört sünnet, dört parz, ýene iki sünnet. Söýün erkeç içini it ýyrtsa-da, namaz gutarýança garaşdy. Musulman dininiň talapy şeýle. Şu gün irden özem ertir namazyny okap durka iki çapar gelip, Germawa bir bölek çapawul gelipdir diýende-de, soňky iki parzyny doly okanyndan soň, olaň habaryny diňläni ýadyna düşüp, Sabyr Rahmandan, äwmek şeýtandan diýenini duýman galdy. Hally eje namazynyň töwirini galdyryp boldy-da, Oglum, nämä howlugyp geldiň? Eýgilikmi ber diýdi. Eýgilik özi. Ýöne göwnüme bolmasa, eje, seň öýle namazyň şu gezeg-ä has uzalan ýaly bolaýdy. Hawa, gulak salýan, oglum. Gulak salsaň, Agamämmet. Talap alan zatlaryny, ýesirlerini ýerläp, Bajygranda özüniň körpe heleýi Merýem hanyň ýanynda bir hepdeläp dynç aljakmyş. Şony ýaş aýalynyň düşeginden süýräp alyp gaýtmagyň küýüne düşdüm. Şoňa sen nähili maslahat berjek? Agamämmetden dynyp bolsa, ýeke öz halkyň däl, başgaky illeriň alkyşynam alarsyň. Ýöne ol örän eserdeň, mekir möjekdir. Oň söweşmekde-de tejribesi az däl. Seňem, seň nökerleriňem şindiz çyn söweşlerde tejribeleri onçakly ýetişendir öýdemok. O sizi gaýta aldawa salaýmasyn. Eje, haýsy haçana çenli ýaşdyryn, tejribäm azdyr diýip, bir dulugyňa şarpyldatsalar, beýleki dulugyny tutuberip durjak. Onyň-a dogry, balam. Ýöne Agamämmediň sapalagy tilkiňkiçe, güýji ýekegapanyňkyça, ýyrtyjylygy möjegiňkiçe bardyr. Şony ýatdan çykarmak bolmaz. Onsoňam bilip goýgun, Agamämmedi ýa-da oň pygyldaş ganhorlaryny gola saljak bolup, başga bir topar nähak ganyň dökülmegine sebäp bolaýmagyn. Könelerimiziň Nähak gan ýerde ýatmaz diýenini ýatda saklagyn. Onsoňam seň işiň hak iş, il halar iş. Uly iliň halanynam Allatagala-da halarmyş. Işiň oň bolsun, maksadyňa ýet. Ýöne äkitjek nökerleriň müňden az bolmasyn. Agamämmet kimem bolsa, öz iliniň içindedir. Ol parahat halkyň gözünden düşenem bolsa ony döwlet emelinde işleýänlerdenem gollajak tapylar. Söweş tärleriňizden meň başym çykanok. O zatlary özüň geňeşçileň bile bişir. Töwekgel işiňi Hudaý oňarar diýýändirler weli, ýeňilkelle töwekgeliň işini Hudaýam halap duran däldir. Gaty ägä boluň. Seň batyrlygyňa, güýçlüligiňe, işiň şowuna düşmegine özüňkileňem hemmesi guwanar öýtmegin. Adamzat döräli bäsdeşligem, göwünýetmezçiligem, göripligem bardyr. Garaňky düşüp, mazaly göz baglanandan soň, gündogarky galalardan gelen geňeşçiler bilenem söhbet edip, birigün agşam namazyna çenli Germawyň günbatarsyndaky düzlüge 500 däl-de, naýzaly gylyçly müň atlyny toplamaly diýen maslahata geldiler. Ýöne diňe gylyçly naýzalam däl-de, her on ýigitden bolmanda bir şemhally, şemhal niliniň içi hyrly, adaty tüpeňlerden oky düýe gumalagy ýaly iri, nili uzyn. Ýa-da hyrly tüpeň bilen ýaraglanan bolsun. Ýigitler söweş täliminde türgenleşen diňe ahalteke atlaryna atlansynlar diýdi. Sähetli gün dört tirkeşikleriň ilkisi Rebbigil owwal aýynyň on altysydy. Howa onçakly sowuk bolmasa-da, agşam çigregi düşüp ugrapdy. Wagt irkindi indi. Söýün erkejiň meýdan oraçasynda ep-esli gazanyň içinde keýik etiniň gaýnatmasy bygyrdap durdy. Arça odunyň töwereginde bäş düňçe gaýnap otyrdy. Oturanlaryň biri, Ynha, ördek tümenem özüniň ýüzden gowrak ýigitleri bilen gelip düşdi diýdi. Jemiňiz näçeräk bolduka? diýip, Söýün erkeç oturanlara ýüzlendi. Garaşýan sanymyzdan-a 50 esger köp. Ine bi oraçada oturanlar, Bajygrany tarap ýola beledimiz Perman bilen sizi hasap etmämizde-de, 1066 adama ýetýär diýişdiler. Onda-ha, maslahata başlaýsagam boljak. Ýöne adamlar, ýatlap durmagyň geregi ýok welin. Biziň ýörişimiziň ugruny şu on sekiz adamdan başga hiç kişi bilmeli däldir. Biziň etjek bolýan işimiz, turuzjak oýnumyz gaty uludyr. Syr saklamany başarmaýan adamyň zyýanynyň aňyrsyna göz ýetirip bolmajagyna sizem mençe düşünýänsiňiz. Müňden gowrak ýigit öz ykbalyny, galyberse-de, dünýäde iň gymmatly süýji zat, eziz janyny ynanyp, şörik ýygnanypdyrlar. Şeýle ynamy ödemedik adam gurrumsakdyr. Aramyzda dönük bardyr diýip aýdyp biljek däl. Ýöne tamda gulak bardygyna welin şübhelenemok. Bi işde şu oturanlarymyzyň kiçem bolsa goýberen säwligi ýüzlerçe ýigitlerimiziň ömrüni gysgaldar. Bütin halkymyzyň ar-namysyny basgylajak bolýanlara ýardam eder. Indi bolsa agşam şamlyk edinip ýola düşeliň. Ýola düşmegiň tertibem meň pikirimçe şeýleräk bolsun. Goşunyň başyny biziň bile bir hatarda öz ýigitleri bilen Bally başlar. Yzyny alyp barjak Ödegiň ýigitleri bolsa näderkä? Oraçada oturanlaryň hemmesi Söýün erkejiň teklibini makul tapdylar. Permanyň aýtmagyna görä, şu gün uzyn gije şöwür çeksek, howa mazaly ýagtylýança. Bajygrana alkymlap barmaly. Bajygranyň atymyndaky dagyň buljumrak ýerinde gündizimizi geçirip, göz baglanyp garaňky düşende-de esasy maksadymyza ymtylyp ugrarys. Adamlaryňyza berk düşündiriň. Biziň maksadymyz talaňçylyk däldir. Söýün serdaryň maslahaty. Ýazyň güni Gün mazal guşluk galyp, uly guşluk diýilýän bolupdy. Gökdepäniň namaz kyblasynda şeýle bir jemende üýşüpdir weli, üýşmegiň aňyrsy-bärsine göz ýetenokdy. Giden düzlügiň çetindäki depäniň depesinde tagt şekilli bir zadyň üstünde Söýün serdaryň daşynda onuň maslahatçy geňeşdarlary, on sany ýüzbaşy, jemi on bäş adam otyrdy. Toparyň hemmesiniň egninde lowurdap duran gyrmyzy don, kellelerinde silkme telpek bardy. Nurana ýüzlerinden nur ýagýan görmegeý türkmen ýigitleridi. Märekäň içinden biriniň, Geňeşçileň içinde Meret golak ýok-la diýen soragyna çep tarapda oturan gara silkme telpekli, orta ýaşyndaky daýaw adam, Olaň içinde Meret golagam, ýolbeledi Permanam bolmaz. Olaň ýeri ömürlik zyndan bolaýmasa ýa-da kelleleri kesiläýmegem ahmal. Olar Agamämmet talaňçyň hakyna tutma içalylar eken. Olar öz halkyna dönüklik edipdirler diýdi. Silkme gara telpegiň töweregindäki adamlar bu gürrüňleri eşitselerem gulaklaryna ynanmajak boldular. Geňirgendiler. Heý, beýle-de ysnat getiren adamlar bolar eken. Olaň ikisem tüýs bir wenezzina adamlar eken. Pul üçin halkyňa hyýanat etmek baryp ýatan nejislikdir. Onda-da nähili hyýanat diýsene diýşip, ýürekden tolgundylar, dişlerini gyjadylar. Inçe ýüzli hortaňrak bir ýigit, Adam bile adamyň tapawudy ýer bile gök ýalydyr diýýärdiler weli, men-ä şondanam daşmyka diýýän. Ynha bir topar gerçeg-ä halkyň ar-namysy üçin başyny goýmaga taýýar. Käbir gurrumsaklaram haram nebsiniň yzynda sermenip, öz halkynyň ar-namysyny bir haram eşek ugursyna basgylatmaga kömek edýär. Şeýle dönükleri uly iliň orta arasynda başaşak asyp goýmaly diýip çyny bile gargyndy. Ýene birdenem, Eziz ildeşler! diýip bokurdakdan ýakymly mahmal ses çykdy. O ses adamlaryň özara gürrüňleriniň üstüne suw sepilen ýaly etdi. Ýakymly ses bilen halaýyň ünsüni özüne çeken bu parasatly gerçek ýigit Söýün erkeçdi. Biziň şu ýerik ýygnanmagymyza Kesarkaja köp ýyllaryň dowamynda köp yza çekdiren Agamämmediň soňuna çykylmagynyň netijesi hemem şu mukaddes işde türkmen ýigitleriniň görkezen mertligi sebäp boldy. Bu ýerde men gerçeklerimiziň her haýsynyň görkezen mertligi, batyrlygy barada aýratyn ýatlap durjak däl. Ýöne olaň her haýsynyň görkezen iş başarjaňlygy, ar-namyslylygy, öz halky üçin janynam gaýgyrmajakdygy barada şahyrlarymyz goşgy goşarlar, bagşylarymyz şo goşgulary aýdym edip aýdarlar, arkama-arka indiki nesillere ýetirerler. Şeýle edilse, soňky neslimiz özleriniň ata-babalarynyň keseki duşmanlara garşy gursak gerip, mert durandyklaryna guwanarlar, olar üçin nusga bolar. Ganym duşman bilen mert göreşip, ukyplylygyny, batyrlygyny görkezmelidigini olaň aňyna ornaşdyrmaga ýardam eder. Biziň ata-babalarymyzam nälaç edeýin bigaýrat däldiklerini, özleriniň namysyna degjek bolan duşmana nähili gaýtawul bermelidigini halkymyzyň taryhy subut edýär ahyryn. Ine şu gün bize Agamämmet galtaman näçe hilegär bolsa-da, ony öz hininden çykaryp, ata basyp alyp gelen gerçeklerimiziň ady abraýy artsyn. Olaryň janlary sag bolsun diýäýmek galýar. Ýigitlerimiziň görkezen bu edermenligi öwgä mynasypdyr. Şeýle gerçeklerimize buýsanmalydyrys, guwanmalydyrys. Diňe bularam däl, şolary öndürip kemala getiren ata-enelerimize sagbolsun aýtmalydyrys. Bu mukaddes söweşde 67 gerçegimizi dürli ýagdaýlarda ýitirdik. Urşuň ýitgisiz bolmaýanyny biz bilýäs. O ýigitler öz ilimiziň ar-namysy üçin iň soňky demine çenli janlaryny aýamajakdyklaryny aýdýardylar. Men-ä siziň hemmäňiziň adyňyzdan olara Ýatan ýeriňiz ýagty bolsun! Iman siziň hemraňyz diýdim. Agyr märeke Omyn diýip, Söýün serdaryň aýdanyna goşuldy. Eýran çäginde ölüp ýiten ýigitleriň hossarlary sesli aglamasalaram, gözlerinden boýur-boýur ýaş dökdüler. Bu ölüm olara näçe agyr degse-de, sesli aglaman, sessiz endirediler. Dogrusy, türkmeniň hakyky adatynda näçe uly gynançly ýagdaýa sezewar bolsalaram, erkek adamlar sesli aglamaýarlar. Ony şermendeligiň bir görnüşi diýip hasap edýärler. Käbir ýerlerde enesiniň atasyny, golaý garyndaşyny dirikä hor-homsy saklap, oňa sowuk-sala garaýanam bolsalar, ölüp jaýlanmaga öýden ony gölegçiler alyp ugranlarynda Waý kaka, waý eje, waý dogan diýen bolup, bögürip aglaýarlar-da, edil şo pursatda seslerini bes edip, gözlerinden çygam çykanok. Biziň ata-babalarymyzyň aýtmagyna görä, Sesli aglamak, ýüz ýyrtmak, başyňa toprak seçmek, el çarpmak, öz-özüňi urmak bi nadanlyk we mekrudyr. Ara biraz wagt asudalyk düşenden soň, Adamlar, men indi siziň bilen bir meselänem maslahatlaşjak diýip Söýün serdar halka ýüzlendi. Siz nämäni makul bilseňiz, menem şony goldajak. Biziň gerçeklerimiziň tagallasy bilen, Eýranyň çäginde öz höwürtgelerinden süýräp çykaryp, atyň öňüne basyp türkmen halkynyň ganym duşmany, talaňçy Agamämmedi, iki sany janpenasy Barat han bilen Atahany siziň garamagyňyza alyp geldik. Biz entek Eýranyň çägindekäk, biziň ildeşlerimiz öňki maslahatçy, geňeşdarymyz Meret Golagyň, ýolbeledimiz Permanyň, Agamämmediň hakyna tutma jansyzlarydygyny Eýranda bize gizlin hyzmat edýän adamlaryň kömegi bilen anykladyk. Üstesine-de, iki çaparymyzyň öz obamyzdan elten Serdar şu ýerde ejemiň halatynyň barlygyny akyl-paýhasy, daşdan görüjiliginiň kömegi bilen diýäýse-de has dogry jüpüne düşjekdi. Ýöne Söýüniň sada kiçigöwünligi ony açyk aýtmaga ejap etdirdi. Maglumatynyň kömegi bilen, olaryň Agamämmediň peýdasyna işleýändiklerini takykladyk. Ýöne olaryň şeýledigini özlerine, ne-de beýleki adamlara duýdurdyk. Olaryň öz halkynyň garşysyna beýle etmişlerini öz ýurdumyza gelýänçäk näçe kynam bolsa, diňe öz içimde sakladym. Ýöne her hili bahanalar bilen Permana ýumuş buýurmany, Meret golak bilen maslahatlaşmamy düýpden goýdum. Permanyňam Agamämmediň içalysy bolmagyna Meret golak sebäp bolupdyr. Meň maslahatçym höküminde Meret golak biziň içki syrymyzy bilip Permanyň üsti bilen Agamämmede ýetirer eken. Şoň üsti bilenem Agamämmede eden hyzmaty üçin haramdan gelen hak keşdegini alar ekeni. Meret golak bilen Permanyň Agamämmediň hakyna tutulan jansyzy bolup, öz iline uzak ýyllar boýy hyýanat edendigini Agamämmediň özem boýun aldy. Perman bilen Meret golagyň haýynlygyny Agamämmediň janpenalary Barat han bilen Ata hanam tassyklady. Gepiň gysgasy, on ýyldanam köpräk Meret golagyň, bäş ýyldan bäri Permanyň bütin türkmen halkyna dönüklik edendikleri kemsiz subut edildi. Eden günälerini Meret golagam, Permanam boýunlaryna alýarlar. Ýöne, Allanyň haky üçin bizi bagyşlaň diýýärler. Barat han bilen Ata han Agamämmediň janpenalary. Bular gijede-gündizde, alamançylyga gidenlerinde-de onuň ýanyndan aýrylmaýan ekenler. Şeýlediklerini olaň özlerem boýun aldy, Agamämmedem doly tassyklady. Ynha indi şu bäş günäkäre nähili jeza bermeli diýseňiz, Men siziň diýeniňiz bilen kaýyl. Şoň bilenem bolaryn. Ýöne adamlar, günäkärleň ejize ganym bolandygyny, köp bigünä adamlaryň şularyň elinden ölendigini ýadyňyzdan çykarmaň. Şo pidalaryň biziň ýurdumyzda jebir çekmegine, birnäçesiniňem öldürilmegine sebäp bolanlar öz ildeşleriňiz Meret golak bilen Permanyňam ykbaly siziň eliňizde diýip, Söýün sözüni gutaryp-gutarmaka, Märekäniň içinden 30 ýaşlaryndaky orta boýly jortmak ýigit durup, Meret golak meň kakam. Ol halkymyza, biziň neslimize ysnat getiripdir. Neslimizi ile çykar ýaly etmän, ýüzügara edipdir. Şoň üçinem Meret golagyňam, Permanyňam kellesini kesip, läşini itlere şam etmeli diýip, ýumruklaryny düwüp, dişlerini gyjyrdadyp tolgunyp gepledi. Adamlar, biz meseläni kellesi göçgünlik edip çözmän, sowukganlyk bilen akylly-başly çözmeli diýip, Söýün erkeç märekäň içinden başga-da gyzmaçlyk edip, Şeýle dönükler ildeşlerimizem bolsa etlerini çişe çekmeli. Il-halkyna hyýanat edeniň muzdy gara gylyç. Şolar ýaly wenezynalardan diri gezenden ne peýda? Olaň ikisinem oda çoýup haýaldan gynap öldürmeli. Şeýle gorumsaklary ýer neneň göterýärkä diýen ýaly teklip edenler köşeşdirdi. Märekäň sag tarapynda Söýün erkejiň hyzmatyna taýyn bolup duran, Eýrandan oba Hally ejäniň ýanyna ak pata maslahat üçin iberilen çaparlaryň biri saklanyp bilmän beýlekisine, Bu ahwalaty görsene. Hally ejäniň gopardan deregi ýol beredi perman. Çep tarapky uly şahasy döwülen erigem çep eli golak Meret geňeşçi bolup çykdy. Biz bir aňkow. Hally ejäniň agaçlary goparyň, ondan yzyňda gidersiňiz diýenine biz düşünmändiris. Ejeli-ogul biri-birine gör nähili üm bile düşünýär ekenler. Başga adamlar düşünmez ýaly edip, üm bilen düşündirmek ýiti akyllylygyň nyşany. Özi Hally daýza ýöne adam däldir. Halatly bolsa gerek diýip, Hally ejäň şeýle ýerine düşen maslahatynda özüniňem goşandynyň bardygyna buýsanç bilen aýtdy. Söýün serdar öz jansyzlarynyň maglumatlaryna daýanýar. Anna agşamsy ýassynlardy. Söýün Kuwala sabyrsyzlyk bile garaşýardy. Bir iç girýär, bir daş çykýardy. Iki-ýeke öz iň ýakyn adamlaram ýanyna geläýse, Şu gün meň gaty ugrum ýok, dümewläpdirin öýdýän diýip, sypaýyçylyk bile tizräk ugradýardy. Golaçasyna girip oturyşam şody welin, Söýüniň janpenalarynyň biri, Serdaryň ýanyna barjak diýip bir eýranly garaşyp dur diýen habar bilen Söýüne ýüzlendi. Ýanyňyza goýbermelimi? Beýle bolsa özüň alyp gel. Baş üstüne diýip ol gap gitdi. Az salymdan Janpena bilen Kuwaly salam berip oraça girdi. Oho, biradar, senmidiň asyl? Gel-de geçiber. Sen ýigit, öz işiň bile boluber. Gerek bolsa özüm çagyraryn. Janpena gidenden soň Söýün ýerinden turup, Kuwalyny gujaklap diýen ýaly töre geçirip oturtdy. Saglyk-amanlykdan soň Kuwaly han, Mehdi bile araň neneň? Aram örän ýagşy. Men oňa Agamämmedi şäherden çolraga çykaryp bolmazmy diýsem, näme üçindigini soraman, Bir gadak gyzyl berseň çykaraýaryn diýýär. Onda oňa, Meň oýnum däl Mehdi diýdim. Olam Meňem oýnum däl diýdi. Ondan menem size ynanyp, geljek anna agşamsy gadagyňy menden al diýdim. Olam, Agamämmediň nurbaty häzir meň elimde. O bir zatdan gaty gorkup, gaçyp meň ýanyma gelipdir. Şo gadak diýýänim gelse, men ugruny tapyp, Maşatdan bir günlük gaýrada, dowarlaryň bakylýan ýerine ony şenbe güni elterin. Edil çopanymyň goşunda duşarys diýdi. Onda men, Oň ýeke özünimi diýdim. Ýok, oň ýanynda iki sany janpenasy bar. Şolardan ol ölse-de aýrylyşmaz. Olar gaty güýçli pälwanlardyr. Ýöne men olaňam bir alajyny taparyn diýdi. Sen Kuwaly gaty uly iş edipsiň. Gadak gyzylyň gürrüňi bolmaz. Ýöne o täjir biziň gyzylymyzy alyp aldaýmasa ýagşy. Ýok, Mehdiniň adamçylygy ýaramazam bolsa, ederin diýip zat alsa, boýun alan zadyny kemsiz başarýandyr. Onsoňam o meni aldaýsa, menden eýgilige garaşmajakdygyna göz ýetip durandyr. Ýok, ol her hili hile etse-de aldap bilmez. Mehdini çola çykaryp näme etjek? O kime gerek dagy diýip soramadymy? Ýok, onam soramady. Ýa ol aňýamyka? Onçasyny bilmedim. Muň ýaly işlerde Mehdi sebäbini çintgäp durmaz. Onsoňam meň pikirimçe Agamämmediň Mehdide zady köpmükä diýýän. Sebäbi Agamämmet golaýda Owganystandan talaňçylykdan gelipdir. Şo talap getiren zatlarynyňam köpüsini Mehdä satdyrmaga getiren bolmaly. Çopan goşuna elterin diýýä welin, şo çopanda Agamämmediňem goýny bolmaly. Men owal aýtdym-a, zat üçin her zat eder diýip. Ol Agamämmediň şo zatlaryna-da göz gyzdyrýan bolmaly. Mekdi bi işde erjel ýapyşar. Sebäp, ol oljany iki ýerden urjak bolýar. Mehdiň şeýledigine göz ýetireniň gowy zat. Aldatdyrmasak bolýar. Çaý-nahar edinýänçäň Mehdiň diýen gadagynam getirerler. Ýok, Serdar aga, çaý-nahar kemim ýok. Meň gyssagym özüm bilen. Onsoňam bir taýda o taýda Maşadam ýok. Oňa ýetmek üçinem ep-esli ýol ýöremeli. Men indi eglenmäýin. Ýogsam anna agşamsy Mehdi bile duşuşyp, soň ýene siziň ýanyňyza gelip ýetişip bilmen. Şoň üçinem anna güni gün guşlukda, Maşatdaky meýdana şahyň gaýra tarapynda bir kiçijik bazarjyk bardyr, şo ýerde duşuşarys. Bolýa onda saglykda görüşeli diýip, Kuwaly ýerinden turdy. Öz ýagdaýyňa seret-de. Iýip-içip gidäýseň göwnejaý boljakdy, diýip, Söýün sypaýyçylyk etdi. Ulagyň nirede? Oraçaň arkasynda. Onda men seni ugratmaga daş çykyp durjak däl. Tamda gulak bar diýlipdir. Daşarda göz bulaýmagam mümkindir. Mehdiň sargydyny oglanlar häzir seň atyň ýanyna elterler. Maşatda görüşýänçäk hoş sag bol. Ýekşenbe güni daň çyzylyp-çyzylmaka, on sany ýaragly pyýada Mehdiň çopan goşuna Söýün serdaryň ýolbaşçylygyna döküldi. Ýatanyň üstüne turan gelmesin diýenleri. Uklap ýatan bäş pyýadany hiç hili garşylyksyz diýen ýaly tutup, el-aýaklaryny, agyzlaryny daňyp, bäş ýigidiň her haýsy birini atyň öňüne alyp, Bajygranyň golaýyndaky goşlaryna tarap at saldy. Agamämmediň ýatan çopan goşunyň töwereginde ätiýaç üçin her ýerden-her ýerden sap bolup, häh diýse, mäh diýjek bolup bukuda ýatan 300 çemesi ýigitlerem gaçgagyň ele salnanyna göz ýetirip, Söýün serdaryň iş bitiren on gerçeginiň yzyna düşüp ugradylar. Çopan goşunda ýatanlaryň her haýsynyň kellesine içi ürgün gumly haltajyklar urlup, seňseledilipdi. Olaň janly-jandardan pyçaklanan bir ganjyk it bolaýmasa, Başga bir katra-da gan dökülmändi. O ganjygyň ölmegine oň eýesine gaty wepalylygy hem örän saklygy sebäp bolupdy. Şo gün garaňky gatlyşyp, göz baglan ugranda, her hili garaşylmadyk ýagdaýlaryň bolaýmagy mümkindir diýip taýyn bolup oturan goşun tutuşlygyna eýýäm aýak üstünde Söýüniň gelerine garaşyp duran ekenler. Agamämmedi ele salyp sag-aman gelýärler diýen habar eýýäm bulara ýeten bolara çemeli. Söýün serdaram gelip ýetişdi. Ol goşunyň çetinde sagynyp durdy-da, Hany Bally diýip gygyrdy. Bally, Ödegem çagyr. Olaň ikisem tiz-tiz ýöräp, Söýüniň ýanyna gelip aýak çekdi. Buýruga garaşdy. Bally, baryň-da şo getirilen bäş adamyň kimlerdigini takyklaň. Özlerine meň ýanyma alyp geliň. Menem olary tanaýyn. Az wagtdan soň olaryň kimlerdigini aýyl-saýyl etdiler. Biri Agamämmet, onuň janpenalary Barat han bilen Atahan pälwan, beýleki ikisiniň biri Yrza çopan, birem Allaguly çoluk eken. Ilki Agamämmet hany, soň Barat han bilen Atahany, Yrza çopany, iň soňundanam Allaguly çolugy ýeke-ýekeden serdaryň ýanyna alyp geldiler. Her gelenden ilki bilen Agamämmedi görkezip, Şu oturan murtlyny tanaýarmysyňyz diýip, Söýüniň beren soragyna adamlar, Bu oturan murtly Agamämmet handyr diýişdiler. Beýlekileň kimligini Bally bilen Ödek dagy takyklany bilen Söýün lalaşdy. Bally, Ödek şulary äkidiň-de ýigitleri tabşyryp, özünem meň ýanyma tiz dolanyp geliň. Az wagt geçenden soň, Bally bilen Ödek dolanyp geldi. Söýün olara ýüzlenip, Ýigitler, on tört sany ýaragly ýigit bilen şo iki çopany şu ýerde galdyryň. Kimleri galdyrjagyňyz öz işiňiz. Biziň hemmämiz obamyza tarap atlanarys. Olar ýary gije töweregi bolar welin, iki çopanyň elini-aýagyny boşadyp goýbersinler. Nirä gitseler şoňa gitsinler. Ýigitlere-de biziň yzymyzdan näçe tiz ýetip bilseňiz şonça tiz ýetiň diýiň-de berk tabşyryň. Meň pikirimçe, On tört ýyndam atlyny Maşat tarapa gitmän, şu ýerde dynjyrak oturanyň içinden saýlaň. Goşun gün guşluk galanda, Germawyň günbatarsyndaky düzlüge, öňküje Eýrana gitjek bolandaky ýygnanyşylan ýere bardy. Ýigitler, men sizi we siziň nökerleriňizi uly iş bitirip göbek ganymyzyň dökülen Turan topragynyň çägine geleniňizle gutlaýan. Berekella! Eziz halkymyň gerçek ýigitleri! Biziň ata-babalarymyzyň gerek ýerinde öz Watany üçin, ar-namysy üçin eziz janyny gaýgyrmaýşy ýaly, sizem öz Watanyňyz üçin, özüňiziň ar-namysyňyz üçin, halkyňyzyň bähbidini goramakda hiç bir zadyňyzy, gerek bolsa janyňyzam aýamajaklygyňyzy ýene bir gezek subut etdiňiz. Galan berekellaňyzy ilimize sag-aman dolanyp barsak, öz obadaşlaryňyz ýetirse gerek. Indi meň sizden etjek haýyşym, her haýsyňyz öz nökerleriňizi ýygnaň-da, ýigitleriň berekellasyny ýetiriň. Onsoňam hemme nökerleriňizi sanma-sanlygyna ýene bir gezek göz ýetiriň. Takyklaňyzdan soň, şolaň içinde ölen-ýiteni bolsa, atlaryny, kakasynyň atlaryny, haýsy obaň haýsy tiresindendigini maňa ýazyp beriň. O ýigitleriň her haýsy üçin biz jogap bermelidiris. Olaň nähili ýagdaýda ölenini, nähili ýagdaýda ýiteniniň maglumatynam ýatdan çykarmaň. Şu tabşyryklary ýerine ýetirmek üçin, nahar-şam edinip, dem-dynç almagyňyz üçin üç sagat wagt berýän. Gün dik günortanlar bolanda, hemmämiz nesip bolsa arkaja tarap göterileris. Ýigitlere berk tabşyryň. Hemmämiz oba bile baralyň. Öňlin-yzlyn barsak obadaky hossarlarymyzy ýerliksiz tolgundyrarys. Onsoňam halkyň içinde her hili adam bar. Agyz ýelräkleri ugursyz myş-myş ýaýradarlar. Takyklaň. Agamämmediň iki çopanynyň ýanynda galdyrylan on tört atlyň hemmesi geldimikä? Olaryň-a on dördüsem başy bütin gelip ýetişdi. Diýşiňiz ýaly edipdirler. Boşadylan çopanlar urup sökmän, hiç zat etmän, beýle aňsat goýberiler öýtmändirler. Şeýle bir begenişipdirler. Tä garalary ýitýänçä bize alkyş edipdirler diýip, Ödek tümen jogap berdi. Edil bir sagat töwereginde ýüzbaşylaň hemmesi Söýüniň ýanyna ýygnanyp, beren maglumatlary boýunça, ownuk-uşak çaknyşykda dagyň kötel ýerlerinde geçiljek bolnanda ýykylyp ölenleriň umumy sany 67 adam bolupdyr. Ondan başga-da, Bajygranyň alkymynda bukuda galar on ýedi-on sekiz ýaşly ýetginjeklerden öýlerine gaçanlaryň sanam ýüze ýetipdir. Hallygözel ejäniň ogluna iberen syrly maslahatlary. Çaparlaň ikisem irden täh diýlen ýaly ýerlerinden syçrap galsalar, eýýäm Gün asmana galan eken. Hally eje eýýäm iki çäýnek çaýy ýanynyň gandy teýi bilen olaň ýanlaryna getirip, Ynha balalam, siz garbanyň, menem düýeleri sagaýyn diýip, gapa tarap ugranda, çaparlaň ikisi iki ýerden, Hally eje, biz gaty howlugýas. Biz bu ýerde iýip-içip ýatsak, Söýün serdar bize gaty käýýär. Bize sabyrsyzlyk bile garaşýandyr. Ýeke olam däl, müňdenem gowrak adam ýat iliň içinde kyn ýagdaýda bize garaşyp ýatyr. Zyýany ýok, baralam. Hany arkaýyn naharlanyň, diýip, Hallygözel şeýle sowukganlylygy bilen çaparlary haýran galdyryp çykyp gitdi. Hallyja çykyp gidenden soň, çaparlar bir-biriniň ýüzüne haýran galyjy nazar bilen seredişip, Be, bi nähili adam? Biziň-ä howlugyp içimiz it ýyrtýa. Hallyjaň weli azaryna-da däl. Ýogsa Hallyjanyň ýeke dikrary keseki ýurtda kyn ýagdaýda iki gözüni bärik dikip sabyrsyzlyk bile garaşýandyr. Bi ene bolsa, şeýle ýagdaýa gyssanman, ýönekeý bir iş ýaly garaýar diýşip, iki-iki ýerden Hallyja garaşyp, gapa gözlerini dikip otyr. O bolsa gapyny açyp-açman, Balalarym, çaýyňyzy içdiňizmi? Indi meň sizden etjek haýyşym şeýle. Gapydaky deregi gördüňizmi? Şo deregi köwläp, düýbünden goparyň. Onuň içi gurçuklapdyr. Ýaz çyksa oň mör-möjegi bizar edýär. Olaň derdinden öýüňem işigini açyp oturyp bolanok. Dogrusy, deregiň peýdaly taraplaram bar. O biziň öýümizi tapmaýanlara ýol salgy berýär. Size-de biziň öýümize tarap ýol salgy beripdir ahyry. Ýöne oň peýdasyndan zyýany köp. Üns beren bolsaňyz, kybla tarapymyzda üç sany elli-altmyş ýaşly äpet erik agajy bardyr. Şoň biriniň çep tarapynda ullakan şahasy döwlendir. Ony bir wagtlar ýel döwdi. Şoňa-da biziň şu deregimizden gurçuk ýokaşdymyka diýýän. Şonam bir goparyň. Ýerine ýaşajyk Erik ekäýseňiz ynha, ýaz çykar weli derrew gögerezijik ötägider. Ýörüň men olaň haýsysyny goparmalydygyny görkezeýin diýip, Hallyja çykyp ugrady welin, çaparlar şeýle ýagdaýda-da, bu aýalyň bolşuna haýran galyp, oň yzy bilen öýden çykanlaryny duýman galdylar. Çaparlar daş çykanlaryndan soň, özlerini birneme dürsäp, Hallyja, Biz siziň ýumşuňyzdan gaçan däl welin, şu wagt biziň ýagdaýymyz şeýle, birinjiden-ä, Söýün serdar, gidişiňiz bile gelişiňiz deň bolsun. Gaty tiz geliň diýip ugradypdy. Ikinjidenem ýat ilde, duşmanyň içinde ýoldaşlarymyz sergezdan bolup ýörkä, biziň bu ýerde agaç goparyp, ekip ýörmämiz akyla sygjak zat däl. Biz tiz ýetişmesek işler harap diýip ýalbarmaga durdular. Balalam, meni dogrulamaga mejbur etdiňiz. Meň buýran ýumuşlarymy bitirmän gitseňiz, birinjiden-ä tutan maksadyňyza ýetmersiňiz. Ikinjidenem, men Söýün serdaryň ejesi ahyry. Meň sizi asyl goýbermän saklamaga-da güýjüm ýeter. Agşamky size derwezäni açyp beren ýigitlere çaparlary hiç ýerik goýbermäň diýsem, siziň butnajak gümanyňyz ýokdur. Şoňa gaty gowy düşünäýiň diýen sesinde Hallyjaň hälki mylaýymlygyndan nam-nyşanam galmandy. O ýene dözümli gepledi. Hanha derek, hanha erik. Ine-de palta, pil, pyçgy, ýüpem alyň. Gaýrat ediň. Şo işleri haçan gutarsaňyz, men sizi ýola salaryn. Başga-da birde-ýarymda kömekçi tapyldy. Deregi-ýeregi goparyp, her haýsynyň ýerine ýaşajyk derek, erik ekildi. Günem süýr günorta boldy. Nahar-şam edilenden soň çaparlar, Hallyja, rugsat berseňiz, indi biz-ä ýola düşjek. Sag-aman dolanyp barsak, Söýün serdara siziň adyňyzdan näme aýtmaly? Ol-a sizden maslahata garaşýandyr diýdiler. Söýün serdaryňyza meň berjek maslahatym, adamlary horlap, Kä ýerde gan çaýkap, duşmanyň jümmüşinde sebsäp ýörmesin-de, derrew öz ýurduna dolansyn. Oňa meň başga aýtjak zadym ýok. Tiz dolansyn. Enşalla hökman maksadyňyza ýetersiňiz. Hoş sag boluň, saglykda görşeliň. Howa onçakly sowuk bolmasa-da, gyşyň günü-dä. Ýumşaklyk bilen gar sepeläp dur. Söýün serdar kä içerde, kä daşaryk çykyp, bir ýerde karar tapman döwdülläp ýör. Çaparlaryň gelmeli müddeti ýetipdi. Şu gün olaryň gidenine bäşinji gündi. Ýa-da olar ýolda bir bela uçrap ýören däldirler-dä hernä? Olar düýn dolanyp gelmeli ahyry diýip, içini gepledip durka, gaýra tarapdan iki sany atly göründi. Serdaryň ýüregi gürsülläp başlady. Oň göwnüne ol iki gara örän haýal ýöreýärdi. Içlerinde janlary bir barmyka diýdirýärdi. Çaparlaryň onuň ýanyna golaýladyklaryça iş bitirmän, üstesine-de bir gije-gündiz diýen ýaly gijä galyp gelýändikleri üçin aýaklarynyň ädilmejek bolýanyndan Serdaryň habary ýokdy. Çaparlar atdan düşüp-düşmän, Essalawmaleýkim, Serdar aga diýdiler. Habara garaşyp, olaryň söz açaryna ýüregi takat bermän howlugyp duran Serdar, Nätdiňiz, how? Sag-aman geleniňize şükür diýenden, çaparlaryň ýürekleri birneme aram tapyp, merdemsirediler. Azajyk özlerine geldiler. Ikisi iki ýerden dillendi. Serdar aga, biz siziň öňüňizde müýnli. Hany ola çaý girip, gören-eşiden zatlaryňyzy habar beriň. Habar bersek, Serdar aga, diýip, çaparlaň boýy kiçirägi howlukmaçlyk bile gürrüň bermäge başlady. Hallyja, işimiziň amala aşmagy üçin beren patasyndan başga bize hiç zat aýtmady, diýip, müýnürgäp ýüzüni aşak saldy. Ýeri onsoň başga nähili gürrüň boldy? Hany hemmesini bolşy ýaly birin-birin gürrüň beriň. Çaparlaň daýawlajy pöňkürdewük sesi bilen şeýle diýdi. Serdar aga, Hallyja baran badymyza birinjiden-ä siziň adyňyzdan köp doga-salam aýtdyk. Gaýtjak bolamyzda-da, indi biz-ä ýola düşjek. Sag-aman dolanyp barsak, Söýün serdara siziň adyňyzdan näme aýtmaly? Ol-a siziň maslahatyňyza garaşýandyr diýsek, onda Hallyja, Söýün serdaryňyza meň berjek maslahatym, adamlary horlap, kä ýerde gan çaýkap, duşmanyň jümmüşinde sebsäp ýörmesin-de, derrew öz ýurduna dolansyn. Oňa meň başga aýtjak zadym ýok. Tiz dolansyn diýdi. Ýöne Hallyjaň ýene bir diýen zady, Maksadyňyza enşalla hökman ýetersiňiz diýdi. Şulary aýdanda Hallyjaň sesi aýratyn mylaýym eşidildi. Onsoň nämeler diýdi? Başga diýen zady ýok. Şondan soň Serdar ep-esli wagt kürtdürip oturdy. Ol ejesiniň iberen sargydyny öz ýanyndan ykjam seljerdi. Onuň her sözüni sallarlap gördi. Hallyjaň, Maksadyňyza hökman ýetersiňiz diýen sözünden başga aýdanlarynyň boş sözlerdigi, başga bir pynhan habary gizlemek üçin, söhbetdeşiniň hüşgärligini kütekleşdirmek üçin aýdylan sözlerdigi Serdara düşünikli boldy. Onsoňam ýigitler, Men size gaty tiz gidip geliň diýip, wagtyňyzy çäkli kesgitläp goýberipdim. Emma siz dört gije-gündizlik ýola bäş gije-gündiz sarp etdiňiz. Ony nähili düşündirip biljek? Wyzzy-wyzzyrak gepleýän çakgan kelte çapar ýagdaýy delillendirdi. Bir gün-ä bizi Hallyja güýmedi. Ulurak erik agajy bilen gapyňyzdaky şo uzyn deregi gopardyp, ikisiniňem ýerine ýaşajyk erik derek ekdirdi. Men-ä aýratynam şo derege gynandym. Uzynlygy on bäş gulaç eken. Gijäň içinde siziň öýüňizi hiç kimden soraman tapmaga kömek etdi. Şo deregi nazarlap, gös-göni baraýdyk. Onda o derek size ýol görkeziji bolup hyzmat edipdir-de. Ejeme şu deregiňizi goparmaň. Bize hiç kimden soraman gös-göni size gelmäge kömek etdi diýäýseňiz bolmaýarmy? Wah, diýdik-le. Deregiňem, ol erigiňem sütünleriniň içi möjekläpdir. Olary mundan beýläk goparman saklap bolmaz. Olaň möjekleriniň beýleki agaçlarda geçmegi mümkin diýdi. Deregiňiz-ä düşünikli. O diňe bizde-de däl, asyl bütin Kürün obamyzda ýalňyz derekdir. Erigiň haýsyny kesdilerkä? Günbataryňyzda üç sany ullakan erik bar eken. Şolaryň iň ilerkisiniň, siziň öýüňiz tarapdan seretseň, çep tarapynda bir ullakan şahasy döwlüpdir. Ejeň aýtmagyna görä, bir wagtlar ýel döwen bolara çemelidi. Şeýdip deregi, erigi goparyp, oňat pudarlap bir ýerik üýşürýänçäk, gün süýr günorta boldy. Dogrusy, ýene bir ýaş ýigit bilen bir ýaşy duruşan sakgallak adam kömek etdi. Ýogsa biz şolary bir günde-de goparyp, pudarlap ýygnap biljek däldik. Näme, Söýün gidişiňiz bilen gelşiňiz deň bolsun diýdi diýip aýtsaňyz bolmadymy? Wah, düşündirip aýtdyk-la. Gaýta şo buýran işlerini etmäni kyn görýändir öýdüp, birneme gatyrganjagam boldy diýip, ilki başlan Çapar hemme bolan ýagdaýy jikme-jik gürrüň berdi. Söýün serdar Çaparlaň beren gürrüňlerini üns berip, birje ýerinden sypdyrman diňledi. Gelen habaryň her bir sözüniň manysyny anyklady. Derek weli ergiň goparylyşyna serdar özüçe düşündi. Ýöne özüniň gelen netijesini hiç kime aýtmady. Başga aýtjak zadyňyz bolmasa, oňa gidip geldik, muňa gidip geldik diýip adamlara buşlaşyp ýörmäň. Şu aýdan zatlaryňyzda hiç bir üýtgeşik zadam ýok-la welin, onda dişiňizi saklaň. Gidip geleniňizem diňe biziň üçimiz bilýäs. Oglanlar Söýün bize ynanmaýamyka? Garşy-garşy tabşyryp dur diýmäň. Men size janymam ynanjak bolamsoň öýümize iberdim. Men siziň lakgyllap ýörmeýäniňizem bilýän. Sag-aman gidip geldiňiz, öýümiziň saglygyny getirdiňiz, maňa şolam ýeterlik. Taňryýalkasyn. Köp sag boluň. Ýadansyňyzam baryň-da ýatyp dynç alyň, diýip, çaparlary ugradandan soň, Söýün oraçada ýeke özi galyp pikire gitdi. Be, adamlar bilen näçe iş salyşsaňam, näçe ýyldan bäri tanasaňam, syryny bilmek kyn-ow, diýip, Serdar içini gepletdi. Ýöne bi işde ýalňyşlyk bolmaz. Adama nähak temmi bermeg-ä däl weli, ynanmazlyk edip birden göwnüne degäýseň, ol adam senden gaty öýkelär, ölýänçä ýaraşmazam. Şu işde anyklyk bolar ýaly, Serdar çykdaýjysyndan gaçman, Agamämmediň töwereginden özi üçin içaly edinmegi ýüregine düwdi. Ol işi diňe özüniň jansyzlarynyň içalylaryň kömegi bilen amala aşyrmalydy. Şeýle maksat bilen, Agamämmediň gatnaşyk edýän adamlarynyň arasyndan baýlygy hemme zatdan gowy görýän husytlary tapyp, şolary berim üsti bile yrmaly. Şeýle kysymly adamlar üçin Agamämmede hyzmat etdiň-dä. Olar pul görse, özleriniň iň golaý garyndaşlaryna satarlar. Söýün öz jansyzlary bilen duşuşygy belli wagtda, belleşilen ýerde käte öz oraçasynda, käte-de başga bir bukuja ýerde geçirýär. Söýüniň jansyzlarynyň biri oň bilen duşuşyk belleşen wagtyndan öň gelip, Serdary tapman, Bally ýüzbaşa sataşýar-da, özem atyň üstünde oturan ýerinden çalt-çalt gepläp şulara habar berýär. Siziň tutjak bolýan gyrgyňyz Maşatda ady belli Mehdi täjiriň öýünde bolýar. Täjiriň öýi Maşatdaky meýdany şahyň kyblasynda. Mehdi täjir Agamämmediň ogurlan, talan zatlaryny satyp köp peýda görýän adam. Ony gowy tanaýan adamlar Mehdi ýeke ogurlyk zad-a däl, özüne bähbitli bolsa ejesinem satar diýýärler. Men häzir gaty gyssanmaç. Has takygyny bilip, ýene üç günden, ýagny anna agşamsy ýassynlar Serdaryň oraçasyna gelip, bolşy-bolşy ýaly aýdaryn. Mehdi maňa içini ynanýandyr diýýä-de, atyny gamçylap ilerligine gypba saýýa. Bally, Söýün Serdary çyny bilen gözlese tapardam. Kuwaly jansyz bilen duşuşardam weli, şo günler Söýün serdar gündiz oraçasynda oturman, belleşik ýerlerde öz içalylaryna duşuşýardy. Bir içalynyň getiren habarynyň dogrudygyny-nädogrudygyny takyklamak üçin beýleki bir jansyzy ugradardy. Ýöne o jansyzlar özleriniň edýän işlerini biri-birinden berk gizleýärdiler. Işiň bähbidi, öz bähbidiň üçin şeýle-de bolmalydy. Bally şo günüň agşamsy Kuwaly jansyzyň Agamämmet barada, Maşatly Mehdi täjir barada, Mehdi täjiriň husytdygy, onuň bilen arasynyň gowudygy hasam gowulandyrmak üçin çalyşýandygy, bu meseleleriň jikme-jigini anna güni ýassynlar gelip serdaryň hut özüne aýtjakdygy baradaky habaryny Söýüne gürrüň berdi. Söýün Bally ýüzbaşynyň aýdanlarynyň gaty gymmatlydygyny, içalylaryň arasynda Kuwaly jansyzyň has oňat işleýänleriň biridigini kanagatlanlyk bilen aýtdy. Bally sen Kuwala täjiri özüňe çekmek üçin zat gaýgyrma diýmeli ekeniň. Men seň şeý diýjegiňi bilip, Kuwala aga, sen şo täjire näçe diýse pul hödürle-de, biziň peýdamyza işlär ýaly edewür diýdim. Ol Kuwaly, Şu işde biziň derdimize ýarar ýaly iş edip berjek adama zady gaýgyrma diýip, Serdaryň özem aýdypdy diýdi. Bally şona gaty oňaraýypsyň. Berekella! Söýün erkejiň dünýä inişi. Öweziň hemme bellenmeli günleri geçenden soň, Myrat baýdyr aýalyna we Öweze bagyşlap, Atamyrat erkejiň tagallasy bilen olaň aşyny hudaýýolsyn berdiler. Şondan bäş-on gün geçenden soň, Atamyrat aga Hallygözele, Gyzym, öleniň yzynda ölýän ýokdur. Allatagalaň edenine şükür etmeli, küpür bolmaň. Taňra ten bermeli. Şükür Hudaýa, geljegiňize umydyňyz bar. Myrat baýyň yzy ýitmeli däldir. Myrat baýyň mirasyna öz nesli eýe bolar diýip, uludan demini aldy. Umydyňyz bar diýmegi, seň göwräňde Myrat baýyň perzendi bar. Şolam onuň mirasyna eýe bolar diýdigidi. Öz ýeke gyzyna şeýle aç-açan diýmäge ejap etdi. Ýöne Atamyrat aga Hallygözele üm bilen düşündirip göwünlik berdi. Indi gyzym, ejeňem seň ýanyňda saňa ýoldaş bolup ýaşap ýöreli gaty köp wagt geçdi. Maňa-da ýeke özüm sallah bolup ýaşap ýörmek gaty kyn. Şoň üçin hemmämiz bir ýerik ýygnanyşalyň, soňunam Hudaý oňarsyn. Kaka, seň ýagdaýyňa-da gowy düşünýän. Sen näme diýseň, şoň bilenem bolaryn, kaka jan. Ýöne Myrat baýyň ýurduny bolşundan beter edip, gelinlerem atasy öýüne gidäýipdir diýdirmejek bolýan. Gyzym, onyň gaty dogry. Ýöne akyly-paýhasy bar adam seň düşen ýagdaýyňa düşünerem. Seni meň öz ýanyma ýygnanym makullaram. Akyly kelte gybatçylaram näme diýesi gelse, şony diýsinler. Biziň şu niýetimiz öz göwnümize laýyk. Onsoňam gyzym, adamzadyň edýän hereketleriniň hemmesiniň kölege tarapyny gözläp, ders içinden monjuk gözleýänleň agzyny ýygyp bolmaz. Ýöne meň diýenim etdejik, ertirem sähetli gün hut özüňe degişlije goşuňy ýygnaşdyryp goý. Goşjagazlaryňy ýüklär ýaly ulag ibererin, galanyny Hudaý oňarsyn. Gepiň gysgasy, şo günüň ertesi Hallygözel diňe özüne degişlije goşlary bilen atasy öýüne bardy. Hallygözeliň göwreliliginiň aýy-güni birigip, Atamyrat agaň bütin maşgalasyny biynjalyklandyryp ugrady. Atamyrat aga Hallygözeliň ejesini ýanyna çagyryp, Keýwany, hany maslahatlaşaly. Gyzyň näçe gündür ile-güne çykman, öýde busulyp otyr. Indi nätmeli? Öýümizde çagylatdyrsagam bir topar akylsyz ýaňralara gürrüň bolarys diýdi. Kakasy, Men öňräkden bäri biynjalyk bolup, Hallygözel bilen maslahatlaşyp ýörün. Ol ile birigýänçä ilerki daýzasynyň öýüne eltmäni özümize makul bildik. Göwresinde çaga mese-mälim bildirip uraly. Hallygözel jan utanjyndan arkaýyn daş çykyp bilenok. Elmydama gaýgy-hasratda. Çagajygymyň kemmaňlaý doganyna dünýäde özüme ýer tapyp bilemok. Eger şeýle bolsa, şu gün iňrik garalyp göz baglanar weli, doganyň ýanyna eltip gaýdaly. Olam-a meseläniň gutarnykly çözlüşi däl welin, dagy başga çykalga ýok. Wah, kakasy, ýeke özüň äkidäýmeseň, meň gymyldarlygym ýokdugyny görüp dursuň. Meň galmaga-da mejalym ýok. Bolýa, men özüm äkidäýerin. Ýöne doganlaň öýüniň ýanyna eltip gaýdaryn. Men doganyň maşgalalaryna-da görünmäge utanýan. Olaň öýleriniň ýanyna eltseň bolýa. Sen onda barşyň ýaly yzyňa dolanaý. Doganym Hallygözel janyň şeýle günlere düşenini bilýändir. Aýy-güni golaýlanda öýlerine eltjegimem aýdypdyk. Garaşýandyr. Edil gepleşişi ýaly, Atamyrat aga Hallygözele, Hanha gyzym daýzaňlaň öýi. Galanynam Hudaý oňarsyn, saglykda görüşeli diýdi-de, öz obasyna tarap dolanyp gaýdyberdi. Atamyrat aga bilen hoşlaşyp aýrylyşandan soň, Hallygözel kakasynyň garasy ýitýänçä diňşirgenip az salym pikirlenip durdy-da, daýzalara nädip barjagyny bilmän, olaň öýüne girmedi-de, näme üçindir, ilerligine daga tarap tutduryberdi. O ýagdaýyndan utandy. Şeýle bimahal çag daýzalaryna barmakdan çekindi, ejap etdi. Hally şo gidişine ýary gijeler çemesi dagyň jülgesinde, Ýagmyryň çeşmesi diýilýän çeşmäň ýakajygyna bardy. O ýerleri Hallyň ömründe gören ýeri däldi. Ýöne ýodajygyň şyp-şyrjalygy köp gatnawly ýodadygyny görkezýärdi. Hally gowakda oturyp, demini dürsedi. Owal beýle ýollary pyýada geçmedik aýaklar syzlaşýardy. Gaty ýadan näzik beden azajyk ynjalyp, endamynda agraslyk duýuldy. Çalaja ymyzganyp ugrady. Birdenem Hallynyň gulagyna bir äpet haýwanyň arrylysy eşidildi. Hally ýalpa gözüni açyp seretse, çeşmäniň edil gözbaşynda kiçiräk öküze meňzeş, ýöne ondan inçeräk hem itpisint bir gara zat şalp-şalp-şalp edip suw içip başlady. Hally gaty gorkup deminem alyp bilmedi. Ol gowagyň diwaryna gysylyp, gymyldaman, çeşmäň başyndaky gara zatdan gözüni aýyrman seredip otyrdy. Edil şo wagtam göwresinde bir zat müňňül-müňňül edip gymyldap başlady. Az salymdan soňam içinde awy tutup ugrady. Eger suw içip duran şu gorkunç haýwan bolmadyk bolsa, Halyl içiniň awusyna çydaman, Waý eje jan diýip, bokurdagyna sygdygyndan gygyrardy. Ýöne çydam edip, dilini dişläp gar der basdy. Bir haýukdan soňam eýýäm iki bolan haýwanlar birden diýen ýaly kellelerini galdyrdylar. Çeşmeden Halyla tarap ýönelip, azajyk sägindiler. Burunlaryny ýokaryk tutup, kellelerini eýläk-beýläk ýaýkadylar. Şo garalaryň ulusy ýene bir ädim öňe ätledi-de, ýer peşäp arlap başlady. Bir elhenç arryldy ýary gijäniň ümsümligini bozup, bütin deräni sesden doldurdy. Hallynyň göwnüne bolmasa, gowagyň depesine abanyp duran äpet gara daşlaram sandyraşýan ýaly boldy. Ömründe beýle arryldy eşitmedik Hallynyň onki synasy titreýärdi. Alla jan, gaýtarmyş ata, özüňiz ýetişiň, diýip pyşyrdaýardy. Gaty aňşyryp bilmese-de Hally bu haýwanlaryň öý haýwanlary däldigine göz ýetirdi. Ol öz içinden, Daglarda käwagt gaplaň ýolbars duş gelýär diýýärdiler welin, megerem, şolardyr. Bu haýwanlaryň elhenç aryllysy, içinden tutýan burgusy Hallygözeli tas özünden gideripdi. Ýöne bedeni her näçe näzigem bolsa, gaýratly erkek adamdan gaýra durmajak edenli türkmen gyzy bu garaşylmadyk ýagdaýa mertlerçe döz geldi. Ýaňky garanyň ulusy Halla bakyp, ýene bir sapar elhenç arlady-da, ýuwaşlyk bilen yzyna dolandy. Dünýäde hiç zat piňine-de däl ýaly bolup, apaň-apaň basyp, gaýralaryna ýuwaşlyk bilen ýöräp ugrady. Beýleki kiçirägi sesini çykarman, ulusynyň yzyna tirkeşip ugrady. Hallynyň göwnüne bolmasa, olar aňyrrak baryp, oňa tarap seredip sägindiler. Şonda Hallynyň göwnüne olar, Äý, näzenin gyz, biz meýdan ýyrtyjysy bolsagam, seň towugyňa tok diýmeris. Ýöne seni adamzadyň ýyrtyjysyndan Allatagala öz penasynda saklasyn. Bilip goý, adamzadyň ýyrtyjysy haýwanyň ýyrtyjysyndan elhençdir diýip hoşlaşyp giden ýaly boldy. Hallynyň içiniň awusam birneme kiparlap başlady. Gaty ýadan ýaş göwre birden irkilipdir. Düýşünde onuň ýanyna ak sakgally, eginleri ýektaýly, kelleleri selleli iki sany perişde sypat nurana adam gelip, mylaýymlyk bilen, Eziz balam, bujagaz kynçylyklar seň maňlaýyňda bar. Ýöne ýoluň açykdyr. Indi biziň saňa berjek maslahatymyz, seň häzirki oturan gowagyň maňlaýynda kese dag seňrigi bardyr. Şondan geçseň, giň giden derede kiçiräjik tokaý bardyr. Tokaýyň günbatar çetiräginde biziň guzujygymyzy taşla-da, durman ataň öýüňize ugra. Guzujygy özümiz hor etmeris. Bu oturan ýeriňde saňa ynjalyk bolmaz diýenlerem şody welin, Hally gözlerini ýalpa açsa, daň çyzylyp, howa ýagtylyp barýar eken. Hally ýerinden turup görse, töwereginde iňlär siňek ýok. Çeşmäniň başyndan iki sany towşan çebşejigi gaçyp gitdi. Bäş-alty sany käkilik ilki ýorgul-ýorgul edip azajyk ýöredi-de, gürsülläp uçup gitdi. Haly ilerisine seretse, edil düýşündäki selleli adamlaryň aýdyşy ýaly kese dag seňrigi bar. Haly derrew şo seňrige dyrmaşyp ugrady. Azajyk ýokarrak çykdy welin, dabanynyň aşagyna ylla ýörite dökülen ýaly daş jyglama düşeldi. Hally agyr göwre bilen ilki emedekläp, soňam bagyr bilen süýşüp gara der boldy. Dag seňriginiň ortaragyna ýetdi. Yzyna seredip howsala düşdi. Men indi ýokaryk çykaýmasam, aşaga düşüp biljek däl diýip, içini gepletdi. Ýene gaýrat edip, ýokaryk dyrmaşmaly diýen netijä geldi. Ýöne ýene içinden bir zat tutup, Hallynyň aldym-berdime salyp başlady. Gymyldamaga mejaly ýokdy. Gözi garaňkyrap aşak towlanaýmagy mümkindi. Ýa biri bar, özüň rehim etmeseň, indi mende mejal galmady diýip pyşyrdady. Az wagtdan içiniň burgusy ýene gowşady. Indi howa mazaly ýagtyldy. Golaýdaky çarwa obajykdan horazlar gygyryp, itleň sesi eşidilip başlady. Göwnüne bolmasa, Hallynyň gulagyna azan sesem degip başlady. Bi ýagdaý ony hasam howlukdyrdy. Bagyr bilen süýşüp ýene-de dyrmaşyp ugrady. Şo wagt ýadyna ejesi düşüp, Heý, eje jan, meň şu ýagdaýymy gözüň bile görseň, maňa rehim edip aglardyň. Kakam jan, sen meni gapyp alardyň. Şu beladan halas ederdiň. Bir çola ýerde maňa erenler kömek edäýmese, siziň maňa kömegiňiz ýetmez. Meň ezizlerim, ine siziň ýelden-günden gorap ese-boýa getiren ýalňyz gyzyňyzyň düşen ýagdaýy diýip, bokurdagyny dolduryp horkuldap aglady. Ýene öz-özüne göwünlik berdi. Içimden ýene burgy tutmaka bir gymyldajak bolaýyn. Diýip, ýokaryk ymtylyp ugrady. Ýene epesli ýokaryk süýşdi. Göwnüne bolmasa, goýun geçirer mäleşip, çeşmä eňip gelýän ýaly boldy. Hallynyň elleri gabaryp, dyzlary syzlaşyp ugrady. Elindäkije düwünçegini ýeňsesine daňdy-da, yzyndan goýnuny sürüp, çopan ýetip gelýän ýaly bolup, bar güýjüni jemläp, ýene dyrmaşyp ugrady. Ýöne has howlugandan boldumy ýa özi ämärdiräk hereket etdimi, sag aýagynyň aşagyndan gara daş gopup, şakyrdap togalanyp gitdi. Onýança Hallynyň çep eline bir borjak düýbi gabat geldi. Onuň bagtyna hernä borjak gopmady. Eger gopaýan bolsa, onda Hally togalanyp aşak gaýtjakdy. Bu ýagdaý ony üstünden gyzgyn suw guýlan ýaly hopukdyrdy. Biradar Nurberdi han, siziň ata-babalaryňyzyň we mertebäňiziň belentligi ýeke türkmenleň arasynda däl, eýsem bütin eýranlylaryň arasynda-da arşa çykandyr. Biziň ikimizem ozal-a Hudaýtagalaň bendesi. Galyberse-de, Muhammet pygamber bile hezreti Alynyň kowumydyrys. Biziň bu ýerlere gelmegimiziň sebäbi, Eýranyň merhemetli şalarynyň şasynyň ýumşudyr. Şalaryň şasy türkmen halky bilen guda bolmak isläp, bizi sawçy edip iberdi. Eger-de Eýranda, Turanda Allatagalanyň nazary düşen gyz Annasoltany biziň merhemetli şamyza gelinlik berseňiz, birinjiden-ä näçe galyň isleseňiz bereris. Ikinjidenem, uruşsyz-jenjelsiz parahatlyk bile yzymyza dolanarys. Jogabyňyza sabyrsyzlyk bile garaşýarys. Hormatlamak bilen, öz biradaryňyz Hemzi Mürze. Nurberdi han, Hany serdarlar Hemzä nähili jogap bereliň diýdi. Han töwerekläp duran serdarlaň her haýsy bir zat diýdi. Aý, geregi bir gyz bolsa bereliň. Gan dökülişig-ä etmeli däl. Gyzylbaş öz welaýaty Eýrandan özüne mynasyp gelinlik tapman gelen däldir. O türkmen halkyny synajak bolýandyr. Oň dişinde et-ä galdyrmaly däl diýen ýaly bir topar teklipden soň Nurberdi han sowukganlyk bilen, Türkmenlerde Eýran şasyna berer ýaly gyz ýok diýip aýdaýsak nädýär? Gyzylbaşlar bizden gyz almak üçin biçe goşun sürmez. Şa bizi arap görýän bolsa gerek diýdi. Han aga, bu pikiriňiz gaty dogry diýişdiler. Hany işan aga, ýaz. Hormatly Hamzy, türkmenlerde Eýran şasyna berer ýaly gyzymyz ýok diý-de ýaz. Han aga ýazdym. Aşagyndanam ähli türkmen hanlarynyň we serdarlarynyň razylygy bilen Nurberdi han diý-de ýazaý. Töwerekden, Bu jogaba biz gaty razydyrys diýen sesler eşidildi. Hemzäniň çaparlary gidenden soň, Ara wagt salman, olar ýene dolanyp geldiler. Olaň bu sapar Hemdeden getiren hatynyň mazmuny şeýledi, Han aga, sen gaty ýalňyşýaň. Gowy pikirlen. Şalaryň şasynyň gaharyny getirmejek bol. Oň gudraty zordur. Nurberdi han, Işan aga, şeýle ýazyň diýdi. Hemde serdar, türkmen halkyny Allatagalanyň gudratyndan başga gudrat üýşendirmez. Çaparlar ýene atlandylar. Nurberdi hanyň ýüzi birneme aladaly göründi. Ol haýbat atýar. Göreli bakaly. Türkmen topragynda çagyrylmadyk myhman bolup, oňam üstüne dökülip eýesine haýbat atmak nähili bihaýalyk bolýar, pälinden tapsyn. Hemze Mürzäniň çaparynyň üçünji gezek getiren hatynda, Hormatly Nurberdi han, eger makullasaňyz, hut özüňiz bilen duşuşyp, maslahatlaşmak niýetim bar. Maslahat bilseňiz men üç atlym bile orta çykjak. Batyrlar, Hemzäniň haýyşyny kanagatlandyrsak nädýä, siz nähili görýäňiz diýip Nurberdi han serdarlara ýüzlendi. Dilmaç hem kätip bolup hyzmat edýän Azym işan, Han aga, Hemze mekirlik edip ele saljak bolýan bolaýmasyn diýdi. Heý, işan aga, bu amanat jany bukup saklap bolmaz. Bir ýoldaşym-a sen bolarsyň. Öwezmyrat serdar, göwnese, Çopan serdaram gitse, men-ä taýyn. Hemze bilen duşmaga bizem taýyn, han aga diýşip, Öwezmyradam, Çopanam özleriniň razydyklaryny duýdurdylar. Hemze mürze bilen biz-ä owalam birnäçe sapar duşuşypdyk. Ýöne o duşuşyklarda men dürli-dürli ýagdaýlarda çaknyşypdym. Ýöne henize çenli Hemzäniň guran toruna düşüp asgynlan ýerim ýokdur. Bu saparam Allatagala bizden bolsa aldatdyrmarys. Aý, men-ä çekinmänem duramok, diýip, Azym işan özüniň Hemzeden gowulykdan başga hemme zada garaşýandygyny ýatlatdy. Hanyň sag tarapyndan gelen guýlan kenek ýaly orta boýly eginlek bir ýaş ýigit dillendi. Han aga, Meň pars dilinden habarym bar. Eger işan aga göwnemese, siziň bilen men gidýäýin. Äý, ýok, Ödek batyr. Işan aga oýun edýändir. Onsoňam, Azym işan öwlad ahyryn. Öwladyň itinem bihal görme diýlip, ýöne ýerden aýdylan däldir. Yzyndan biriniň, Türkmenleriň şu üç arslany bilen ýeriň aňry ujuna gitmelem bolsa, biz-ä çigit ýalam ikirjiňlenmeris diýen güňleç ses eşidildi. Nurberdi hanyň, Hany ýörüň, serdarlar. Hanha, Hemze mürze-de bärik saýlandy diýenem şody welin, Han aga, siziň gelen çözgüdiňize bizem razydyrys diýen sesleri hanyňam, serdarlaryňam ruhuny göterdi. Olar başyny dik tutup gitdiler. Nurberdi han garşyda duran dört atlynyň öňdäkisiniň kellesi demir sopbaşly we pişge ýaly murtly, garny eýeriň gaşynyň üstüne abanyp duran çişik pyýadanyň Hemze mürzedigini aňlady. Onýança hana ýantaşyp duran Dykma serdar, Hana öňdäki garynlak ak atly Hemze mürze. Oň yz ýanyndaky kellesi parslaryň gotazly ýatajyny geýen pyýada, arkaçdan ýetmişli bolup gaçyp giden Öwelek türkmen. Äý, şeý diýsene. Bolasy Hemze mürze bize haty türkmençe ýazýa-la. Edil şo pursat gyzylbaşlaryň hemmesi birden atlaryndan düşdi. Ýaňky demir sopbaşly murtlak daýaw pyýada, beýleki ikisini dört atyň ýanynda goýup, Öwelek türkmeni ýanyna alyp türkmen wekilleriniň alkymyna gelende, Nurberdi hanam, serdarlaram, Azym işanam atdan düşdüler. Hemze mürze gelip, Hoş gördük, han aga diýdi-de, Nurberdi hany garsa gujaklap, Durgundan ogşajak boldy. Emma şowlamady. Birinjiden-ä sada türkmen hany Hemzäniň ýasama gadyryny halamady. Ony keşdi çekmedi. Ikinjidenem, Nurberdi hanyň syrdam uzyn boýuna Hemzäniň boýy ýetmedi. Nurberdi han Hemzeden bir seredenem uzynrakdy. Hemzäniň üstüne abanyp durdy. Nurberdiniň bu bolşuna Hemzäniň sussy basyldy. Kiçelip, ýüzi boz-ýaz boldy. Öwelegem Dykma serdaryň ýiti nazaryndan sypjak bolup, ýüzüni sapajak-supajak edýärdi. Bir amatyny tapyp Dykma serdar, Hä, Öwelek han, öz ata watanyňy taşlap, kimiň hyzmatyny edýäň? diýdi. Aý, serdar aga, men her ýerde bolsamam, öz halkyma hyýanat etmen. Heý-de gylyç öz gynyny kesermi? Meň ýarajak derdim bar bolsa, men siziň hyzmatyňyzdadyryn. Öwelek, Hanyňyzyň näme maksady bar, sora diýip, han Öwelege ýüzlendi. Öwelek Hemzä ýüzlenip, oňa hanyň diýenini aýtdy. Hemzäniň diýenini bolsa hana düşündirdi. Han aga, eger şalaryň şasynyň haýyşyny etmejegiňiz çynyňyz bolsa, menem öz merhemetlimiziň öňünde müýnli bolmazym ýaly, hemem goşunymyzy çaknyşdyryp, uly gyrlyşyk etmez ýaly, Her tarapdan bäş pälwan söweşdireli. Haýsy tarapyň pälwany ýeňilse, şo halkyň ýeňilligi bolar diýýär. Nurberdi han geňeşçilerine sala saldy. Serdarlar, biz şoňa razy bolaýsak, ýüzümiz gara bolarmyka? Han aga, gul tap duýan bolsa gerek. Gökleň garyndaşlarynyň ilkije urgusy gyzylbaşlar sapak bolaýan ýaly, Küsmurtuň bady gaçypdyr. Hemzäň diýen şertini makullalyň. Dykma serdar öz pikirini aýtdy. Nurberdi han Öwelege ýüzlenip, Hemze aýt, diýdi. Biz şoň diýenine razy. Hanyň diýenini Öwelek bolşy ýaly edip aýtdy. Onuň söz ýoýmaga hetdi ýokdy, sebäbi Dykma serdar pars dilinem, kürt dilinem oňat bilýärdi. Türkmen halkynyň geçirimliligine, Ejizläniň üstüne sürünmejekdigine göz ýetiren Hemze mürzäniň ýüzi ýagtyldy. Türkmen halkynyň Döwüşseň mert bile döwüş, namardy kowujy bolma diýen nakyly berk berjaý edýändigem adamzadyň iň gowy taraplarynyň biri ahyryn. Iki tarapam özara ylalaşyga geldi. Nähak gan dökülişik kime gerek? Hemze mürze ýaly basybalyjy talaňçy bolýandyr. Ýöne parahat türkmen iline, onuň sadadan parasatly serdary Nurberdi hana-ha beýle zat asylam gerek däl. Şoň üçinem Nurberdi han Hemze mürzäniň şerti bilen razylaşdy. Eger razylaşmadyk bolsa, Eýran şasyna söz berip, öwünip gaýdan Hemze türkmen ýigitlerinden ýeňiljegine gözi ýetse-de, urşa başlajakdygynyň ujy ýekedi. Beýle köp goşunyň çaknyşmagynyň pidalary örän köp bolup, gan çaýkaljakdy. Onsoňam Eýran bir uly döwlet. Türkmenlerle goňşy döwletiň düýpli agzalalygynyň türkmen halkyna has gymmat düşjekdigine Nurberdi hanam, Dykma-da, Çopan serdaram gowy düşünýärdiler. Türkmeniň görnükli serdarlarynyň gyzylbaşlaryň pälwanlary bilen başa-baş söweşe gatnaşmaga isleg bildirenler köp boldy. Ýöne Nurberdi han. o görnükli serdarlaryň birinem başa-baş söweşe goýbermedi. Türkmenlerden başa-baş söweşe gatnaşanlar Söýün Erkeç, Bally, Ödek Türkmen, Halnepes we Aýymbek bäşisi özleriniň garşydaşlaryndan üstün çykdylar. Dogrusy, Bally, Halnepes we Aýymbek ýaralandylar. Ýöne o ýaralar ölüm howply däldi. Başa-baş söweşde ýeňilen Hemze Mürze Nurberdi hanyň aýagyna çöküp, indi türkmenleriň üstüne goşun çekip gelmejegine and içdi. Nurberdi han elmydama, Adamlar, adamyň iki duşmany bar. Biri nebis, beýlekisem gahardyr. Eger şo ikisini ýeňip, özüňizi erk edip bilseňiz, onda durmuşda orun taparsyňyz. Eger erk edip bilmeseňiz, olar siziň akylyňyzam alar. Ine şu saparam Hemzä gahar edip, gahara erkimizi aldyran bolsak ýa-da Hemzäni ýeňip olja almaga göz gyzdyryp erkimizi nebse beren bolsak, onda birinjiden-ä bigünä gerçekleň ganlary dökülerdi. Eýran bilen türkmenleriň arasynda uly jetleşik bolardy. Şeýle agzalalygyň, jetleşigiň hiç wagt hiç kime peýda getirmeýändigine berk düşünmelidir diýip, Käbir gyzmarak, çaknyşaýmaga döwtalap ýigitleri köşeşdirdi. Onsoňam türkmen halkynyň hormatlaýan adamsynyň diýenine gulak asmak däbi köneden gelýän däpleň biridi. Hemze Mürzäniň bet päli. O döwür türkmen halky üçin gaty biynjalyk döwürdi. Özbaşdaklygy bahasyna ýetip bolmajak zatlaryň biri hasap edip, göbek ganlaryň siňen topragyny iň bir mukaddes toprak hökmünde goramak üçin, Özüniň milli mertebesini saklamak üçin, ar-namyslaryny goramak üçin hiç zady, eger gerek bolsa janynam gaýgyrmaýan türkmen halky elinde baryny edýärdi. Şo wagt türkmen halkynyň ýurduny eýeläp, milletini özlerine bakna etjek bolup, Eýranyň şasam, Buhara emirem ellerinde baryny edýärdiler. Ilerden Eýranyň, gaýradan Buhara emirliginiň talaňçylyklaryna degerli gaýtawul bermek üçin türkmen halky berk durýardy. Şo talaňçylardan goranmak üçin bütin türkmen halky aýaga galypdy. Ýeri gelende erkekler bilen bir hatarda türkmen zenanlaram özleriniň mertligini, batyrlygyny görkezýärdiler. Şol aldym-berdimli söweşlerde asgyn gaçyp, nalajedeýinlik görkezmejek bolup, Ýigitler uruş tilsimlerini türgenleşigini geçirýärdiler. At üstünde gylyç urmaga, uruş tärleriniň çylşyrymly ýollaryny öwrenmek üçin çakgan bolmak üçin werziş edýärdiler. Adam ýaly aňlakly ahalteke atlaryna uruşda özlerini nähili alyp barmalydygyny irmän-arman öwredýärdiler. Ahalteke atlary gerek bolsa ýat diýseň ýatyp, tur diýseň turýan ekenler. Eger ýigitler bukudan emedekläp gitmeli bolsalar, atlaram bagyrlaryna süýşer ekenler. Ine birden serdaryň, Atlanyň! ýa-da Alla! diýen sesi çyksa, atlaram laňňa galyp, duşmana tarap okdurylypdyrlar. Gerçekler at üstünde, pyýada üçinem götermäge gabyl egri gylyçlaryň her ellerinde biri hereketde eken. Pälwanraklary söweşde bir eline gylyç alsa, beýleki eline naýza tutupdyr. At üstünde, inerleriň üstünde hyrly, şemhal oýnamany oňat başarýan mergenler, ýeri gelende uly işleri bitirýär ekenler. Türkmen ýigitleri at üstünde oýnamaklygy öwrenmek üçin köp wagt sarp edipdirler. Duşman bilen garpyşylanda, birek-birege saýgarmak üçin gyş günleri kellä ýa-da boýunlaryna ak ýaglyk daňar ekenler. Tomsuna kelleleri ak ýaglykly, ak köýnek-balakly söweşipdirler. Günlerde bir gün mesliginden gözi gyzaran eýran hanlarynyň biri öz welaýatynyň ýigitlerini ýygnap, bir eli şeraply, beýlekisi kebaply, kimde-kim Gyzylarbatdan gözel gyz Annasoltany getirmegi boýun alsa, häzir şeraply kebap, alyp gelensoň bir gadak gyzyl baýragy bar. Aty-ýaragy menden. Kimiň hyýaly bolsa, häzir meň ýanyma gelsin diýip jar çekipdir. Az salymdan soň, hanyň ýanyna boýy iki metr, agramy sekiz put, gursagy gapak ýaly bolup duran murtly pyýada gelip, Han aga, maňa ynansaňyz, men synanaýyn diýip güberip duran. Adyň kim? Hemze mürze. Men sen barada köp eşidipdim, Hemze mürze. Serdar-a dälsiň? Edil özi han aga. Haçan ugrajak? Haýsy güni özüňiz makul bilseňiz. Hemze mürze Gyzylarbada çozjakmyş diýen habar ýyldyrym çaltlygynda külli türkmen iline ýaýrady. O wagtlar türkmen tireleriniň birikdirýän bütewi bir döwleti bolmansoň, döwlet tarapyndan eklenýän mydamalyk goşunam ýokdy. Ýöne ýerlerdäki serdarlaryň tagallalary bilen ilini, ýurduny goramagy elmydama taýyn ýigitler, sähel ideg bolsa, atly-ýaragly derrew ýygnanýardylar. Bu gezegem şeýle boldy. Utamyş taýpasyndan Agaly serdara. Herrikgalaly Annaseýit wekile, Maryly Oraz hana, Oraz ýagla, Tejen sebitinden Amandöwlet, Baýramaly hana, Utamyş taýpasyndan Saragtly Gowşut hana, türkmen tireleriniň beýleki hanlary Halnepes serdara, Begler hana, Myrat serdara, Aýymbek hana we Ýomut han Kyýat hana, Eýranly Hemze mürzäniň Gyzylarbada çozjakdygy habar edildi. Az wagtda Ahaldan 10 müň goşun Gökdepä, aňyrdan ýomut gökleňlerden 2000 atly goşun göni Gyzylarbada toplandy. Uly goşuna Nurberdi han serkerdelik edýärdi. Gyzylarbadyň bu wakasyna goşulmak üçin Söýün erkejem öz deň-duşlarynyň kömegi bilen 500 atly ýygnady. Ýigitleriň kimsinde gylyç, kimsinde naýza bardy. Käbirinde dürli görnüşli atylýan tüpeňler we kyrk-ellisi şemhal bilen ýaraglandy. Bi 500 ýigidem Gyzylarbadyň gündogar ileri tarapyna baryp sägindi. Ýigitler Hemde Mürzäniň gelerine garaşyp ýatyrdylar. Söýün serdar özüniň has ýürekdeş dostlary bilen aýryrak düşledi. Beýleki ýigitlerem kowçum-kowçum bolup bölündiler. Gürrüňçiräkleri haýsydyr bir bolan wakany edil gözi bile görüp, özi gatnaşan ýaly edip gyzykly gürrüň edýärdiler. Toparyň içinde käbir bälçirägi biriniň agzyna öýkünip söweşde görkezen batyrlygy barada gürrüň edýärdi. Mazaly göz baglanypdy. Oturanyň biri, Eserdeňligimi ýatdan çykarmaly däldir. Talaňyç serdar Hemze Mürze mekirdir. Özüniň ordasy bilen haýsy pursat dökülse döküläýmelidir diýip, gaty ägä bolmaly pursatdygyny ýatladyp, ýigitlere hüşgär bolmalygyny tabşyrýardy. Birdenem Melekör Söýün erkejiň ýanyna golaýrak süýşüp geldi-de, Söýün, sen bir aňlakly adam. Men hiç yzymy saklap bilemok. Içimde bir uly ýelem ýok welin, ýöne pyrt-pyrt edip, tüýs ýüregime düşdi diýip, ýuwaşjadan aýtdy. Oturanlar bir habara garaşýan ýaly dymyşdylar. Onda Söýün, Buşugyň sagmy? Balagyňy öllemän oňýaňmy? diýdi. Wah, gepem şonda-da. Siýip bir siýemogam welin, Buşugymam saklap bilemok. Söýün çyna beremsiz degişmäňde, Mele han, şuň ýaly aldym-berdimli çaknyşyga garaşylanda, ol kä adamlarda bolýan zatdyr. Bütis batyrlygyň nyşanydyr diýenem şody welin, adamlar edil böwedi açylan suw ýaly birden wakyrdaberäýdiler. Soň serdar çynlyk edip aýtdy. Ýöne Mele han, menden gaty görmegin, muňa söweş meýdany diýendirler. Bi meýdan adamlar aýyl-saýyl edýän meýdandyr. Üç dogan bolup, ýeke ýigidiň daşyna geçip horlaýan ýaly däldir. Söýün bir wagtlar Melekörüň üç dogan bolup özüniň horlandyklaryny oňa ýatladyp uludan demini aldy. Şo günüň ertesi namaz wagtlary Gyzylarbadyň ilersindäki Eşek meýdany diýilýän ýeriň dag gädiginden Hemze Mürzäniň ordasynyň ujy göründi diýlen habar bilen çapar gelipdir diýen gürrüň ýyldyrym çaltlygynda ýigitleň arasyna ýaýrady. Türkmeniň Togtamyş tiresinden Döwletýar baýyň ogly Nurberdi hanyň umumy ýolbaşçylygynda gelnen karara görä, her tiräň durmaly ýeri bellidi. Ýigitler ýerli-ýerlerinde hüşgär buýruga garaşyp durdular. Tekeleriň gerçek ýigidi Nurberdi han türkmen taýpalarynyň agzyny birikdirmek üçin birnäçe çäreler gördi. Özüniň adalatlylygy, edermenligi bilen Marynyň çäginde ýaşaýan tekeleriň, saryklaryň, salyrlaryň agyzlaryny birikdirip, bütin Mary we Ahal türkmenleriniň hanlarynyň hany bolmaklygy başarypdyr. Ol görer göze-de han bolmazça ýigit däl eken. Oň boýy iki metrdenem gowrak, syrdam, gursagy gapak ýaly, boýuna laýyk etli, eginlek, goşarlary ýogyn, ýüzi bugdaý reňkräk, ýüzünden azajyk çykyp duran göni burunly, giň maňlaýly türkmen ýigididi. Sözleri mylaýym, söhbetde özüniň gürrüňdeşini ynandyryp bilýän synçy, ýiti nazarly, söze çeper adamdy. Adamzadyň ganym duşmanlarynyň biri, nebsine hem gaharyna buýrup bilýän gerçek ýigitdi. Nurberdi han bütin türkmen halkyna mynasyp adamdy. Ýöne bi gerçek döwlet ýolbaşçysy hökmünde kämillik ýaşyna ýaňy ýetende, Nurberdi han 1820-nji ýylyň ýigriminji aprelinde doglup, 1880-nji ýylyň başlarynda gözüne gan inen rus general sumagy Skobelewiň buýrugy bilen pula satylan gedaý derwüş donuny geýen selleliler Aguly dem sürlen çaý berip, ölmegine sebäp bolanlar, ýaňy 61 ýaşynyň içinde haýyn basybalyjylaryň jansyzlarynyň elinden awy berlip öldürilen gerçek teke türkmenlerine uly ýitgi boldy. Eşek meýdanynyň dag gädiginden ülker ýaly bolup görnen Hemze Mürzäniň bu bölejik goşuny. Ýa-ha ýolbeledi höküminde, ýa-da düşüniksizlikden umumy ordudan sowaşyk düşen bolaýmagam mümkindi. Ýöne şo bölejik goşunyň hemmesi dag gädiginden çykyp-çykmaka olary gökleň ýigitleri çym-pytrak etdiler. Gün mazaly guşluga galansoň, Hemzäniň bütin ordasy ýere gurt düşen ýaly bolup dökülip başlady. Bu sapar türkmenler tarapyndan entek hiç hili gymyldy bolmady. Belkäm Hemzäniň ilki görnen bölejik goşunlarynyň çym-pytrak edilendiginden oň habary ýokdur diýlip hasap edilendir. Öňünden oýlanylan pikiriň üýtgedilen bolmagam mümkin. Ýöne enteg-ä imisalalykdy. Ine birdenem, bütin leşger dag eteginden mazaly saýlanyp kürtdürip durdy welin, onuň arasyndan on atly bir ak baýdaklyň yzyna düşüp ugrady. Bu ýagdaýy görüp oturan Öwezmyrat Dykma serdar Nurberdi han bilen maslahatlaşyp, Han aga, bu gelýän gyzylbaşlylaň bir habara bolmaly, goý gelsinler diýdi. Onuň dogry welin, olar ýanymyza gelýänçäler garaşyp durman bizem Ödek tümeniň başlyklygynda on atlyny olara garşylap, matlaplaryny bilmek üçin ibermeli. Bilip bolmaz. Ýigitlerimiz gany gyzgyn gezip gelýänleri garga tüpeňlän ýaly edäýmesinler. Şony mazaly tabşyr. Şeýle diýdildi. Az wagtdan soň Hemdem Mürzäniň Nurberdi hanyň adyna ýazan hatyny Ödek tümen hana gowşurdy. Howlukmaçlyk bilen ýazylan hat gurra çemeli. Köp ýalňyşly, bulaşyk hatyň mazmuny şeýledi. Söýün heniz söz aýt diýip ümläp-ümlemäkä Bally ýüzbaşy. Adamlar, şu ýerik ýygnanyşmagymyzdan öň her obanyň abraýly ýaşulularyny jemläbem maslahatlaşyp gördük. Şolaň pikiri şeýle. Gökdepäniň ortasyndan geçýän uly ýoluň gyrasynda teteran edip hemmesini asyp goýmaly. Goý, tä porsaýançalar asylyp dursunlar. Eger sizem şony makul bilseňiz şeýdäýeliň. Bular porsap boýunlaryndan ýüp aýrylyp, ýere duwlanýança töwereklerini saklamak bize tabşyryldy diýdi. Adamlar, eger garşy bolmasaňyz, şeýle karara geläýjek diýip Söýün erkeç Ballyň sözüni böldi. Bütin jemagat şeýle karar bilen ylalaşýandygyny aýtdy. Märekäniň gaýry çetinden inçeden uzynak ýaşuly çykyp, geplenilýän ýere tarap ugrady. O ýaşuly Söýün erkejiň alkymragyna geldi-de, pöňňürdegräk sesi bilen, Söýün, eger idin bolsa, menem siziň duran ýeriňize çykyp, bir kagyz gürläýsem niçik bolarka diýdi. Babagül aga, siz bir obamyzyň hormatlaýan adamy. Saňa geplemäge mümkinçilik bermän kime bereli? Babagül aga haýallyk bilen ýokaryk galdy-da, Adamlar, şu ýygnanan jemagatyň içinde gündogarsy Änewden, günbatarsy Gyzylarbatdan wekiller bar. Şu adamlar bütin Kesarkajyň wekilleri diýsegem boljak. Birinjiden-ä, şeýle ýygnanyşygy guran adamlar döwletli iş edipdirler. Biziň ata-babalarymyzdan miras galan zadyň birem, özümize degişli wajyp meseleleri üýşüp maslahatlaşyp çözmek gaty gowy zat. Geňeşli biçilen don gysga bolmaz diýleni. Wajyp meseläni şeýdip her birki tiräniň, obanyň, halkymyzyň göwnüne jaý maslahatlaşyp çözsek örän ýerlikli bolar. Biri-birine çapraz gelýän pikirleriň hiç birine kembaha berip, inkär etmän, mesele çözülende gyzmalyk, göçgünlik aradan aýrylar. Onsoňam, biziň halkymyzyň taryhyny yzarlasaň, bir ýurdy basyp alalyň, bir halky özümize bakna edeliň diýip maslahatam edilen däldir. Görüp otursaň, biziň parasatly aksakgallarymyzyň maslahatynda ýalaň şu ýagydan nädip dynyp bolarka ýa-da üstümize çozup gelýän duşmanyň garşysynda durup nädip yzyna gaýtaryp bolarka diýen meseleler ara alnyp maslahatlaşylypdyr. Köpüňkä çapraz gelýän pikirlere aýratyn üns berlipdir. O pikirleri orta atan adamlar hiç wagtam kemsidilmändir. Ýöne şeýle maslahatlary gurap, oňat düzgünini geçirmek üçin biziň Ahal ilimize pähimlenmek gerek. Has dogrusyny aýtsam, Nurberdi han ýygy-ýygydan saparda bolýar. Häzirem Maryda, şo ýok wagty Gökdepe iliniň işini ýola salmak üçin bütin halkymyzyň aladasy bilen ýaşaýan bir parasatly, adalatly adam gerek. Onam biz gökdepeliler üçin çylşyrymly ýagdaýda, ganym galtaman serdary Agamämmedi öz ýurdundan atyň öňüne basyp gelen. Söýün serdary durmuşyň özi hödürledi. Äý, jemagat! Meň öňki ýatlap geçişim ýaly, Gökdepelileň her tiresinden şu üýşmekde wekil bar. Şuň ýaly amatly üýşmek guraýmagam gaty çetin iş. Eger gollasaňyz-a şu meseläni çözeliň! Diýdi-de, çykyp gepleýän ýerden düşüp gidiberdi. Bütin jemagat dillendi. Gaty ýerlikli maslahat. Bize Söýün erkeçden gabyl adam ýok. Geliň Söýün serdara öz ykbalymyzy ynanalyň. Söýün serdar ýöne adam däl, bu bir dag bürgüdi. Bize şondan gowy hanam aňsat däl. Söýüniň arly-namyslydygyna biziň ilimize köp ýyllar boýy yza berip, sütem eden dag doňuzy Agamämmediň hem oň dört sany gürjüsiniň boýnuna tanap salyp süýräp gelenine-de göz ýetirdik. Söýün serdaryň adyna başga-da birnäçe öwgüli sözler aýdýan märekäň içi şaglawukdan inen suw ýaly güwwüldedi. Eziz ildeşler! Meň adyma gaty köp öwgüli sözler aýtdyňyz. Men şol öwgülere mynasypmy beri diýip, gaty utandym. Esasy hanymyz az wagt sapardaka. Gurbanmyrat işanymyz, Gönübegimiz, Hanmämmedimiz we ýene-ýenelerimiz barka, meň ýaly ýeňiýoluk garamaýaga Gökdepäň hany bolmak barada gürrüň gozgamagam gaty gabahatdyr. Häzir han saýlamak barada gürrüň bolmaly däl. Biziň hanymyz bar ahyryn. Häzir Agamämmet we onuň betniýet toparlary barada maslahat edilmeli. Nurberdi han şu ýygnanyşyga gelmelidi. Ýöne Maryda onuň has wajyp işleri bolany üçin gelip bilmedi. Ýigitler, Gönübek, Kerimberdi işan, Gurbanmyrat işan bardyr. Şolar bilen geçiräýiň diýdi. Agamämmediň yzyndan gidemizde-de ak pata beren Nurberdi handy. Nurberdi han ýaly türkmeniň gerçek ýigidi, hanlaryň hany barka, biziň ýaly türkmen halkynyň orta gürpünden gopýan adamlara diňe öz etrabynyň serdarynyň tugy dakylsa-da artygy bile ýeterlik. Eger mynasyp hasap etseňiz maňa Gökdepäniň Söýün hany diýmäň-de, ýöne Söýün serdar diýäýiň. Meň ýaly adamlary ýöne öz halkyna wepaly, öz Watanynyň ody bile girip, küli bile çykýan, göbek ganynyň dökülen topragyny goramaga janyny aýamajaklaryň hataryna goýsaňyz, men-ä size örän minnetdardyryn. Başga at maňa gerek däl. Han tuguny göterip biljek mertlerimiz bar. Şolaň iň naýbaşysam, türkmen halkynyň Arkadagy Nurberdi handyr. Şol gerçegiň mertebesi belent bolsun! Ony Hudaýtagala öz penasynda saklasyn! Adamlar! Söýün batyrlykda, çakgynlykda, parasatlylykda özüni tanadypdy. Şo wagt 25 ýaşlaryndady. At üstündäki hereketine göz ilenokdy. Ýagyň ujundan girende her elinde bir gylyç bilen çapýardy. Men ony has içgin tanamagyma Agamämmet talaňçyny gola saljak bolup Eýrana gitmegimiz sebäp boldy. Söýün bilen her hili çylşyrymly ýagdaýda-da iş salyşyp gördük. O mydama bir bolşuny saklaýar. Elmydama sowukganlyk bilen mylaýym sypatyny saklaýar. Ýanyna her bir mesele bilenem ýüz tutsaň özüniň akylly maslahatyny berýär. Onuň beren akylyna gulluk edip hereket etseň ýalňyşaňok. Agamämmediň ele düşürilen pursatynda-da beýleki ýigitler bilen şo ýerdedim. Şonda-da Agamämmediň üstüne ilki topulan söýündi. Her hili howply ýagdaýlarda-da o birjik-de gaçyrym etmän elmydama biziň öňümizde bolýardy. Ol her ýagdaýda gorky-ürküni bilýän adam däl. Ondanam ol Agamämmet tutmak bilen bagly çykdajynyň hemmesini diýen ýaly öz üstüne aldy. Çylşyrymly kyn ýagdaýda iş salyşmasaň adam tanamak kyn. Eýrana biziň bilen öz islegleri boýunça keýpihon müňdenem köp saýlama ýigit gitdi. Özem şo gerçekleň içinde her tireden, her obadan wekiller bar. Ýaňy Söýüniň aýdyşy ýaly teke ýigitleriniň içinde Akyllydan batyr ýigitler köpdür. Ýöne menem, şu adam Nurberdi handan gowy han bolar diýip aýdybiljek däl. Gepiň keltesi, Söýün örän dogry aýtdy. Nurberdi han Ahal tekeleriniň hanlygyna hemme tarapdanam mynasyp. Onsoňam bi ýygnanyşygyň maksady han saýlamak däl ahyryn. Bi gürlän ýigit ödek tümendi. Ol sözüni soňlap-soňlamaka, ýüzbaşylardyr geňeşçilerem birden diýen ýaly, Ödek ýüzbaşy örän adalatly we dogry aýtdy diýişdiler. Çaparlardan biri, Söýün serdaryň eserdeň hüşgärdigine-de bize telpek goýandyrys. Meret gulak ýa-da. Perman Agamämmediň peýdasyna işleýändir diýip, ýatsak-tursak hakydamyza-da gelenokdy diýdi. Jemagat ýerli-ýerden, Söýün serdar, Allatagala saňa bi işiňde kuwwat bersin, seň ýaranyň bolsun. Seni Agamämmetli meselede uly üstünligiň bile gutlaýas, gutlaýas diýip gaýtalady. Eziz ildeşler! Indi meň sizden etjek haýyşym bar. Birinjiden-ä, biz örän hüşgär bolmaly. Biziň ýurdumyza göz gyzdyrýan basybalyjylar köpdür. Ikinjiden, eger uruş meýdanyna çykmaly bolsak, Utamyşyň wekil tiresinden bolan Herrikgalaly Annaseýit wekiliň, Utamyşlaryň wekili Keýmir kör atamyzyň nesillerine, Agaly serdaryň, Aba serdaryň, Ýasmansalykly gerçekleriň kömeklerine, maslahatlaryna daýanmalydyrys. Marydaky Utamyş taýpasynyň ähli syçmaz tiresinden Oraz Ýagly, Oraz han, Gowşut han, Tejen sebitiniň hanlary Amandöwlet baý bilen Baýramaly han, türkmen halkynyň beýleki tireleriniň hanlary Halnepes serdar, Begler han, Myrat serdar, Aýymbek han, Ýomut hany Kyýat han we başga türkmen tireleriniň hanlary bilen dostlukly aragatnaşyk saklamagy, Biz öz mukaddes borjumyzy hasap etmeli. Biz hemme türkmen taýpalarymyz bilen agzymyzy birikdirmesek, ýekäniň çaňy çykmazlary bolar. Biz özbaşdaklygymyzy, ar-namysymyzy diňe türkmen doganlarymyzyň bütewi agzybirliginde saklap bileris. Biz öz doganlarymyz bilen dostlukda ýaşap, bir çukura tüýkürmesek, bize söweşde üstünlik hemra bolmaz. Bize öňümizde uly-uly kynçylyklar garaşýar. Bize öňümizde uly-uly çaknyşyklar garaşýar. Muňa on dokuzynjy asyryň çylşyrymly, gowgaly günleriniň başy diýsegem ýalňyşmarys. Atamyrat erkejiň ökünji. Agşam namaz wagtlarydy. Hallyň ejesiniň namaz töwirini okap bolanam şody welin, perişan halda işikden ýuwaşlyk bilen zordan ädimläp, Salämälik! diýip, Hally girdi. Ýöne ejesi ony hiç wagt beýle halda görmändi. Birden Hally, Hally jan bi senmi? Bi nä boluş diýip ejesi gartaşanlygyna, näsaglygyna garaman ýerinden tarsa turup, gyzyny garsa gujaklap aglamaga durdy. Az wagtyň içinde şeýle kyn, hatarly, ýatsaň-tursaň ýadyňa-oýuňa düşmejek jebirlere uçran bi merdana gyz ejesiniň bolşuna ejizläp, horkullamaga başlady. Ejeli gyz biri-birine hiç zat aýdyp bilmän, dik duran ýerlerinden aglaşdylar. Olar birneme köşeşenlerinden soň, ejesi, Balam, saňa näme boldy? Ýüzüň-gözüň ýellenipdir, tanar ýaly bolmansyň diýdi. Eje jan, meň maňlaýyma bu çykgynsyz kembagtlylyk ýazylan eken. Eje jan, şo başymyza yzly-yzyna düşen ölümlere öte gynanyp dälirän ýaly boldum. Nirä ýöräp, nähili hereket edýänim bilmedim. Bu-sus bolup akylym üýtgedi. Şu sebäp boldy men hämemi göwrämden çagam aýryldy diýip, ömründe birinji gezek ýalan sözlänine Hallyň ýüzi gyzaryp bir hili boldy. Ýöne ara maý salman ýene gürrüň berip başlady. Biwagt şeýle halda daýzamlara barmaga gaty kiçeldim. Öz içimden men Hudaýtagalaň gözünden düşäýdimmikä diýen netijä geldim. Ine, meň daýzamlara baranmanyma esasy sebäp bolan zatlar şodur. Kakam, Gyzym, han-ha daýzaňlaň öýleri. Indi özüňjik baryber, taparsyň gerek? diýip, düşürenje ýerinde kakamyň garasy ýitýänçä azajyk durdum-da. Garasy ýitenem şody welin daýzamlara barman, olaň obasyndan çykyp ilerligine tarap ugradym. Edil ýeňsämden itilen ýaly bolup, keremli daglardan haraý gözledim. Ýöne eje jan, adamyň eden şowuna düşmän, durmuşda özüniň düşen gününden närazy bolsa, öz janyna kast edäýmegi gaty mümkin eken. Meňem ýüregimde şeýle pikir peýda boldy. Onsoňam öňki horlugyň üstüne ýene şowsuzlyk düşüberse, süýji janymdan irip şu dünýäden gideýin diýen pikir gün-günden güýçlenip, Soňabaka şo niýet üçin amatly pursadyň gelmegine adam edil bägül ýygjak ýaly bolup howlugýar eken. Menem eje jan, senden gizläp nädeýin, şo ýagdaýa ýetdim. Meň ýüregime düwen zadym asylyp, otlanyp ýa-da özüme tyg urup däl-de, Herek dagy ýaly dagyň iň belent ýerine çykyp, şondan özümi aşak goýbereýin diýdim. Şoň üçinem daýzamlaň obasyndan aňyrlygyna tarap ep-esli ýol ýöredim, diýip, Hally agzyndan sypdyranyny duýman galdy. Hallym, dagyň näme? Janyňa kast etjek bolmaň näme? Nämeler samrap otyrsyň, sen öz akylyňdan berin? Hally birden ukudan oýanyp özüne gelen adam ýaly boldy. Birneme nepesini dürsedi-de, Herek dag ýaly dagyň iň belent ýerine çykyp, şondan aşak özümi goýbereýin diýdim diýip, agzyndan sypdyranyna ökündi. Eje, daýzamlaň aňyrsyndaky daglygy düýşümde görüpdirin. Ýöne men eger janyma kast edäýsemem, meýdimiň göz-gülban bolup ýatmagyndan gorkýadym. Dogrudanam keremli daglaň jümmüşinde özüňe kast etseň, birinjiden-ä birnäçe gün geçýänçä maslygyňy tapmazlar. Onsoňam o ýerde maslygyňy bütinligine uzak goýmazlar. Mör-möjekler, dag wagşylary, tilki-şagal dagytsa gerek. Şeýle ölümem maksat edinipdim. Ýöne meň şo ýüregimde beslän matlabyma ýetmezligime içimdäki çagajygymyň gymyldysynyň köpelmegi, Myrat baýyň yzynda bir dikrar galaýmagynyň ähtimallygy sebäp boldy. Ýene bir zat, olam seň yhlasyň. Ene-ata bolup siziň ýekeje perzendiňizdenem dyndyk diýip dady-perýat boljagyňyz. Onsoňam ýöne bir ölümem däl. Gyzynyň Atamyrat agaň ýekeje gyzy janyna kast edip özüni öldüräýipdir diýiljegi. Käbir adamlaň Hallygözelden-ä beýle zatlara garaşmaýardyk. Hudaýtagalaň edenine näşükürlik edip, janyňa kast etmeklik namartlyk ahyry. Onsoňam Atamyrat aga akylly adam. Ondan beýle küpür maşgala dogulmazmyka diýýärdik. Elbetde bu zatlar Hally pahyryň ykbalynda bardyr diýen ýaly geplerem kakama saňa ýetip, siziň bagryňyzyň para-para boljagy. Siziň meň ezizlerimiň ýeke balamyzam bize rehim etmändir. Bizi il içinde dili gysga edipdir diýip, gaýga batyp müýnli ýaly boljagyňyz meň öz janyma özüm kast etmekden saklanmagyna sebäp boldy. Ýöne käbäm ejem, Bedilen gürrüňler diňe ikimiziň aramyzda galsyn. Onsoňam bu bolan wakalary kakamyň eşidenini bilsem, men ondan gaty utanyp girmäge ýer tapman. Balam, az wagtda seň şeýle gaty horlanyňam gizläp bolarmy, onda-da kakaňdan. Sen menden bir zatlar gizleýäň. Seň eliň-aýagyňam persala, gan gabarçak. Ýöne sen bi ýagdaýda-da ýalan sözleýäň. Dogryňdan gel diýip gyssap durjak däl, soň özüň maňa boluşy ýaly gürrüň berersiň. Sen meň syrdaşym. Kakamy sen menden gowy tanaýansyň. Özüň ugruny tap-da düşündiräý. Hemme bolan ýagdaýy kakadan gizläp saklap bolmaz. Oňa diňe çagamyň aýrylanyny aýdaý. Başga gürrüňler, aýratynam jana kast etmek meselesi diňe öz aramyzda galsyn diýenem şody welin, daşardan ardynjyrap Atamyrat aga öýe girdi. Hallym, sen masyl ejeň bile gümürdeşip oturan, eýgilikmi beri? Ýeke özüň gaty giçläpsiň-le, janyň bir sagmy, bir-ä gaty horlanypsyň. Kaka, janym-a sag. Galanynam ejeň gürrüň edip berer-de. Kakasy, Hally jan-a entek iňrik garalmaka geldi diýip, aýaly sypaýyçylyk bilen ýuwup-ýylmaga ugrady. Ýöne sen agşam namazyňy okamaga gidip köp eglendiň. Çaýyň sowan bolsa gerek. Köpräk eglenmegimiň sebäbi namazymyzyň kazasyny okadym. Hanha çaýyň basyrylgy dur. Könäni ýatlap üçüjigimiz bir başy birje çaý içeliň. Äý, keýwany, näçe ýuwmarlasaňam-a, menden bir zady ýaşyrjak bolýaňyz öýdýän. Ýok, kakasy, biziň senden gizlin zadymyz bolmaz. Ýöne Hally janyň az wagtda başyndan geçen gowgalar, diýip, aýaly bokurdagyny doldurdy. Hemmesi düşnükli. Bu zatlar Hallygözüň maňlaýynda bar ekeni. Ýöne enşalla Hallyjanyň maňlaýy açylar, men oň elýünje düýşüni görüpdim. Seň bi ýitgilere sezewar boljakdygyňy öňünden bildim diýsem-ä, hudaýlyk satdygym boljak. O gören düýşümi sizden indi gizläp oturmaýyn. Men basyrganyp, gara basyp ýatan ekenim. Şo wagt düýşümde ejeň, men, sen, üçimiz adatdaky bolşumyz ýaly kölegede çaý içip otyrmyşyk. Ine birden, gündogarymyzdan howutly, üsti kejebeli bir ak maýa gelip ýanymyzda çökdi-de oturyberdi. Ine şo kejebeli maýaň üstüne baryp Hallygözel jan mündi weli, maýa ýuwaşlyk bile turdy-da, gündogarlygyna gidiberdi. Bizem är-heleý ikimiz biri-birimiziň ýüzümize haýran galyjy nazar bilen garaşyp, sesimizi çykarman oturdyk. Heniz maýa gözden ýitip gitmäkä, oň kejebesi ýere gaçdy-da, ýalaňaç düýe boldy duruberdi. Senem o ýalaňaç düýä atlanyp mündüň-de, gözümizden ýitdiň. Bizem haýran galyp, butnaman otyrys. Birhaýukdan soň sen, Hallygözel jan. Görnügine haýran galmaly bir ak ata münüp geldiň. Bizem seni sag-aman gelmegiň bile gutladyk. Sen bolsa şu ata münüp gelenimi hiç kim bilmäwersin. Sag-aman-a geldim weli. Daýzamlaň aňyrsyndaky gowakda arman altyndan ýasalan guşajygymy galdyrdym-da. Ýöne o guşagyňdan arkaýyn bol, ony biz saňa soň elinje gowşurarys diýip, iki sany juw-ak eşikli, selleli erenler söz berdiler diýeniňem şody welin, men oýanaýypdyryn. Görsem, edil ertir namaz wagty bolupdyr. Düýşümi men özümçe ýordum. Bu edil imanly bolmuş Myrat baýyň sawçysynyň gelen günüdi. Kejebeli ak maýa Myrat baýyň egsilmez döwleti. Ýalaňaç düýe seň bujagaz emgegiň. Gyzym jan, gaýrat edip, azajyk sabyr et. Ak at seň bagtyň açyljagynyň şübhesizdigine men aýnada gören ýaly ynanýan. Altyn guşajygyňam saňa erenler getirip berer. Ýöne men şo gören düýşümi, oň ýorgudyny saňa aýtmanyma häzire çenli ökünýän. Ökünjiň peýdasy ýok, boljak zat bolmaly gyzym. Bu seň ykbalyňda bardyr. Taňra sygynyp, gaýrat etmeli. Hally seňrigiň ýokarsyna ýetip barýanyna göz ýetirdi. Sebäbi Hallyň janyna ýetişen borjugyň ýokary ýanynda ýapyda çar tarapa goluny uzadyp, giň ýazylyp ýatan göýül, onuň gapdalynda bozagan düýbi, guran gyrtyçlar peýda boldy. Ine-de, dag seňriginiň depesi. Hally şeýle bir derläpdir weli, derden ýaňa täzeje şaýly çabdyň arkasyna der çykyp sykaýmaly bolupdyr. Dagyň salkyn şemaly Hallynyň ýüzüni sypap geçdi. Hally dag seňriginiň depesine çykyp, aşak seretse, bir bölejik goýun-geçi çekenesi öten agşamky haýwanlaryň arlaşan çeşmejiginiň başyna ýetip gelýär. Hally ullakan bir gara daşyň aňyrsyna öwrülip, çeşmä tarap seredip otyrdy. Çal kelek geçiniň ýolbaşçylygynda çeşmä ylgaşyp gelen on bäş geçiniň yzy bilen mäleşip goýunlara meňdiler. Aňyrrakda bir kelteräk adam peýda boldy. Aşakdan seredende özüniň görünmejekdigine göz ýeten Hally, uzalyp giden kese dagyň aňyrsyna göz aýlasa, gije düýşünde gören selleli adamlarynyň aýdan tokaýyny görüp haýranlar galdy. Olaryň, Eziz balam, bujagaz kynçylyklar seň maňlaýyňda bar. Ýöne ýoluň açykdyr. Indi biziň saňa berjek maslahatymyz, seň häzirki oturan gowagyň maňlaýynda kese dag seňrigi bardyr. Şondan geçseň, bir giden uly derede kiçiräk tokaý bardyr diýenler-ä dogry geldi. Bular maňa kömege gelen perişdelerdir diýip içini gepletdi. Hally çeşmä ýene göz aýlady. Görse dowarlaryň hemmesi çeşmä inipdir. Dowarlaryň çopany kellesi çöwürmelije ýetginjek oglan eli taýakly pessaýja hiňlenip ýör. Käwagtam, Häý, şahy döwlen, geç! diýip hemleli gygyrýar. Bir salymdan soň geçiler suwdan doýan bolara çemeli, gelen ýoljagazlar bilen yzlaryna öwrülip başladylar. Goýunlaram olaň yzy bile gitdi. Çopanam çeşmäň başynda oturyp, elini-ýüzüni ýuwdy-da, goýunlaryň yzyna düşüp ugrady. Hally bir sellem dem-dynç alyp özüni dürsänden soň, ýene bir guty taýmaka aşak bir düşeýin diýip, ýaňy üstüne zordan çykan kese dagynyň ileri tarapyndan aşak düşmäge başlady. Dagyň üstüne çykmak kyndyr weli, düşmek ondanam kyn. Ýöne hernä Hallynyň dagdan düşmesi onçakly kyn bolmady. Sebäbi dagyň ilerisi kertigrägem bolsa, Durnuklyrak iri daşlary basgançak edip ulanyp bolýardy. Onsoňam kä ýerde dag injiri, gyrymsy agaçlar, kä ýerde bolsa käkil oty, borjak, bozagan, göýül ýapyşmaga, daýanmaga mümkinçilik berýärdi. Ýöne derede adam gatnawy bolmandanmy nämemi, ösgün otlar, gyrymsy agaçlar aýaga çolaşyp ýöremäni kynlaşdyrýardy. Hallynyň töwereginde iňlär siňek ýokdy. Bu boluş ony üýşendirmänem durmady. Ýöne erenleriň tokaýyň günbatar çetiräginde diýen sesleri Hallynyň gulagyna gelip duran ýalydy. Ol özüniň öň belet ýerinden barýan ýaly, hut günbatara tarap ynamly barýardy. Düýşünde bolsa-da ol ak sellelileriň ýöne adamlar däldigine ynanýanlygyndanmy, ýa-da özüniň arslan ýürek edenli zenanlygyndanmy, gür tokaýyň içinde ýalňyzlygyny duýmaýardy. Ine birden topbak ösen borjagyň düýbünden bir zat çykyp gaçdy welin, Hally tisginip bir gapdala gyşardy. Burgy başlady. Çydar-da gider ýaly däldi. Birinjisi çagasy. Ine birdenem bir ýerden öl duýuldy. Içki geýimiň çykarylmagyna mähetdel ýaly. Waý, eje jan diýenem şody welin, iňňä, iňňä diýen bäbek sesi eşidildi. Hallyň ysgyny gidip, essi aýlyp barýardy. Gulaklaryna waňňyldap ses gelýän ýaly, gözleriniň öňünden gara tegmiller geçýärdi. Gözüniň öňi ümezläp başlady welin, Be, men şu ýerde öläýjekmikäm diýip, içini gepledip, bir ymyzganan ýaly boldy. Gözüni açsa, özüniň ýagty dünýä inen ýerinde däbişäpjik bir çagajyk ýatyr. Hally dikelibräk seretse, çagajygyň sag aýajygyna içege ýaly bir zat çolaşypdyr. Sermenip düwünçegini tapdy. Oň içinden adamyň başynda nähili oýunlar bardygy näbellidir. Bilip bolmaz diýip, alan dokma keserini çykardy-da, çagaň aýajygyna çolaşan ýeriniň bäş barmak iki tarapyny bogup, ýokary ýanyndan şarpa kesdi. Adamyň başynda gör nämeler bar eken. Öz göbegini özi kesenem-ä bolduk. Hally ýene düwünçeginiň içini sermäp, ýarty çöregiň ujundan bir bölejik döwüp agzyna saldy. Çöregiň gudraty ýetişdimi, ýa-da başga bir keramatyň güýjümi, ol özüni birneme dürsedi. Hally çagajygy ýaglyga dolap, bagryna basdy-da, emdirip başlady. Hallyň gar ýaly ak göwsüniň ujy syzlap, endam-jany jümşülläp gitdi. Ol adaty zat. Şeýle-de bolmaly. Ol göwse adamzadyň deminiň birinji düşüşidi. Birden Hallynyň düýşünde gören erenleriniň Biziň guzujygymyzy taşla-da, Ataň öýüňize ugra diýenleri ýadyna düşüp, Alla ukudan oýanan ýaly boldy. Heý-de adamzat, öz göwresinden önen ynsany taşlap gidip bilermi? Ilki gözümiň göreni, eziz balajygym. Men seni bu tokaýyň içinde ýeke taşlap gitsem, bi ýagty jahanda ýüregim karar taparmyka? Seň maňlaýyňa nämeler ýazyldyka? Haýwanlaram öz balasyny taşlap gidenok. Men seni neneň taşlaýyn? diýip, bagryna basdy welin, iki gözündenem dökülen ýaş çagajygyň ýüzüne damdy. Eger men muny taşlap gitmesem, Hudaýyň garşyna gitdigim bolarmyka? Ýene oň kalbyna, Tokaýyň günbatar çetiräginde biziň guzujygymyzy taşla-da diýlen sözler ildi. Tolgundy. Hany günbatarraga-da gidip göreýin diýdi-de, çagajyk bilen düwünçegini eline alyp, Ýa özüňden medet diýip, zordan ýerinden galdy. Gözi garaňkyrady. Içine gor guýlan ýaly diýleni boldy. Näme-de bolsa, Hally ýüzüni günbatara tutup, ýuwaşjadan ädimläp ugrady. Az salym ýöräninde ysgynsyzlykdan gara der boldy. Agzy kepedi. Ine birden, çalaja şilliräp, akyp duran ýapjagaza duş gelip, küren obaň çetinden giren ýaly begendi. Suwuň akýanjy ýerlerini çaýyr basypdyr. Hallam suwuň ugry bilen günbatarlygyna gidiberdi. Ýene az wagt ýöränden soň, göwnüne bolmasa, ýer gitdigiçe birneme beýgelýän ýaly boldy. Ine-de, çeşmejigiň gözbaşy. Çeşmäň edil çykýan ýerine ep-eslije suw ýygnanypdyr. Çeşmäniň gözbaşynyň töweregi her hili haýwan yzlaryndan çygyr bolupdyr. Keýik toýnajyklarynyň yzy, itiň yzyna görä ulurak penjeler, ownukly-irili guşlaryň dyrnajyklarynyň yzy. Bir arassaja ýerde bäbegi bilen düwünçegi goýdy-da, suwa eňegini berip, Suwdan bir ganaýyn diýip, aýagyny uzyn salyp ýüzin düşdi. Birdenem, Çaga dogran aýal çig suw içmeli däldir diýilýän sözler ýadyna düşdi. Eýsem-de bolsa, Hally kepän dodaklaryny suwa basyp, owurdyny doldurdy. Çig suw içip, ýene bir derde uçraýmaýyn diýdi-de, agzyny çaýkap döküp goýberdi. Ýüzin ýatandanmy, ýa başga sebäpdenmi, bütin içine sanjy aýlandy. Çydap bilmän dik oturdy, arkan ýatdy. Onda-da ynjalyk tapman, çagajygyň ýanyna baryp, ýanyn ýatdy-da emdirmäge başlady. Çagajygyň dodajygyny şapbyldadyp emşine guwanyp, ünsi bölündi. Içiniň sanjy-da birneme kiparlan ýaly boldy. Azajyk ynjalyp irkildi. Ýene düýşünde selleli adam geldi-de, Saňa balajygy goý, biz göz bolarys diýdik ahyryn diýip, Hallyň gözüne çalnyp gitdi. Gözüni ýalp açsa, töwereginde hiç kim ýok. Çagajyk uklap çyk ýatyr. Äý, indi men özüme gelip, balajygymy goýup gitmeli boljak. Ykbaly näme bolsa görer-dä. Allajana ynanmazlyk, Taňra ten bermezlik gowulygyň nyşany däldir. Her ýerde bolsa-da, ony öz penasynda saklajak özüdir diýdi-de, çagajygyň ýanyndan gyl sowrulan ýaly bolup turup gitdi. Näme bar, näme ýok, bilmek üçin töwereklere aýlanyp ugrady. Tokaýjyk beýik-beýik toraňňydan, garagaçdan, ownugrak arçadan we başga-da gyrymsyrak ösümliklerden bürünip otyr. Deräniň gündogar tarapy has beýik gür agaçly, aňyrsyna äpet dag gerşi ýapypdyr. O tarapa gitmäge Hallynyň bogny ysmady. Sebäbi beýle gür tokaýa girmäge üýşendi. Göwnüne bolmasa, deräň günbatar tarapy açyk ýaly. Hally, ysgynsyzragam bolsa, ýüzüni günbatara tutup ep-esli ýöredi. Şol ugur bilen gitdigiçe tokaý selçeňläp, deräň gaýra gerşi peselýän ýaly. Hallyň göwnüne bolmasa, şo ýerlerden gorkman geçip boljak. Bir haýukdan soň yzyna dolanyp gelse, çeşmäniň gözbaşynda öňki ýatyran ýerinde çagajyk ýok. Ýeke çagajygam däl, ýanyndaky düwünçege çenli ýok. Hallynyň depe saçy üýşdi. Ennam jany lerzana gelip, ysgynsyz aýaklary sandyrady. Töwerege ylgaşlap diýen ýaly aýlanyp çykdy. Ep-esli aýlanandan soň diňşirgense, derýanyň günbatarragyndan çaga sesi eşidildi. Hally ses çykýan ýere ylgajak boldy. Emma aýaklarynyň ysgyny gidip, ylgamaga mejaly galmandyr. Näme-de bolsa, ilki gözüniň görenjesiniň ejesine garaşýanyny bilýärdi. Gurbuna görä gatyrak ýöräp, bir uly toraňňyň ýanyna baryp, töweregine seretse, deräň ilerki ýapgydynda bir gowajyk bar eken. Şo gowakdan ýene çagaň sesi eşidildi. Hally hasyrdap baryp, gowagyň agzyndan seretse, çagajyk gymyldapjyk ýatyr. O bäbegi garsa gujaklap, bagryna basdy. Töweregine seretse, özüniň düwünçegem, şaýly çabdam çagaň ýany bile gelipdir. Aşajygyna-da Hallyň öz ýazyşy ýaly edilip ýaglyk ýazylypdyr. Hally öz içinden, Çagaň menden başga-da eýesi bar bolara çemeli diýdi. O çagany ýene öňki ýerinde ýatyryp töwerege göz aýlady. Töwerekde yns-jyns ýokdy. Yz-tozam ýokdy. Eý, eziz Allam! Erenler! Çaga baradaky aladaňyza indi kemsiz ynandym. Ýöne huşumda ýanyma gelip, Özüňiz tanadaýsaňyz hasam ynjalaýjak diýip pyşyrdady. Emma ses-seda çykanokdy. Görünýänem ýokdy. Men-ä indi bir zat tamşanmasam, ajymdanam öljek. Ilki çagany bir emdireýin diýip, baryp çagasyny emdirdi. Ýetişibildigindenem, Balam, aýrylyşmaly boljak. Ykbalyňa döneýin diýip samrady. Çaga doýan bolar çemeli. Hemmesinden agzyny aýyrdy. Hally düwünçekden galanja çöregini alyp, iýmäge başlady. Aňyrsy çekip barýardy. Ýöne dodaklary kepäp, agzynda tüýküligem gurapdyr. Gel näme-de bolsa, çig ýa gaýnan suw diýip durman, çeşmäň başyna baryp, şujagaz çöregi suw bile ölläp iýeýin. Onsoňam heleýligimi edip, diýleni etmän, erenleriň kejine gaýdyp, çagamyň daşynda aýlanyp ýörmäýin-de, atam öýüme gideýin. Youtube Mirasym kanaly. Heý hereketinde dagyda şujagaz ýeri bolanok diýer ýaly kem bamy? Bi gelinde aýal maşgala gelişýän edepliligiň hemmesi bar. Tüýs bagtly ýigidiň maňlaýyndan dogan gelindir. Geplände-de ýerbe-ýer diýşip, olar Hallyň yzyndan oňa höwes bile seretdiler. Olaryň biri, Meň ogullaryma-da şeýle gelin Hudaý ýetirsin-dä diýip maňlaýyna syldy. Hally özüne garaşyp duran kakasynyň ýanyna baryp, Kaka, o garryň ady Mamur eje. Bir ýedi-sekiz ýaşlyja agtygyndan başga zady ýokmuş. Özem Ýagmyryň çeşmesiniň ileri ýanyndaky obada ýaşaýamyş. Gyzym, şeýle oba bardyr. Şo ýerde biziň erkeçlerimizdenem bary bolmaly. Eger şol obaň nirededigini bilseň, gidäýsek nädýä? Indi şol oba baryp, bu zatlaň aňyrsyna ýetmesem maňa ýatuw ýokdur. Kakasynyň, Bolýa gyzym, gidäýeris. Ýöne daşdyr, ýadarsyň diýmegi Hallyny köşeşdirmedi. Hallyny hasam galkyndyryp, ynjalykdan gaçyran zat, Mamur ejäniň ýedi-sekiz ýaşyndaky agtyjygynyň barlygydy. Gün öýleden mazaly agypdy. Atamyrat aga gyzyna ýüzlenip, Han-ha, Hallym, Mamur ejäň obasam-a göründi. Ýadadygam, çaýsyrap kellämizem agyrýa diýdi. Hallam, Kaka, ýadarça-da bolduk diýip kakasynyň ugruna süren boldy. Aslynda Hallynyň ýadawlyk ýadyna oýuna-da düşenokdy. Bütin süňňi bir uly begenje garaşýan ýalydy. Keýpi kökdi. Adamyň şeýle halyna bägül ýygjak ýaly diýýärler. Olar gidip baryşlaryna obanyň çetinden girenlerem şody welin, öňünden on iki ýaş çemeleri bir eşeklije oglan gelýär. Ojagaz oglanyň paýtun diýilýän zada birinji görşi bolar çemeli. Haýran galyp seredýärdi, birdenem, Salowmaleýkim! diýip, paýtunyň ýanragynda sägindi. Waleýkim saglyk, oglum. Hany aýtsana, Mamur ejeleň öýleri nireräkde? Han-ha, ho, bäri başdaky öý. Bolýar, oglum, sag bol, sag bol, Taňry ýalkasyn. Hally şol öýe seredip, gözüni aýryp bilmän, howlugyp ýüregi gürsüldäp ugrady. Hallyň bolşuny ýazyp düşündirer ýaly däldi. Oň şol öýe barmaga howlugşyny düşündirmäge söz tapar ýaly däldi. Ýöne entäk ol öýde Hallynyň göwnünden turar ýaly, ony ynjaldar ýaly habaryň boljagy-bolmajagam belli däldi. Paýtun şol öýüň golaýragynda durdy welin, içerden bir oglanjyk ylgap daşaryk çykyp, paýtundan düşen Halla tarap aýagallygyna ylgap, Eje, eje! Eje jan! Eje jan! Men seni agşam düýşümde gördüm. Sen meň ejem! diýip, Hallyny garsa gujaklady. Hallam kakasynyň ýanynda näçe ejaply saklanjak bolsa-da, özüne buýrup bilmän, Eziz balajygym! diýip, ony bagryna basyp, ogşap aglamaga durdy. Bu bolşa Atamyrat aga-da durup bilmän, gözüni balkyldatdy. Bu ýagdaýy gören Mamur eje haýran bolup doňup galdy. Mamur ejäň begenýänine, gynanýanyna düşüner ýaly däldi. Bu bolşa ýöne gözüni mölerdip durdy. Ejeli-ogluň bu boluşlaryny ýazanda awtoryňam bokurdagy dolup gözi ýaşardy. Şeýle bolmagynyň sebäbi, ol özüniňem çagalykdan eje mährinden mahrum bolup, ýetimligiň ejirini çekenligi bilen, çaga bile ejäniň bir-birine ezizligi bilen, ýa-da şu setirleri ýazýarka, ýaşynyň altmyşdan agyp ugrany üçin ýüregi ýukalanlygy bile baglydyr. Gepiň gysgasy awtor bu namanyň şujagaz ýerine ýetende bokurdagy dolup, mazaly bozuldy. Atamyrat aga birneme özüni dürsäp, Hany, beýdişip, ile göz bolup durmalyň, öýe gireliň. Mamur eje salowmaleýkim diýdi. Mamur eje öz ýanyndan, Bu ýaşuly meň adymy nireden bildikä? Bulaň üçüsem biri-biri bilen ysnyşyp, menem edil öňden tanap, gatnaşyp ýören adamlam ýaly bolaýdy-la, diýip içini gepletdi. Birdenem özüne geldi-de, Waleýkim, geleweriň, diýdi. Atamyrat aga eneli-ogla, Ýörüň, ýörüň diýip, içerik alyp girdi-de, öý eýesine ýüzlenip, Mamur eje, görýäs welin şujagaz oglan biziň ýitigimiz öýdýän diýenden, Mamur eje horkuldap aglamaga başlady. Waý, men bir garabagt ekenim. Ýaňy ýetimlikden çykyp, dünýä bilen gyzygyp ugrapdym. Ýeke balam Söýün jandan aýra düşüp, men ýene ýetim galmaly boldum diýip, agzyna geldigini sarnap aglaýardy. Atamyrat aga ony köşeşdirjek bolup, Mamur eje, beýle bolmaweri. Seni ýeke balaňdan aýyrjak bolýan ýok. Nirde bolsaňam, Söýün janam seň ýanyňda bolar. Hany köşeş. Biz aglaşmaly däl-de, gaýta hemmämiz ýitiginiň duşanyna begenip gülüşmeli diýenden soň Mamur eje, Aýyplaşmaweriň. Biz bir kembagt aýallarys. Sähel zada-da bokurdagymyzy dolduryp, aglaberýäs. Biz ýaly biçäre aýallaryň bileni biteni agydyr. Siz oturyň, men çaýjagaz gaýnadaýyn diýip çykyp gitdi. Atamyrat aga şo pursatdan peýdalanyp, Söýün jan, senem uly adam bolupsyň. Hany, gel, babaň bile görüş diýdi. Ejesine gysylyp oturan Söýün sesini çykarman gelip, babasy bilen iki elini uzadyp görüşdi. Atamyrat aga-da erkek göbekli çaga zar. Söýüniň salamlaşmak üçin uzadan ellerini tutup özüne çekdi-de, garsa gujaklap, Eziz balajyk diýip bagryna basdy. Ogşady. Bu bolşy görüp oturan Hally guwanjyny saklanyp bilmän şumjardy. Onýança Mamur eje dolanyp geldi. Mamur eje, indi tanyşalyň. Maňa Atamyrat baý diýýärler. Bu oturan meň gyzym Hallygözel. Taýpamyz utamyşlardan, tirämiz syçmaz. Ownuk tirämiz Körsagryň erkeçlerinden. Ynha, Söýünjan bilen senem eneli-ogul. Indiden beýläk nesip etse hemmämiz bir maşgalaň adamlary bolmaly. Mamur eje, bu obada seňem garyndaşlaryň bar bolsa, olar bilenem maslahatlaşyp, Seň göwnüň nämede bolsa, bizem seň diýeniň bile bolarys. Seni söýün agtygyňdan aýra düşer ýaly etmeris, diýip, Atamyrat aga Mamur ejäň göwnünden turup, oň inçe damaryny tapjak bolýardy. Wah, Atamyrat aga, meň bu ýerdäki garyndaşlarymyň barysy adamym Söýünmyratdy. Olam gyzylbaşlar bilen bolan söweşde wepat boldy. Bagaja ýaýlasynda daşgynrak garyndaşlarymyz bolmaly. Ýöne meni tanaýjak ulular-a bireýýäm gaýdyş bolandyr. Ýaş-ýuş galanlaram meni tanamaz, menem olary. Olar bilenem meň gatnaşygym ýok. Häzir men şu ojakda ýalňyz galan biçäre. Menem bir wagtlar el aýasynda saklanýan Köp hossarly gyzam, daş dişli gelnem bolupdym. Muňa çarhy-pelegiň oýny diýerler diýip, Mamur eje. gözüne ýaş aýlady. Sen onda Mamur eje biziň gyzymyz bolup çykýaňyz. Özümiziňki ekeniň. Ataň öýüňiziň obasynyň bäri ýanyndaky goňşy oba biziň obamyz bolmaly. Biz şo ýerde ýaşaýas. Indi makul bilseň, şu obaňyzda hormatlanýan adamlaň birki sanagyny çagyryp maslahat edeliň. Ýöne agyz-agyzdan ýelalar edip, obada biderek gep ýaýramaz ýaly o ýaşululara biz Mamur ejäň daşgynragam bolsak garyndaşlary. Eger sizem makul bilseňiz, Mamur ejänem, Oguljygy Söýünem obamyza görme-görşe äkidäýjek diýerin. Onsoň olaň näme diýenini eşideris. Ýöne meň üçin iň parzy seň pikiriň. Dogrudanam Mamur eje sen göwneseň, ertir seni biziň obamyza görme-görşe äkideris. Sen biziň öz ýaşaýşymyz bilen tanyşarsyň. Soňunam Hudaý oňarsyn. Mamur eje bilip goý, Hudaýyň haky üçin, her halda-da seň gaňryşyňa gaýdyp göwnemedik zadyňy etmeris. Şo gün agşamara Mamur ejelere Garly aga bilen Babaguly aga gelip, çaý-nahardan soň, Atamyrat agaň aýdanyna makul bilip, oň maslahatyny oňladylar. Mamur eje birneme böwrüni diňlese-de, Hally bilen Söýüniň keýpi kökdi. Bir-birlerine ysnyşyp otyrdylar. Bu bolşam Mamur ejäň daşyna çykarmasa-da, içinden Söýüniň ýüzi edil ejesiniň ýüzi kesilip oturdylan ýaly diýip, birneme kemsinýän bildirýärdi. Mamur eje bilen Söýüniň Atamyrat agalarda bäş-on günläp görme-görüşde bolmaklary Mamur ejä gowy ýarady. Şu ýagdaýdan iň oňat çykalga, Atamyrat agalaň ýanyna göçüp gelmek. Meň başga çäräm ýok. Gurt çagasynyň ekdi bolmaz diýip ýöne ýerden aýtmandyrlar. Barybir men göwnesem-göwnemesem, Söýün ejesiniň ýanyna gider. Onsoň men ýeke özüm gara öýüň içinde gugaryp galaryn. Oň üçin iň gowusy men Söýün jan bilen Atamyrat agalarda ýaşaýyn. Äý, bäş günlük ýalançyda göwün allamakdyr-da. Atamyrat aga-da Hallygözelem bir gowy adamlar. Bular meni ynjytmazlar. Onsoňam men Söýün jana şeýle bir öwrenişipdirin welin, birje agşamam şonsuz ýatyp biljek däl. Şeýle edilse dogrum bolar. Öňki obamda galamda-da meň utýan zadym ýok. Onda maňa kim garaşýar? Onsoňam bir ýaşdan soň maňa gün aýlamagam kynlaşar. Bu ýagdaýy maňa Hudaý janyň özi salgy berendir diýen pikirleri Mamur eje birnäçe günläp kellesinde aýlady. Üstesine özüniň geňeşen adamlarynyňam hemmesi, Seni tüweleme Hudaý ýalkady. Atamyrat baýyň ýanynda bolsaň ol seni hor etmez. O gaty gowy adam diýýärler. Iliň derdine ýaraýan döwletli adam eken diýip maslahat berdiler. Barjasyndan-da beteri, Söýün Mamur ejäni şeýlekin gowy görýärdi. O Mamur ejäni sähel görmese, Hany meň enem diýip sorap durdy. Gökdepe bazarynda. Gökdepäniň gündogar çetindäkije boşja ýerde kiçijik bazarjyk bardy. O bazarda her gün bakja ekinleri, gawun, garpyz, arpa, bugdaý, iri şahly mal, gylýal, eşek, düýe, hyrly tüpeň, sowuk ýarag, at esbaby, şaý-sep, Eýran we Hywadan getirilen tüwi, çaý, nohutly kişmiş, halwa we şuňa meňzeş harytlar satylýardy. Süýt-gatyk, çal diýilýän zatlary satmazdylar. Süýt önümini satmagy özlerine kiçilik bilerdiler. Süýt-gatyk satmak adamlaryň kellesine gelenokdy. Şo wagtlar adamlaryň aňynda süýt önümlerine mugt bermeli diýen düşünje bardy. Bazaryň ileri çetinde kiçiräjik çaýhana bardy. Onda esasan içi nohutly piti, towukly ýa-da towşanly palaw, nabatly gök çaý satylýardy. Çaýhanaň ýanynda et satylýan dükanjygam bardy. Adamlar çaýhana diňe çaý içmek üçin däl-de, ýörite täze habar eşitmäge-de, pikir alyşmaga-da ýygnanardylar. Bazaryň ir ertirden tä garaňky düşýänçä adamsyz wagty ýokdy. Adamlaryň has köp ýygnanýan wagty anna günüdi. Zat satmaga gelýänleň aglabasy erkek adamlardy. Iki-ýeke aýal bolaýsa-da, olar ýaşy mazaly duruşan aýallardy. Ýaş aýal-gyzlardan zat satyp oturanyny gören ýokdy. Ýaş aýal-gyzlar geläýselerem zat satmaga däl-de, diňe almaga gelýärdiler. Anna günüdi. Adatça bolşy ýaly, bazarda adam köpdi. Kim almaga, kim satmaga gelip, her kim öz işi bilen mübtelady. Ýöne keýpine aýlanyp ýörenem oňa-da duşaýmak kyndy. Öň höwes edip edinen şaý-sepinden dynyp, ara ep-esli wagt geçenden soň, az wagtda düýş ýaly bolup başyndan geçen horluklary arka zyňyp birneme özüne gelen Hally, Menem kakamyň bu döwletiniň içinde, ody salsaň tütemez diýendir bolup ýörmäýin-dä. Az-owlak şaý-sep alynaýyn diýip bazara çykypdy. Hally ýuwaşlyk bilen aýlanyp ýörkä, şaý-sep satyp oturan aýallaň arasyna baryp, satylýan şaý-sepleri hyrydar gözi bilen synlap ugrady. Birdenem şo satlyk şaý-sepleň arasynda gyz tahýasyna dakylýan alyn şekelge gözi düşüp, üýtgäp üstünden gyzgyn suw guýlan ýaly boldy. Ony satyp oturan ak gyňaçly garry aýalyň ýüzüne seretdi. Öz içinden, Bi meň şekeligim. Bi ýüzi nurana aýalyň eline nähili ýagdaýda düşdükä diýip, ýene-de şo şekelikden gözüni aýyrman seredip durşuna, Ýagmyryň çeşmesiniň ýanynda gowakda goýup gaýdan çagajygy ýadyna düşüp, Hallyň gözünden boýur-boýur ýaş döküldi. Edil şo halatda oň arkasyndan ýüzi irimçik, gödekleç aýal, Hany gelin, görüp bolan bolsaň, bize-de bir ýol ber. Çeken bolsaň, çekmedige ýer ber diýip ýöne ýerden aýdylan däldir diýen bolup ýerliksiz degişen boldy. Hally ömründe şeýle garaşylmadyk ýagdaýa duçar bolaryn diýip oýuna-pikirine getirmedik sylagly türkmen maşgalasy bolany üçin özüni ýitirip, ýerinden nähili turanynam duýman gaýra çekildi. Şaý-sep aljak bolup gelenlere päsgel bermäýin diýip, has gaýrarak çekilse-de, çekelik tarapdan gözüni aýryp bilenokdy. Oňam öz sebäbi bardy. Birinjiden-ä o çekeligi höwes bile keýplije dakynýan wagtlary ýaňy göze görnüp gelýänje, dünýäniň gaýgy-aladasyndan gulagy dynç, özüni gowy oňarýan gurply hojalygyň ýeke dikrary göz guwanjydy. Ikinjidenem, bi çekelik özüniň ilkinji gözüniň düşenje çagasynyň syrly ykbaly bilen baglydy. Onsoň Hally neneň o çekelige perwaýsyz garar? Hally her hili çykgynsyz ýagdaýa düşse-de, öz balasyny taşlajak eneleň hilinden däl ahyry. Bir çola gowakda çagasyny ýeke goýup gaýtmaga ony mejbur eden zat, düýşünde gören erenleriniň Biziň guzujygymyzy taşla-da, durman ataň öýüňize ugra. Guzujygy özümiz hor etmeris diýen sözleridi. Bu sözleri Hally gös-göni Allatagaladan gelen buýruk diýip kabul edipdi. Hally şo jadylanan ýaly bolup durşuna, Men kim bilen maslahatlaşsamkam? Häzir ýanymda ýeke syrdaşym ejem jan diri bolan bolsa, oňa öňki ýaly ýalan sözläp aýdan zatlarymyň oýlap tapan zatlarymdygyny boýun alyp, ondan ötünç sorardym. Olam meni bagyşlardy. Indi meň syrymy aýtjak adamym kakam. Erkek adam aýal maşgalaň aýdýan zatlaryna bolmalysy ýaly düşünýärmi näme diýip, içini gepletdi. Çykgynsyz gaýga batyp, bazardaky mähelle onuň gözüne-de görnenokdy. Oň edýän gürrüňinem eşidenokdy. Hally özüni giden çola meýdanynda duran ýaly duýdy. Birdenem ukudan oýanan ýaly bolup, Näme-de bolsa, men kakam bilen maslahatlaşaýyn diýen pikire gelip, obalaryna tarap gaýralygyna tutduryp ugrady. Bu ýol köp gatnawly ýoldy. Ýeke gidýän diýip çekiner ýaly däldi. Etek alty, ýeň ýedi diýilýän bolup, oba nähili gelenini duýman galdy. Hally öýlerine ýetip gelýärkä, kakasynyň öýde ýoklugyna gözi ýetdi. Sebäbi Atamyrat aga obadan çykyp, bir ýere hyýallansa, bir at goşulýan dört orunly paýtuny bile gidýärdi. Gitmedik wagty paýtuny gapyda durardy. Häzir paýtun gapyda ýokdy. Hallyň lapykeç bolup, Meň ýaly kemmaňlaý ýokdur. Muny görsene, uran ugrum gömük diýip hamsykdy. Ýene özüne göwünlik berdi. Näme bolsa bähbit bolsun diýipdirler. Belkem bähbit bolaýatda. Agşam ara ýaň garaňky düşende Atamyrat aga geldi. Gelse çaý basyrylgy, ojakda täze etiň gaýnatmasy gaýnap dur. Hally adaty mylaýymlygy bilen, Kaka sag-aman geldiňmi? Çaý içjekmi ýa nahar iýjekmi diýip sorady. Ilki bir çäýnejik çaý içeýin, nahary onsoň ýerinde. Kakasy çaýyny içip, naharyny iýip bolýança, Hallyň içini it ýyrtyp barýardy. Sekiz ýyllap hiç kime, eziz görýän ejesine-de aýtmadyk syryny indi kakasyna aýtmaly boljakdy. Ýöne şonça wagt ozal başyndan geçiren, indem düýş ýaly bolup geçen gowgalary oňa nähili aýtsamka diýen haram pikir ynjalykdan gaçyrdy. Kaka diýýän-ä. Men senden mundan ozal gizläp ýören syrymy şu gün açmaly boldum, diýip, Hally ahyr gürrüňe başlady. Gyzym, bu nä syr, aýt eşideli. Aýtsam, kaka jan, mundan ozal senden ejap edip, şu wagta çenli saňa aýtman geldim. Indi başga çykalga tapman, şo gara günlerimde başdan geçirenlerimi aýtmaga mejbur boldum diýip, hemme bolan ýagdaýy, bazarda öz şekeliginiň satlyga çykarylanyna çenli bolşy ýaly aýtdy. Äý, gyzym, sen aýtmasaňam o wakalaryň bir entegini, Ýagmyryň çeşmesiniň ýanynda gowagyň içinde çagajygy galdyrandan başga gören horluklaryňy maňa. Ejeň gürrüň berdi weli. Özümem bir zatlaryň menden gizlenýändigini aňýardym. Sen bu zatlary öň aýtsaň bolmaýarmy? Men saňa özüme ynanyşymdan beter ynanýan ahyry. Hallyň kakasyna bir aýtmadyk zady, düýşünde gören erenleri hem olaň diýen zatlarydy. Hallyň ony aýtmanynyň sebäbem Hudaýyň ady bilen edilen zady ile ýaýratmak ikuçly bolarmyş diýen akyla gulluk edipdi. Kaka, biz ertir bazara gitsek, şo çekelik satyp oturan enäni tapmazmykak? Şondan şo çekeligiň oň eline nähililik bile düşenini bir anyklasak. Gyzym, Gökdepe bir uly welaýat däl, o garryny taparys. Oň aladasyny etme-de, gidip ýat. Saglyk bolsa irden bazara gideris. Diýişleri ýaly ertesi gün guşluga galyberende, ataly-gyz ikisi bazara bardy. Bazara gelen adamlaryň arasynda Atamyrat agany tanaýanlaram bar eken. Oň bilen gadyrly salamlaşýan adamlar kändi. Bazaryň gaýra çetinde iki sany aýal ownuk-uşak şaý-sepleri satyp oturan eken. Hally olaň ýanyna baryp, ýuwaşlyk bilen amanlyk-saglyk soraşdy-da, Daýzalar, düýn şu ýerde daýaw saryýagyz akgyňaç aýal çekelik satyp otyrdy, on-a tanaýan dälsiňiz diýdi. Wiý, ol-a Mamur eje. Täzeden bäri käwagt gelip, gymmat bahaly şaýlar satýa. Mamur eje, bu köneden galan eşrepi ýaly şaýlar satýaňyz. Bir zada gerek bolup-a satýan dälsiňiz diýsek. Ýer ýüzünde ýekeje agtygym bar. Köpüm-küjüm ýok. Olam öz yrsgyny çöplär-dä. Özüm ölmäkäm şu zatlary satyp Hudaý ýoly berjek diýdi. Bir gezek şojagaz agtyjagy bilenem geldi. Ýedi-sekiz ýaşynda bir eýjejik zat diýenlerem şody welin, Hallyň ýüregi gürs-gürs urmaga başlap, gözi garaňkyrady. Başy aýlanyp, tas dik duran ýerinden diň arkan gaýdypdy. Zordan saklandy. Hally pessaýja ses bilen, Daýzalar, Mamur ejäň haýsy obadandygyny bileňzokmy? diýdi. Bilmän näme, Mamur eje ilerki dagyň içinde, Ýagmyryň çeşmesiniň ýanyndaky obada ýaşaýamyş. Özi aýtdy. Şu günem gijräk geläýmegi ähtimal. Ol asylam gijräk gelýä. Olaň obalary daş bolara çemeli. Mamur eje Gökdepä gelenden Bajygyrana gitmek has golaý. Ýöne oňa gidenimizden daşam bolsa öz ilimiz ýagşy. Eýranlylaň diline düşemzok. Onsoňam, olaň talaňçylary meň ganhorum. Meň adamym pahyr şolaň elinden öldi diýip zar-zar aglady. Gelin gurbuňyz ýetip, gadymy ata-babalarymyzyň ýasan şaýlaryny alaryn diýseň, Mamur ejä garaşaý. O bu gün erte gelmese-de, anna güni hökman geler diýip, gürlemän gowy görýän hortaň aýal gürrüň berdi. Bolýa, daýzalar, häzirlikçe sag boluň. Az-owlak garaşarys. Eger gelmese, indiki annada geläýeris. Şeýdäýiň, janym, şeýdäýiň! diýdi-de, şol aýal gaýralygyna ýuwaşlyk bilen ýöräp ugran Hallyň yzyndan seredip, tüf-tüf etdi. Maşgala gowy eken. Görmegim, syratam her kesiňkiçe bar, tüýs gelnalyja iberäýmeli nurana zat. Geplemäni gowy görýän aýalyň sag tarapynda oturan ýaşy duruşan mapraç aýal, Edep-ekramyny görsene. Abraýly maşgalada önüp-ösen gyz bolsa gerek. Oň haýsy obadanlygynam soramandyrys diýdi. Olaň ikisi gylyç, biri naýza, ýene ikisi hyrly tüpeň bilen ýaraglandy. Oglanlar, ýöne siz Garly aga biz-ä syrly derä iberýä, özem öýünde galdy diýäýmäň. Men äkitseňiz size azar bolaryn. Iň bärkisi şo kese gerşe-de göterip mündürmeli, göteribem düşürmeli bolarsyňyz. Elbetde, düzje ýere ýaplanyp bilsem, hyrlyna her kesçe işlederin. Aý, Garly aga, nätdiň-aý? Seň ýaş wagtlaryňda gyzylbaşlar bilen söweşlerde görkezen batyrlygyňy eşidýäs ahyryn. Bilibem duramzok welin, şo derä bäş adamyň ýaragly gitmegi geregem dämkä diýýäs. Oglanlar, o derä syrly dere diýlip ýöne ýere aýdylan däldir. Gitjek ýeriňiz daş ýer däl. Uly güýç ýarag ulanmaly bolmasa-ha oňa ýetesi zat ýok. Gaty ir gitmäň. Her niçigem bolsa gündizlik bir gowy zat. Günortanlar gidäýiň. Ýöne öňünden Hanmyradyň çekinesiniň haçan suwa barjaklygyny takyklaň. Siziň şo ýerik günortan gitjekdigiňizi Hanmyrat bile özüňizden başga hiç kim bilmesin. Eger oba adamlary eşitseler, Her kim bilesigelijilik edip çeşmäň başyna barar. Gepiň gysgasy, şolaň üýşmegi size zyýan eder welin, peýda etmez. Maslahatlaşylyşy ýaly, çekene suwa barar-bararda bäş gerçek syrly derä her ýerräginden inip garaşyp oturdy. Ine birdenem kelek geçi ýapydan aşak inip şol uly toraňňa tarap edil yzyndan kowulýan ýaly bolup ylgap gitdi. Ýigitlerem bir-birine el bilen yşarat edip, aralaryna on-on bäş ädim salyp, toraňňyň daşyna aýlandylar. Geçi toraňňyň düýbüne barmady-da, gaýra tarapyny syryp, bir gowajyga sümülip gitdi. Ýigitler gowagyň daşyny galladylar. Ýuwaş-ýuwaş süýşüşip, gowagyň agzyna baryp seretseler, geçi egilibräk iýdirip duran eken. Aşagynda-da tüýlek geçiniň ýüňünden tarap, gaty saýgarybam bolanok welin, onçakly uly däl bir zat gymyldaýardy. Hany indi näme bolarka? diýşip, ýigitler demlerini tutup durdular. Birdenem geçi dikeldi-de, gowagyň agzyna ylgap gaýtdy. Ýigitler öňünden sowulyp, kelek geçä ýol berdiler. Geçiň töwerekde bolýan zatlarly işem ýokdy. Bu zatlaryň piňine-de däldi. Ýene edil gelşi ýaly ylgaşlap, gaýralygyna gerşe tarap dyrmaşyp ugrady. Ýigitleriň hemmesi birden diýen ýaly ylgaşyp barsalar, şaýly çabydyň aşagynda däbişäp çyk ýatan adam çagajygy. Ýigitler biri-biriniň ýüzüne seredişip, dilleri tutulyp durdular. Az salymdan soň özlerini dürsäp, Hany çagajygy alalyň diýişdiler. Onda ýigitleň biri, Şuny ýerinden gozgamasak gowy bolaýmasyn diýdi. Beýleki biri, Adamlar, aslynda bu adam çagasymyka beri diýdi. Garaz, eý diýdiler, beý diýdiler. Ahyry ýigitleriň içinde bir ekabyrragy çagaň üstündäki şaýly çabydy galdyrdy. Görseler, çuw ýalaňaçja, posalajyk çaga. Ýigitleriň beýleki biri ony ýuwaşlyk bile goltugyna aldy. Çaganyň aşajygynda bir ýaglyk. O ýaglygy galdyryp görseler, onuň üstüne täret-ä däl, asyl öljagazam dammandyr. Bu ýagdaý ýigitleri haýran galdyrdy. Gaty geň zat, diýşip, çagajygyň başujundaky düwünçegi açyp görseler, içi gymmat bahaly türkmen şaý-seplerinden doly. Gowakdaky zatlary, çagajygy-da Garly agaň öýüne alyp bardylar. Çagany göterip getiren ýigit, Garly aga, ine büýä. Mamur ejäň kelekgeşini emýänje garagoljyk. Toba, toba, garagoljugam diýäýdim. Garagoljyk däl-de, keramatlyja balajyk. Ynha, bu zatlaram çagajygyň ýanyndan tapylan zatlar. Aýratynam bizi geň galdyran zat, şu çagajyk Mamur ejäň aýtmagyna görä, oň geçisini üç hepde bäri emipdir. Diýmek, çagajyk şo gowakda 20 gün çemeler ýaşapdyr. Ýerjagazyna siýmändirem, syçmandyram. Bu adaty zat däl. Onsoň meň keramatlyja balajyk diýenimi geň görmäň. Berekella, inerler, berekella. Siz-ä uly iş bitiripsiňiz. Meýdanda galan çagany möjek sürenine äkidip, idedipdir diýip eşidipdik. Ýöne geçiň özi meýline baryp emdiripdir diýip eşidemzok. Bu-da Hudaýyň gudraty bile bolan zat. Indi baryp, Mamur ejäni, Babaguly agany, Hanmyrat çopany derrew alyp geliň diýip, Garly aga agtyklarynyň birini ugratdy. Oba uly däldi. Mamur eje-de, Babaguly aga-da, Hanmyradam derrew geldiler. Babaguly, şujagaz çagajygyn-ha şu şaý-sepleri, şaýly çabydy, iki sany ýaglygy oglanlar alyp geldiler. Oglanjyk bilen şu zatlaň ykbaly biziň elimizde. Şulaň anygyna ýetmäge sizem gatnaşyň diýjek bolup sizi çagyrdym. Näme diýseňiz, menem siziňkä goşularyn. Garly aga, sen özüň näme diýseň şo bolar. Mamur, Hanmyrat, ýigitler sizem aýdyp oturyň. Olaň hemmesi birden diýen ýaly, Garly aga, biz seň diýeniňe kaýyl diýişdiler. Eger siz razy bolsaňyz, men-ä şu oglanjygam, Ýany bile getirilen zatlaram Mamur makul bilse şoňa beräýeliň diýjek. Oturanlaň hemmesi gaty boljak zat diýdiler. Bolýa onda, bi çagajyk nirden düşenem bolsa öz yrsgy bile düşüpdir. Mazaly adam bolýança özüni eklär ýaly zady bile gelipdir. Özüni eklär ýaly diýýänim, Mamuram bir pukara adam. Özem ýeke. Hudaýtagala oňa ýoldaşlyk iberipdir. Mamur, sen näme adam bolup otyrsyň, sen neneň görýäň? Wah, Garly aga, men şeýle çagaň dyrnajygyna zar. Ony maňa berseňiz, ýüzüme sylyp alaryn. Al onda, Babaguly, oglanjyk musulman çagasy bolmak üçin bir azan aýdyp ber. Mamuram musulman ýoluny berk tutýandyr. Babaguly aga çagaň kellesini demirgazyga goýup, kybla bakyp, sagyndan, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu ekber, Allahu ekber, Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammed Resulallah. Eşhedü enne Muhammed Resulallah. Hayya alis-salah. Hayya alis-salah. Hayya alis-salah. Hayya alis-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilaha illallah diýip, duran ýerinden bir daban ilerik süýşüp, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Eşhedü en la la ilahe illallah, eşhedü en la la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Resulallah, eşhedü enne Muhammed Resulallah, kadu kamatus salat, Kadu kamatus-salat. Allahu ekber, Allahu ekber. Ýaşy uzak bolsun, musulmany bolsun, enesine rakyby bolsun diýip çagany Mamur ejä gowşurdy-da, Mamur, ogluňa näme at dakjak diýdi. Makul bilseňiz-ä, zürýatsyz öten bendäniň adyny dakaýsak. Söýünmyrat pahyr bir tirsegine galsa gerek. Özüňiz bilýäňiz, Söýün pahyr öz halky üçin başyny goýan ýigit. O pahyr gyzylbaşlaň elinden öldi. Şujagaz oglan türkmen halkynyň goragynda janyny pida eden gerçegiň adyna mynasyp bolsa, meň-ä şu dünýäde armanym galmaz diýdi-de, Mamur eje çagajygy ýüzüne syldy. Balam, bagtly bol! diýip maňlaýyndan ogşady. Öýde oturanlaryň hemmesi, Adyna eýe bolsun, musulman bolsun diýişdiler. Garly aga gülümsiräp, Mamur, hany indi bir üýşmejigem et diýdi. Enşalla, üýşmejik däl-de, uly toý ederis. Indi ýöne Söýün kelek geçiňi emäýse, geçimiň emjegi boşapdyr diýip Hanmyrady igenip ýörmegin. Ýa, Garly aga, şuny oňaraýdyň aýt diýdi-de, Hanmyrat çak-çak güldi. Garly aga sözüni dowam etdirip, Adamlar, ýene bir zady maslahatlaşalyň. Şujagazyň adyna Söýünmyrat diýmän, Söýün erkeç diýäýeliň. Eger-de Söýünmyrat diýsegem deň-duşlary, galyberse bütin halkam Söýünmyrat diýmez-de, Söýün diýerler. Dili siňňilleň birem, Äý, bu oglan geçemip ulalan oglandyr, şoň üçinem muňa Söýün geçi diýäýeliň diýer welin, onsoň ýigit çykanda Söýün geçi diýilse gaty görer. Geliň biz ilden öňürdeliň-de, Söýün dakalyň. Arasynda käwagt Söýün erkejem diýäýeliň. Onsoň Galanynam Hudaý oňarsyn diýip, Garly aga sözüni jemledi welin, oturanlaryň hemmesi Omyn diýişdiler. Babaguly aga bilen Garly aga biri-biri bilen degişmäni gowy görerdiler. Şu gezegem, Äý, Garly, sen Söýünerkeç at goýaýalyň diýen bolup, özüňem erkeç bolanyň üçin, ýene bir erkejiň sany köpelsin diýen bolsaň gerek. Onsoňam bi erkeç ýöne erkeç däl, erenleň nazary düşen erkeç. Häý, Babaguly aga, senem bir zat tapaýýaň. Şükür erkeçleň sany owalam az däl ahyry. Babaguly aga çyny bilen oýun edýän. Ýöne bujagaz çaga görersiňiz welin, uly döwlete, abraýa eýe bolar. Öz adyna eýe bolsun Hudaýym diýdi. Mamur ejäniň kelek geçisini kim emdikä? Ýagmyryň çeşmesiniň golaýyndaky çaklaňja obanyň goýun-geçi çekenesini Hanmyrat bakýardy. Hanmyrat çagalykdan ýetim galyp, daýylarynda ýaşaýardy. Ol işe gabyldy, hoşgylaw, dawumly, söze çeper ýetginjekdi. Daýy-daýzalar oň egin-eşigine, iýip-içigine üns bermänem duranokdylar. Näme-de bolsa oň öz deň-duşlarynyň arasynda kemsinýän wagtlary bolýardy. Heý-de ejesiz, kakasyz ösýän çaga kemsinmezmi? Çaga egin-eşik, garnyň doklugyndan başga-da ene-ata, hasam eje mähri gerekdi. Şeýle mähriň bolmadyk ýerinde çaga hökman kemsiner. Özi ýalyjak çagalaryň Bu köýnegi ejem dikdi, Kakam bazardan halwa getirdi diýen ýaly sözleri ýetim çagalary gaty kemsindirýär. Şeýle kemsinmäni her ädimde başdan geçirip, ýetginjeklige ýetenleriň birem Hanmyratdy. Çagajykka, oba adamlary oň diline guwanyp oňa degerdiler, käwagtlar aýdymam aýtdyrardylar. Oň gaty labyzlyja sesi bardy. Käwagt ýeke gezip ýörkä hiňlenerdi. Köplenç aýdýan aýdymy, Ejesiz oglan oýnamaz-ow, oýnasa nä oýnaýşy bar, Gapaksyz gazan gaýnamaz-ow, gaýnasa nä gaýnaýşy bar diýip aýdardy. Paýhasly, adamkärçilikli adamlar oňa duşanlarynda tüweleme. Hanmyrat ýegen-ä gün-günden ulalyp barýar. Bahym jahyl çykyp uly adam bolar diýip, kellesinden sypap, mylaýym söz aýdyp göwnüni göterseler, ulalyp oňalman geçen diýilýän adamsumaklar, Ýetimi ýetip ur, ýetibilmeseň salyp ur diýipdirler diýen bolup, lok-lok edip gülen bolup, özüniň nadanlygy bilen Hanmyradyň ýürek ýarasyna duz basýanlaram bardy. Ana şonda welin Hanmyrat gaty närazy bolup, ýetimligine kemsinýärdi. Hanmyradyň başyndan geçirýänlerine ýetimligi öz egni bile çekenler oňat düşünýärler. Ol kanuny zat. Kimde-kim öz egni bile çekmedik ýüki barada näçe janygyp gürrüň etse-de, oňa geregiçe düşünilmez. Gowy düşünilýän ýaly hä-de berler, ýöne çyndan düşünilýän däldir. Hanmyrat çagaka-da bir eýjejikdi. Indem bir surajyk görnükli ýigdekçe bolup ýetişdi. Emma bu ýigdekçäň toýda-ýasda bir geýýän eşigidi. Oda salsaň tütemez diýenleridi. Oň bir wagtlar kellesine suwluja düwürtijikler çykdy. Oň kellesine derman diýip çalynmadyk zat galmady. Käbir zady köplüginden dilini-başyny çeýnäp ýören suwjuklar oň Hanmyrat adyny taşlap Hantikel diýip at dakdylar. O düwürtijikler bir wagt gutulyp gidenem bolsa, onda Hantikel ady galyberdi. Ine, ýetim bolsaň iň bärkçe aýdylýan zat. Hanmyradyň bakýan çekenesinde ogulsyz-gyzsyz bir ýeke özi galan Mamur ejäňem bir kelek çal geçisi bardy. Mamur eje gaty garypdy. Oň bar hurşy kelek geçiň süýdüdi. Ondan Hanmyrat oň geçisini bakany üçin ondan hiç hili hak-heşdek almazdy. Günleriň birinde Mamur eje agşam ara Hanmyradyň ýaşaýan öýüne gelip, Hanmyrat, täzeden bäri meň geçimden süýt çykmasyny goýdy. Geçimiň emjegi bir hepdeden bäri boş gelýä. Men muny gaty geň görýän. Geçim gaty süýtlüdi ahyry. Il-günde bir sagsa, men ony iki gezek sagýadym. Muňa nä döw çaldy? diýip, iňirdeýän ýaly edip zeýrendi. Mamur eje, men-ä bilmedim. Meň bakýan ýerlemde ownuk mal üçin ot-a köp. Bu günler tomus bolany üçin otuň gurulygy üçin ertir ir bilenem, günortanam, agşamam üç gezek Ýagmyryň çeşmesiniň gözbaşyndan suwa ýakýan. Sen, kel doňuz, özüň emäýýän bolma. Siz ýetimlerden her haýsy çykar. Ýetimi ýetip ur, ýetip bilmeseň salyp ur diýip, ýöne ýerden aýdylan däldir diýen bolup, Mamur eje ýarym bälçiklige saldy. Muňa Hanmyradyň birneme gahary gelse-de saklanyp, Mamur eje, maňa oň ýaly sözler diýmäweri. Men ýetimem bolsam, seň ýeke geçiň süýdüne zar däl. Men gaýta geçiň bakanym üçin rehim edip oň annasynam alamok. Öň ünsem bermändirin. Indi meýdana äkidip, olary ýaýradamda, seň geçiň göz astyna alaryn. Geçini zemzen emäýmesem bolýa. Mamur ejäň Hanmyradyň ýanyna, Geçimiň emjegi bir hepde bäri boş gelýä diýen gününiň ertesinden başlap, Hanmyrat kelek geçini aňtap başlady. Irden çeşmä çekene golaýlap-golaýlamaka, ýene-de birki geçä baş bolup, kelek geçi çeşmä tarap ylgap gitdi. Çekenäniň hemmesi çeşmä gelip ýetişip-ýetişmäkä, kelek geçi eýýäm maňlaýdaky kese gerişden düşüp gelýär. Hanmyrat öz içinden, Be, Kelek baý eýýäm suw içip, başga bir ýerik gidip geläýdimikä? Hany entek görüberýäs-dä diýdi. Suwdan soňky günortana çenli aňta hiç netije bermedi. Oň sürüden çykyp giden ýeri ýokdy. Günortan çeşmä barlanda ýene-de ýapydan düşüp gelýärdi. Agşamam şo hereket gaýtalandy. Bu gün şeýlelik bile geçdi. Şo günüň agşamy Hanmyrat Mamur ejäň ýanyna geldi. Mamur eje salowmaleýkim. Waleýkim, geleweri Hanmyrat jan. Kelegiň süýdi köpeldimi? Köpeldi nirde? Edil iki gözem boş halta. Mamur eje, sen çeşmä baryp gelibilermiň? Baryp gelmän näme? Onda men irden şu çeşmä tarap giderin. Baryp çeşmäň ýanynda gowakda bukulyp ýataryn. Senem çekenäň yzyndan ýuwaş-ýuwaş baryber. Şeýle-de etdiler. Kelek geçi ýene birnäçe geçi bilen suwa eňdi. Kelek az-owlak suw içdi-de, edil yzyndan ýag gelýän ýaly bolup, maňlaýyndaky gerşe dyrmaşyp ugrady. Gerşe zordan çykdy-da, gözden ýitip gitdi. Hanmyrat öz ýanyndan çaklady, Hä, näme-de bolsa Kelekbaý aňyrky derä baryp gaýdýar. Az salymdan soň çekenäň yzam çeşmä baryp ýetişdi. Mamur ejäň gelinem şody welin, geçesi maňlaýdak gerişden ylgaşlap düşüp gelýärdi. Hanmyrat barmagyny çommaltdy, Mamur eje! Seň geçiň emjegini boşadýan zat maňlaýdaky derede. Hana geçiňem etjegini edip, dolanyp gelýä. Gözüň bile gördüň dämi? Be, Hanmyrat jan, bi näme boldugyka? Toba, toba. Indi biz näderkäk? Mamur eje, näderkägi ýok. Oba ýaşululary maslahatlaşyp, şolar näme diýse edäý. Men-ä o deräň içine girmeg-ä däl, asyl golundanam baryp bilmen. Owalam çeşmä sähel gijä galyp gelsem, şo tarapdan bir zat geläýjek ýaly. Dogrusyny aýtsam gorkýan. Şo dere ýöne dere däl. Men ony köp adamdan eşidýän. Hanmyrat jan, entäk hiç kime aýtmasak nädýä? Ýene-de bäş-on gün garaşaly, bilip bolmaz, o derede bir uly gudrat ýa-da bir nägehan bar bolaýmasyn, birden heläkçilik eltäýmesin, diýip, Mamur eje gözlerini mölerdip, Hanmyrada golaýlap, haraý isleýäne meňzedi. Şo günden iki hepdeden soň Hanmyrat Mamur ejäň ýanyna bardy-da, Mamur eje, hiç hili üýtgeşiklik ýok. Her gün üç wagtyna seň kelegiň şo derä baryp gaýdýar. Indi näme etseň özüň bil, geçiň şo ýerik gidip gelýänligi-ä çyn diýdi. Bi ýagdaýy Mamur eje obaň hormatlaýan adamsy Garly aga bolşy ýaly edip aýtdy. Mamur, men özüm bilelim şu ýerde oturýas. Meň enem-atam Wasdan göçüp gelipdir. Biz çagakagam şo derede bir zat barmyş diýip gürrüň ederdiler. Ýöne näme bardygynyň aňyrsyna ýeten-ä ýok. Özümizem ýaşkak çeşmäň maňlaýyndaky gerşe köp çykypdyk. Gerşiň aňyrsy tokaýly dere bolmaly. Şo derede bärki Ýagmyryň çeşmesi ýaly birnäçe çeşme bolmaly. O belli zat. Daglarda bölejik-bölejik, ululy-kiçili derejikler, şo ýerlerde-de çeşmeler bolýar. Çeşmäniň bolan ýerinde-de keýik, towşan, ýekegapan, käkilik hem başga guşlar ýaşaýar. Äpet-äpet ýylanlaram duşýar. Ýöne keýik bar ýerinde gaplaňam bolaýmaly. Gaplaňa-ha özümizem duşýardyk. Birini-ikisini tutupdygam. Özüňe, ýaragyňa göwnüň ýetmese, gaplaň bir erişiberer ýaly haýwan däldir. Gaplaň ýagmyryň çeşmesinde-de, gara gowakda-da, gylgylawda-da, Germawyň golaýynda-da, Çäşdepe sebitlerinde-de gepiň gysgasy çeşme bar ýerine duş gelýär. Ýöne o zat diýmeseň zat diýmez. Gaplaňyň gowy görýän awunyň biri gylýal, sygyram bolsa awlaman durmaz. Ýöne güýjüm ökde-le diýip aw üçin oba gelip durmaz. Gaplaňyň-a arlaýan sesini özümizem günde-günaşa eşidýäs. Adam şoň sesini eşitse, endam-jany tikenekläberýär. Garly aga, heý daglarda ýolbars görüpmidiň? Ýolbars göremzok. Daglarda gaty selçeň duşýamyş-a diýýädiler. Janaweriň öwülýälere aýlanýanam barmyş. Meň kelek geçimi emýänem-ä ýöne zat däldir. Bir çemçe süýt üçin o derä barylmasa nädýä? Äý, Mamur, ynha adamlar bilen maslahatlaşyp göreliň. Gep ýeke seň kelek geçiň bir çemçe süýdünde däl. Biziň halkymyz haýwan bolsun, ynsan bolsun, özüň ýaly ejiziň hakynyň iýilýän ýerinde kesesinden seredip durup bilmez. Garly aga, men-ä o geçimi satyp, başgasyny alaýsamam boljak welin, birinjiden-ä Men o kelegi owlajyklygyndan elimde ulaltdym. Olam ogurram diýsem, ikinjiden, o meň çöregime ýetne. Bolýa, Mamur. Men Babaguly aga dagy bilenem maslahatlaşaýyn. Garly aga hem onuň oglanlarynyň tagallasy bilen bäş adam bolup gürrüň edilýän derä gitmekçi boldular. Ejem dagy bu gürrüňleri men uklandyr öýdüp etdiler. Daýzam meň ýüzümi sypalap uklanymy-uklamanymy barlap gördi. Görse uklapdyryn. Hah! Dur, häý, jüre getirmiş diýip, daşardan eşidilen gyryljyk ses aşyklaryň süýji-süýji arzuwly gürrüňleriniň arasynyň wagtlaýynça kesilmegine sebäp boldy. Ýet, Söýün jan, ýeteweri, babaň geldi. Pahyr ýadap gelendir, basymrak baraweri, birden gaharlanaýmasyn. Onda soň, diýip, Ylgap daşaryk çykan Söýüni Atamyrat aga-da gördi. Ýeri, han, sag-aman odunlap geldiňmi? Bärik geljek bolsaň, ata bir desse bede-de alyp gel diýip, agras görnüşli ýadaw ýognas pyýada atdan düşjek bolanda, özüniň tasam gartaşyp dyzlarynyň ysgynynyň gidendigini, olaň indi öz eýesiniň diýenini etmejek bolup durandygyny daşyndan aňdyrdy. Atamyrat aga öz-özüne käýindi. Häý, adamyň-a boljagy bolupdyr-ow. Ýene ýyganam bolup ýörse, indi Hudaý diý-de otur-da öýüňde. Diýse-diýmese, oň atdan düşjek bolandaky naýynjar haşşyllamasy. gaty garranynyň yşaratydy. Atamyrat aga atdan düşüp-düşmäkä, Söýünem eli bir desse bedeli baryp ýetişdi. Meňem odundan gelip, ýaňy çaýy öňüme alyşym, baba. Neneň sag-aman geldiňizmi? Baryp gelen ýerleriňizem uly-kiçi hemme saglykmy? Hawa, sag-amanlyk. Sorana köp salam aýtdylar diýdi-de, ol atyň jylawyny Söýüne berip, gurşan aýaklaryny patdyk-putduk basyp öýe tarap ugrady. Söýün jylawy eline alyp, atyň boýnuna kakyşdyryp, Haýwan ýadadyňmy, Bäherden diýilýän ýer golaý-goltumda däldir diýip, başyny dik tutup duran janawer bilen gepleşýän ýaly pyşyrdady. Söýün bir zady ýadyna saljak bolýan ýaly kürtdürip durdy. Bahargül jan bilen ikiňiz bolmadyk bolsaňyz, meň keýpime kim keýp goşup, ýene nämä guwanardymkam? Siz meň ýüregimi eliňize alypsyňyz. Ahyrda näme peýda görsem-de, zyýan görsem-de sizden görerin. Ah, sagryňa döneýin gamyşgulak. Sen-ä ýow güni ýigidiň ýoldaşy bolmalysyň. Bahargül janam, nesip etse meň ömürlik ýoldaşym däl-de, ýakyn syrdaşym hem geňeşdarym bolmaly diýip, ol atyň sagrysyna kakyşdyryp sypalap, oň eýerini aýyrdy-da, sagyrsyny keçeläp bilini gowşagrak çekdi. Arpasyny iýip, boş torbany bulaýlap duran atyň kellesinden torbany aýryp, bir desse ýorunja bedesini atyň öňüne silkişdirip goýberdi. Aşlap gelen atyň aznawur dişleriniň hütürdisine goşup, Söýün nämedir bir zada hyjuw edýän ýaly begençli görnüşde ýuwaşjadan hiňlenip başlady. Gara dag açylmaz tozan gerdinden, Ýandy meniň bagrym biýar derdinden. Azgyn topar kowmak isleýä ýurdunden, Dert içinde ýara duşdugy bardyr. Sen bir ýetim gaýgy-gamy nädersiň, Ýardan isleg bitmeý nirä gidersiň? Dek başyňy köp gowgaga gatar sen, Aşyk üçin bähbit boldugy bardyr. Mejnun Leýli üçin gidip huşundan, Kerem aslym diýip dyndy dişinden. Aýyrdylar Zöhräni ýedi ýaşyndan, Düşüp Tahyr derýa duşdugy bardyr. Bilbil güli gözläp sökdi dag-dere, Boldy Seýpel medhel üçin set para, Ýusup han emgenen bir bagty gara, Agalary azap berdigi bardyr. Ýandy bagrym pynhan ýerde duşmadym, Mejnun bolup çölden, dagdan aşmadym. Naçar galdym, derýa bolup daşmadym, Golundan laçynym uçdugy bardyr. Bahar düýbün tutup goşulyp bir gül, Jany aram tapar şo gülli bilbil. Garyby bir demde getirip düldül, Toýda garyp aşyk duşdugy bardyr. Ýedi aşyk köýüpdirler yz-yza, Gorkman seniň üçin atsalar köze. Başym gurban bolsun seň ýaly gyza, Söýün bahar güle duşdugy bardyr. Söýün aýdar, ýarym düşmezmi gola. Ýigit seljermezler, bererler pula. Dannalmaz baý bolsaň ig ýa-da gula. Maksada ýetmegen ötdügi bardyr. Maksada ýetmegen ötdügi bardyr. Söýün hiňlenip duran ýerinden atyň iýip duran ýorunja bedesini silkişdirip, başyny ýokary göterdi. Görse, günbatar tarapdan iki sany eşekli aýal Baýly agalar ýetip gelýärdi. Iki eşekliniň biriniň Bahargülüň besdir daýzasydygyny, beýlekisiniň bolsa Bahargülüň ejesi Nurbike ejedigini saýgardy. Olaň aýaklaryny hallanladyp ýetişibildiklerinden eşegi debsileýişlerine Söýüniň gülküsi tutdy. Ýöne ýanynda hiç kim bolmany üçin ýylgyraýdy. Söýün olaň boluşlaryna syn edip duran ýerinden Nurbike eje-hä gaty üşän bolmaga çemeli. Pahyryň ýüzem gurşup dur. Edil çisňä ýöräniň ýüzi ýaly diýip, öz-özi samrady. Tomsuň jöwza yssysydy. Gije ýarymlardan geçendir-de, Söýün eýýäm belleşilen ýere çykyp özüniň söýgülisi Bahargüle sabyrsyzlyk bile garaşýardy. O ýeke-de däldi. Oň ýanynda ýigidiň ýow güni ýoldaşy Gamyşgulagam bardy. Söýün onuň boýnuny gujaklap. Janawer, şu gün bir gaýrat-tagalla, bizi bir maksadymyza ýetir diýip, goltugynda ýüzük bukulan adam ýaly galagoplanýardy. Tar ýagdan gyl sogran ýaly bolup, ýorgandan çykan Bahargül gözlerini ýuwaşlyk bile töweregine gezdirdi. Görse hemmeler süýji uka gidipdirler. Emma ol ýaňy goýun ahyrlarynyň ýanyna baranda, kakasy aýak ýolundan gaýdyp gelýär eken. Baýly aga-da ardynjyrap özüne tarap bir garanyň gelýänini gördi. Bu garanyň kimdigini aňşyrjak bolup, siňe seretse, özüniň ýeke perzentdigini aňdy. Bahargül aljyraňňylyga düşüp içinden, Ah, işim-ä gaýtdy-ow. Gara bagtym, gidere ýerim galmady. Ýöne her zadam bolsa bagt synaýyn. Belkäm meni tanamaýatda diýip, erkek adam ýörişini edip, Dözümli-dözümli ädimläp kakasynyň gapdalyna ýöräp gitdi. Baýly aga bolýan zatlardan habarsyzdy. Bahargülüň bu bolşuna özüçe düşünip, Kämillik ýaşyna ýeten maşgala-da, adamyň bir syna düşýän wagty. Goý ýuwunyp ardynsyn diýip, gyzyny gaýraky bedel tamlaryna ýuwunmaga barýanyny hasap etdi. Özem baryp, gündogar çetde ýazylan ýelek düşekçäň üstüne özüni oklady-da, Ýaraly gaplaň ýaly yzaly yňranjyrap, eýläk-beýläk agdarynjyrady-da, sümme uka gidip, horlap başlady. Az wagtam bolsa, azaby örän köp bolan söýgülileriň sabyrsyz garaşanlygy başlaryndan geçirenler bilýändir. Söýün bir eli atyň alkymynda, özem egilip-egilip garaňkyda bir gara geläýse saýgarjak bolup, gözüni gyrpman seretmekden halys ýadady. Birden onuň göwnüne bolmasa, akdyrmaly şaýjagazyň mylaýymja şyňňyrdysy eşidilen ýaly boldy. Bu jyňňyrdy dogrudanam Bahargülüň şaý-sepiniň jyňňyrdysydy. Ine ol ýetip gelýär. Emma Söýüniň ýüregi gürsülläp agzyndan çykyp barýardy. Ýüregi has gopan bolara çemeli. Dogrudan-da, okyjym, şu pursady bir göz öňüne getirip gör. Seňem ýüregiň gopsa gerek. Ýöne gelejekde bir topar gerçege serdarlyk edip, öz halkynyň ar-namysy üçin janyny gaýgyrman söweşe çykjak batyr ýigidiň şeýle galpyldamagy geň zat. Ah, gatyrak ädimläýsedi diýip, Söýün duran ýerinden howlugýardy. Bahargülem gaplaňyň elinden halas bolmak üçin köp ylgap halys ýadan keýik ýaly bolup Söýüniň giň gujagyna kürsäp urdy. Söýün Bahargüli bagryna basyp, oň gunça ýaly dodaklaryna gyzgyn posa aldy. Bahargül gyzlara mahsus bolan näziklik bilen, Beýtmesene oglan! diýip çekinjiredi. Soňam turuwbaşdan düşündirmäge durdy. Pikirlenip görsem, Etjek bolýan işimiz ikimiz üçinem uly masgaralyk. Ikimiziň her haýsymyz bir öýüň ýeke dikrary. Özümizem dullegşir goňşy. Seň ejeň, babaň bilenem meň ejem, kakam gowy görüşýärler. Bahargül Söýün bilen bir ýerik gaçyp gidipdir diýen gürrüňe galyp, ene-atamyz il içinde dil gysga etmäli diýdi. Bu nä boluş? Ähtiňden dänmek nähili namartlyk, munyň bolmaz. Ynha men düşündireýin. Onsoň senem meň bilen dalaşarsyň. Öten agşam Bessir daýzam, ejem hem kakam üçüsi uzyn gije diýen ýaly maslahatlaşyp oturdylar. Ejem olara, Bahargül jany köp wagtdan bäri Hallygözel diläp ýör. Hany indi şu meseläni şu gün çözeliň. Gaýyn atamyzam öz ogluna tamakin, diýdi. Onda kakam, Gaýyn ataň meň doganoglanym bolsa, oň ogluna gyzymyzy berip, bagtyny ýatyryp bilmeris. Hallygözel dileýän bolsa şoňa beräý diýip çürtgez gaýtdy. Ine şoň üçinem ene-atamyz şeýdip ylalaşyp durkalar, ýüregimiz ýarylyp barýan ýaly, alyp gaçypdyr diýen ada neneň galasyň gelýär. Gaçaýsak diýip, öňki eden pikirimiziň samsykdygyna indi düşünýän. Göz öňüne getir. Ikimiziň ýeňilkelle hereketimizden seň babaňyň, meň kakamyň il içinde dilleriniň gysga boljakdygyna bizem düşünmeli ahyry. Onsoňam gaçypdyr diýen at, aýratynam aýal maşgala üçin ömür boýy maňlaýynyň tagmasy bolup, dile gysga bolar. Ozal gaçmaga göwün bölenim kakam meň närazylygyma garaman, Mele köre berermikä diýipdim, diýip, Bahargül uludan demini aldy. Söýünem Bahargülüň bu akylyny çyn ýürekden goldap, ene-atanyň razylygynda toý etmegi makullady. Dogrudanam, beýik köprüden suwa bökjek bolaňda, suwuň näçe çuňlugyny bilmeli. Ýüzüp biljegiňi, ýüzüp bilmejegiňi bilmän bökseň, ýa boýnuňy oňlarsyň ýa-da gark bolarsyň diýip, Söýün Bahargüli alyp gaçsa, birinjiden, gürrüňe galyp hossarlaryň dilini gysga etjekdigini, ikinjidenem Baýly aganyň garyndaşlarynyň başarsa boýun oňurmaga-da synanyşmagy özlerine edermenlik hasap ederler. Ýene bir zat, zemzen diýen haýwanam ýuwutjak zadynyň göwrümini yzyna ölçäp ýuwdarmyş. Ýogsa ýuwdan zady onuň çeninden uly bolup, soň çykman kösäýmegem mümkindir diýäýmelerem bardyr. Söýün ýene öz içinden, Baýly agada edil meniň boýnumy oňuryp biläýjek hossar-a ýokdur welin, onda-da il ýüzüne gowy zat däl. Melekörüňem, Eşşe batyryňam zemzen haýbat-a bardyr welin, ýöne boş haýbatdyr. Boş haýbatly adamam-a dişsiz gurda meňzedipdirler. Bahargülem şo wagt ýüp çözjek bolup oturan Söýüniň ýanynda golaýjak oturypdy. Ol her hili bahana bilen Söýüne golaýlaşanyny kem görenokdy. Söýün ýadap gelse-de eýýäm dynç alan ýaly boldy. Aşyk-magşuk bir-biriniň golaýynda oturyp lezzet alýardy. Agyr ýükli daş ýerden ýadap gelen iner janaweriň ýüki gerşinden basyp barýardy. On iki putluk ýük ony ýegşerdýärdi. Aşyklaryň ondan habary ýokdy. Şo barmana Söýün çalaja hiňlenmäge durdy. Bahar düýbün tutup goşulan bir gül, Jany aram tapar şo gülli bilbil. Garyby bir demde getirip düldül, Toýda garyp aşyk duşdugy bardyr. Çynyňy aýt, Söýün. Şu gün gaty ýadamansyň öýdýän, diýip, Bahargül bälçiräp söz gatdy. Bu wagt Bahargülüň şatlygy kesesinden bildirip durdy. O nämä şatlanýar? Ol özüniň dünýäde iň eziz görýän adamynyň ýanyndadygyna şatlanýardy. Onsoňam soňky wagtlarda Bahargül ýene-de bir derde uçrapdy. Söýün bir ýerik gitse gelýänçä şoňa bir zat bolaýjak ýaly aladalanyp ýoluna göz dikip otyrdy. Söýün sag-aman dolanyp geläýdimi? Oňa-da çyn ýürekden begenýärdi. Ana, häzirem şo begenç Bahargülüň ýüreginde höküm sürýärdi. Birden Söýün Bahargüle tarap mylaýym seretdi-de, Hawa, men her näçe işlesemem, siziň gözüňize ýadamadyk ýaly bolup görünýändigimi aňlaýan, diýip, Bahargüle kakdyryp goýberdi. Paý, Söýün han! Bahargül tas Söýün janam diýipdi, ýöne birneme uýaldy. Sen mendenem nägile ýaly. Sözüňi dagyňy bir hili teýeneli atýarsyň. Meň elimde bolsa, Seni başyma täç ederdim. Ýöne ýaňkyja aýdym aýdyşyňa bälçirän bolup diýäýdim-dä, diýip, Bahargül başyma täç ederdim diýen sözüne öz-özünden utandy. Ýüzi gyzyp gitdi. Birden biri eşiden bolaýmasyn diýen gorky bilen töwerek-daşyna garanjaklady. Görse hiç kim ýokdy. Başyma täç ederdim diýen sözler Söýüne kem ýakmady. Ol öz içinden, Bahargülüňem meň söýýänim aňyp başlaýdymyka diýip, hasam galpyldady. Söýün ýaňky goşgyny käte gürrüňçi ýaşulularyň ýanynda aşyklar baradaky her hili rowaýatlary, goşgulary diňläp otyrka, şolardan özüne geregini belläp, birnäçe sözleriň başyny zordan çatypdy. Söýün sowatsyzlygy zerarly goşgyň her setirini ýadyndan çykarmajak bolup köp emgekler çekipdi. Ahyrynda meýdanlarda, oba içinde-de gaýtalap, gaýtalap ýat bekläpdi. Ol bu goşgyny ömründe birinji gezek ynsan ýanynda, onda-da öz söýgülisiniň ýanynda hiňleneni üçinmi, ýa bu aýdylan goşga Bahargül öýkeläýermikä diýip howatyr edeni üçinmi, ol birneme özüni ýitirip, howsala düşmänem durmady. Görse Bahargülem oň ýaly ýakymly sözleri ýigrenmeýär eken. Gaýta keýpi göterilýär eken. Onda-da Söýüniň sözlerine. Eger başga bir ýigit şeýdip, Bahargülüň adyny goşguda tutaýan bolsa, ol gaty görerdi. Bahargül o ýigidi ýitije sözler bilen duzlardam. Emma Söýüniň her bir aýdan sözi, diňe bir sözem däl, onuň her bir gymyldysy Bahargüle ýaraýardy. Üstünden ýüki düşürilen guba iner, eýýäm sygyr dölesiniň agzyndaky galak-gaçak ýorunja bedesini tüpläp durdy. Odun ýüpüni gulaçlap külterläp duran Söýüniň birden düýä gözi düşdi-de, howlukmaçlyk bilen, Bahargül, bar göherdi getirsene. Men odunlary azajyk tygşytlaýyn diýdi. Waý, bogulany! Menem şo göherdiň ýanyna baryp bilerinmi? Dişläýse näderin diýip, Bahargül Söýüne gyzlara mahsus bolan näziklik bile gülümjiräp, näz-kereşme etdi. Bahargülüň bolup durşuna Söýüniň keýpi hasam göterilip, Näder öýdýäň? Ynha, maňa nebsiň agyrmaýan ýeri! diýdi-de, Söýün ýalandan kineden bolup, göherdi ýatagyna getirdi. Onsoň gapydaky duran çöp kümäniň içinden içi tirtli sebedi ýadap gelen ineriň öňünde goýdy. Iner janawer sebediň öňünde goýlanam şody welin, kellesini harsak-harsak sebediň içine sokdy-da, sarunly tirdi howlukmaçlyk bilen sümrüp başlady. Bahargül ineriň iým-işine seredip duran Söýüniň ýanyna geldi-de, onuň gulagyna şawuş çakyp, çalaja gülümjiräp, ýaňkyja aýdymjygyny gaýtalap aýdyp bermegini sorady. Söýün Bahargülüň bu bolşuna birinjiden-ä begenip, guş bolup uçup bilmedi. Ikinjiden bolsa, töweregine garanjaklap, Biziň bu bolşumyzy biri göräýen bolmasa-da ýagşy diýip, howpa düşdi. Ýene bir az salymdan soň, Söýün. özüni dürsäp, Bahargüle alar göz bilen gülümjiräp seretdi. Bälçiklige saran bolup, heýjana gelen içki joşgunyny, guwanjyny duýdurman. Häý, senem keýgim, ýa walla. Işiňi tükedäýipsiň öýdýän. Onda-da bar-da maňa çaý gaýnadyp ber. Men saňa ojagaz aýdymjygy saň bir çolaja ýerde ýekeje özüň aýdyp bererin. Häzir oň wagty däl diýip, syr saklan bolsa-da, ýüreginde dörän garaşylmadyk şatlykdan endam-jany galpyldamaga başlady. Onda göwün göteriji hoş duýgy peýda boldy. Onuň begenmeginiň sebäbi bardy. O bu goşgyny Bahargülüň ýanynda aýtmagyň ugruny tapman, köp-köp garaşypdy. Ine, şo köp garaşylan amatly pursadam geldi. Onsoň söýgülisinden hoş söz eşiden, onda-da ömründe birinji gezek gözel gyzdan mähirli söz eşiden ýaş ýürek neneň näzik teni galpyldatmasyn? Bi gapyldamanyň ýene bir sebäbi bardy. Bu iki söýgüliniň bir-birine meýliniň bardygyny Baýly aganyň azgyn garyndaşlary aňaýsa, ana onsoň Söýüne yrsarap, oň ýoguny çekerler. Şeýle bolaýsa, Bahargüle nähili bagtsyzlyklar garaşar? Onsoňam örän ägä bolmaly. Türkmen halkynyň beýik akyldary Magtymguly şahyryň Aňlaman sözleme, tamda gulak bar. Bolar-bolmaz sözi aýdyjy bolma diýip aýdan sözleri Söýüniň hiç wagt ýadyndan çykmaýardy. Aşyklar bir-birleri bilen düşünişip ugradylar. Şowuna düşen şeýle wakanyň soňunyň näme bilen tamamlanjagy belli däldi. Belkäm aşyklar biri-biri bilen goşulyşyp sag-aman maksat-myratlaryna ýeterler. Ýa-da olaryň täleýi ters gelip, iş bulaşarmyka? O döwürde ýaş ýürekleriň çyn söýgüsiniň soňunda köplenç gan ysy bardy. Ýa-da olara öz watanlaryny terk edip, başga ýat ýurtlarda mysapyrlyk çekmek garaşýarmyka? Muň ýaly zadyň soňunyň näme bile gutarjagyny öňünden aýtmak kyndy. Şoň üçinem bi işiň soňuna sabyrlylyk bile garaşalyň. Dogrudanam, Söýüniň bujaga düzen setirjikleri Bahargüle ýaraman durmandy. Akyly ýerinde, gaýgysyzja ýaş gyzyň pikiriniň durja wagty. Aýdylan goşgynyň her bir sözünden özüçe many alýardy. Çaý diýeniň iş aňsat. Hanha, öňden basyrylgy dur. Öz öýüňizde, gözenegiň öňünde. Ýöne bijagaz sözleriň manysyna düşünilmeýän rütmegini diýip Bahargül özüniň meýil berijilik nazary bilen ýanyp duran hoş duýguly gözlerini güldürip, gulaç ýaly uzyn saçlarynyň ujundan iki eli bilen gysymlady-da, öýlerine tarap ýumrugaýdy. Gyz gidenden soň Söýün öz-özüne, Ah, dilim kesilsin. Öz diliň bile özüň masgara-ha bolduň. Bahargül bir heniz ene-atanyň mylaýym mährinden başga hiç zat görmedik biriniň ýekeje lälijek gyzy. Ýaňky diýen sözlenme ýürejigi çişip ejesine duýduraýmasa-da biridir. Şeýdäýse-hä bar umydym gutardygydyr. Ejesem-ä sypaýy gowy adam. Bolar-bolmaz zada gahary gelip durjak adamam-a däl. Eýsem-de bolsa, onsoň meň özüm öňkimçe boljak däl. Bahargülüň ejesi bilen ýüzbe-ýüz bolmaga-da utanaryn. Ol öýüň ynamyndan gaçaryn. Her zadam bolsa ejesi-kakasy gelmäkä Bahargülüň pikirini aňaýyn. Eger öýkelän bolsa, onda Bälçiredim, gaty görmegin diýip ötünç soraýyn diýip, ykjam külterlenen odun ýüpüni gapydaky gara öýüň sag duguryna oklap goýberdi. Onýança, Söýün, çaýyň sowady-la, bar-da içjek bolsaň diýen ses Söýüniň gulagyna ýap-ýakymly degip, oň ruhuny göterdi, ynjaltdy. Bahargülüň ylgaşlap Söýünleriň öýüne girmegi Söýüniň aňynda bir ýyly duýgy döretdi. Bahargül eýýäm Söýüne garaşyp durşuna, Hany gel bakaly Bagyş han, göreli heňi nirelerden urarkaň. Ýöne damana ýolundan tutaweri diýdi. Beý gyz, seň-ä oýnuň tutýar-ow. Men-ä gaty ýadapdyryn diýen bolup, Söýün ömründe birinji gezek gözel gyza näz etdi. Onda Bahargül ýüzüni çyn tutup, Jan Söýün, ýaňky jaýdamyňy şu wagt çolajyka gaýdyp beräý, eger çynym diýdi. Onda üns bile diňle. Sözümem kezä çekmegin. Onsoňam meniň eşiden sözüňi hiç ýerde diliňden sypdyrmajagyňa söz bersene. Söýün, men indi Eje, gulpagymyň birini örüp bersene diýip ýören gyzjagaz däl ahyry. Men özümi kämillige ýetişen maşgala hasap edýän. Indi senem, menem çagalyk baharyny yzda goýup, ýigitlik baharynyň birinji bosagasyna gadam basdyk. Hakyky gerçek goç ýigit beýle çekinjeň bolmaly däldir. Onsoňam ýigit diýeniň töwekgel batyrgaý bolmasa, oňa doly bahaly ýigit diýmek bolmaz. Oň bahasy bir şaýa-da degmez. Men saňa hä geçen ýazdan bäri azajyk düşünýän. Çekinme-de, ýüregiňde baryny aýdaý. Ah, Bahargül jan, nädeýin? Meň arkamda kimim bar? Men bir Ýer urup ýerde galan ýetim. Onsoňam Bahargül jan, hossarsyz, dogansyz adam gorkak bolýar eken. Göwnüme bolmasa, Hemme kişi meň içki syrymy bilip, meni masgara edäýjek ýaly. Seň abraýyň meň üçin bir mukaddes zat. Onsoňam başarsalar, seň hossarlaryň başlyklaýyn meň ganymy gotur derman etjekler. Ýekäň çaň çykmaz diýipdirler diýdi-de, Söýün edil haýsydyr bir çykuwdan köp azar çeken, emma ýaramly bir melhemiň kömegi bilen ýarylyp, azarly iriň gidip ugran ýaralynyň ýarasynyň agyrsynyň kemelmegi zerarly, göwrümi az-maz ynjalyp ugran adam ýaly, göwrümi birneme giňelip, merdemsireýärdi. Bahargül uzyn gara saçlaryny sypalaşdyryp, Söýüniň bu sözlerine rehimi inip, nebsi agyryp gözünden balk-balk ýaş döküp, tor içinde azatlykdan mahrum edilen, hiç bir zada haly ýetmeýän, kapasda saklanýan saýrak bilbil mysalynda içini döküp gürrüňe başlady. Owalam ýamal görülýän dälsiň welin, Bessir daýzam gelip gidenden soň, sen meň gözüme has yssy görnüp başladyň. Bahargül birden gürrüňleşýäniniň kimdigini, Gürrüňiň näme hakynda gitjegi ýadyna düşende bir kürtdürjek ýaly boldy. Gürrüňi ýöne maňa açdyrjak bolup dursuň. Bolýa onda Söýün han. Dile geldi, bile geldi. Sen ýygryksaňam biz ýygrykmarys. Ýetim oglan öz göbegini özi kesermiş. Diýmek, bu nakyl saňa degişli. Ejem bile Bessir daýzam ikisi uzyn gije sen barada gürrüň etdiler. Kakamam şo wagt ýokdy. Ejemiňem, Bessir daýzamyňam saňa göwünleri ýetipdir. Seň kime mynasypdygyňam aýtdylar. Ikisiniň pikir alyşyp, biri-biriniň diýenini makulladylar diýip, Bahargül sözüni soňlamaka Söýün, Meň näme gürrüňim barka? Meň nämäme höwes boldularka diýen boldy-da, Bahargüli hasam açyk gepletjek bolup, hiç zada düşünmeýän kişi boldy. Muňa Bahargülüň kejebesi darygyp, içini dökdi. Sen meni beýle ýakmasana. Düşünmedik bolýarsyň. Düşünip aňyrsyna-da geçýärsiň. Ýa sen meni oýnap, akylymy synaýarmyň? Men seň öň bir üýşüp ýatan gürrüňiň bar diýemok ahyry. Gürrüňi ilki Hallygözel eje barada açdylar. Onsoň ejeňiň seni öýli-işikli etmegiň küýüne düşendigi barada gürleşdiler. Seň ejeňiň habar gatyp, ejeme sen Bahargül jany bize beräý diýip ýaňzydany barada gürrüň etdiler. Galanyny aýtjak däl. Wagt geler hemmesi ýüze çykar. Söýüniň söýgüsi. Mamur ejäniň Atamyrat agalaň ýanyna göçüp geleli şu çarşenbede laýyk sekiz ýyl dolýar. Mamur ejäniň öýi bilen Hallygözeliň öýi bir-birine degişip ýanaşyp otyrdy. Olaň goňşy-golamlary özara gürrüňçilikde tüweleme, Söýün Mamur ejäňem öz ejesi Hallygözelden kem görenok diýsem ýalňyş bolmaz diýýärdiler. Ol ikisiniňem göwnüni arlaýardy. Şeýle-de bolmalydy. Mamur ejäň ondan başga kimi bar? O Söýüne göwüs süýdüni bermese-de el süýdüni berip ulaldypdy. Ýöne o pakyr birden tarpa-taýyn ýogalaýypdyr. Mamur eje, Öňüm bolýança, soňum bolsun diýipdirler. Meňem şükür, soňumyň bollugy bolsun. Men öz ykbalymdan, ilimden-günümden, Atamyrat agadanam, Hallygözeldenem, Söýün jandanam 100 000 razy, dünýäde kem zadym ýok diýýär eken. Pahyr, iman äkidenden bolsun. Hallygözelem Mamur ejäň üstünde dik durupdyr. Kepeninem ak ýüpek matadan edipdir. Onuň jynaza namazyna başga obalardanam gaty köp adam gelipdir. Gepiň gysgasy, hossary köp adamlaram şondan gowy hezzete eýe bolanok. Atamyrat aga-da, Mamur eje üçin zat aýamaň, şükür bardyr diýip ýör diýip gürrüň edýärler. Ýygnanan aýallaň biri. Ajap eje diýýän-ä, aýal adama ýüpek kepen geýdirmek bolýanmydyr? diýipdir. Hawa-la, gurby ýeten adam etse bolman näme. Emma erkek adama ýüpekden kepen etmek mekru. Aýallara mekru däldir. Kepen ediljek mataň reňkiniň köne-täzeliginiň parhy ýok, ýöne arassa bolmaly. Ak matadan bolsa gowy. Hudaýa gulluk edilen geýim kepen üçin gowy. Ýöne lifafany täzeden edilýär. Hemme kişiň bilmeli zady aýal adamyň kepeni bäş bolmaly. Olaň kepenleriniň erkekleňkiden tapawudy goşmaça syna bent we gyňaç leçek bolýar. Erkek adamlaň köýneginiň ýakasy egin tarapyna, aýal adamyňkyny öňüne tarap açmaly. Syna bendiniň boýy üç gez, ini goltugyndan tä dyzynyň aşagyna çenli bolmaly. Leçek boýy iki gez, ini bir garyş bolmaly. Bu zatlaryň hemmesini ýaşdyryn, garrydyryn diýmän, hökmany suratda hemmeler öwrenmeli. Bu zatlar hemmäň başynda bardyr. Ölmek hak, direlmek hak diýip, ýöne ýerden aýdylýan däldir. Ýöne şuň ýaly meselelere gyzyklansaňyz, Hallygözelden soraň. Baş ýaşam bolsa, O menden köp bilýändir. Menem hemme bilýänje zatlarymy şondan öwrendim. Hallygözeliň ýöne adam däldigine, her bir zada ezber ukyplylygyna güwä geçýän bir zat aýtjak. Ýedi ýyl töweregi mundan ozal Orazbaýlaň bir gelni ilkije çagasynda ýaş üstünde jany çykan badyna, çagaň janlylygyny takyklan Hallygözel özüni ýitirmän, gelniň usullyk bile garnynyň çep böwründen kesip, içinden bir etlijik çaga aldy. Şo çaga şu wagt ýedi ýaşlarynda bolsa gerek. Bir eýjejik, janjagazy sagja ýaşap çykýar. Adyna-da Goçmyrat diýýärler diýip, akylyny-paýhasyny, okumyşlygyny taryplap, Ajap eje Hallygözeliň öwgüsini ýetirdi. Atamyrat agaň goňşularynyň birine Baýly aga diýýärdiler. Oňam özüni durmuşda alyp barşy, barlylygy edil Atamyrat aga meňzeşdi. Onuňam Atamyrat aga ýaly ýeke zürýady bardy. Olam gyzdy. Baýly aga bilen Atamyrat aganyň bir tapawutly ýeri, Baýly aga Atamyrat agadan on bäş ýaş kiçidi. Oba adamlary olaryň bir-biri bilen garyndaş bolmasalaram, hemme taraplaýyn meňzeşligine haýran galýardylar. Baýly agaň gyzy göze görnüp, on üç-on dört ýaşlaryna ýetipdi. Gyz diýseň jigerli, owadan, gözleri gülüp duran, bugdaý reňk, ýaňaklary nar ýaly, alkymlary gar ýaly, syratly, dik baş gyz bolup ýetişipdir. Gyzyň ady Bahargül eken. Emma bu gyzyň şindi ýaşrakdygyna garamazdan, açgözli hyrydarlary köpelipdi. Dogan-garyndaşlary-da, keseki adamlar-da bu mylaýym gyzy göz astyna alyp ugrapdylar. Olaryň birnäçesiniň niýeti diňe bir oňat gelin edinmegem däl ekeni. Garrylar ölerler, olaryň bütin mal-mülki bize galar diýen pikire gulluk edip, gyza hyrydar bolýan betnebislerem bolupdyr. Söýünem görnükli ýetginjek bolup ýetişipdir. Özem ot ýaly dogumly. Ýaňja sakal-murty taban daýawlaç ýigitdi. Iş bitirenlikde, edenlilikde obada oňa taý gelip bilýän oglan ýokdy. Gyzyň daşky hossarlary we başga-da görip adamlar bu ýaş ýigidi gözlerine oklary bolsa urjak bolýardylar. Hasam olaryň basgy tapýanlary Hallygözel bir gürrüňçilikde Bahargül barada söz açyp, Bahargül jan ýetişse, Söýün janam ýetişýändir. Ikisi mynasyp zat. Bolsa bolubersin, dul-degşir goňşy. Olar biri-biri üçin keseki adamlar ahyryn diýip agzyny gaçyranmyş. Günlerde bir gün şo içigaralar Söýüni ýok etmegiň küýüne düşüpdirler. Şo maksat bilen Baýly agaň doganlarynyň ogullary Söýün bilen odun ýygmaga giden bolup, şo ýerde-de bir zat üstünde arsarap, Söýüni öldür ýaly urmagy ýüreklerine düwüpdirler. Şeýdip onuň, birinjiden-ä gözüniň oduny almaly, ikinjidenem bolsa, ony şu ýurtdan ürküzmeli. Emma urmaly, ýöne öldüräýmeli däl. Gandar bolmagy hiç bir ýykgynjam halamaýar. Türkmen halkynyň köne adaty boýunça, gan almak mukaddes iş hasaplanýardy. Yslam dinem onuň tarapdarydy. Ýekäniň ýekesidirem diýipdirler. Emma onuň janyna haýsam bolsa bir şikesiň ýetmeginiň hökmandygyny olaň zalym atalaram oglanlaryna düşündirip goýberipdir. Owal gepleşişleri ýaly, Biz bir düýämizi ýükleýänçäk sen ikisini ýükläýermiň? Sen biziň ýygan odunymyzdan hökman ogurlansyň. Edil biziň ýasan petdelerimiz-dä diýşip Söýüni üçüsi üç ýerden tekläp goýberýärler. Emma Söýün ilki oýun öýdýär, görse olaň çyny eken. Ondan gep düşündirjegem bolman, şo pursatda üç pyýada üç ýerden Söýüni aldyryp barýarlar. Söýünem bir müňzäp goluny çermeýär-de, kimsiniň dulugyna ýumruk bile goýdy, kimsiniň burnuna kakdy, kimsini symsyk urdy, beýlekisiniň uýat ýerine aýagy bile depýär. Olaň üçüsem Söýünden kiçi däldi. Olaram irimçik ýigitlerdi. Her niçik-de bolsa Söýün örän çakgan bolany üçin, olaň ikisini urup ýykýar. Emma üçünjisi gysga boýlurak, endam-jany daş ýaly bir ýigitdi. O Söýüni aljyradyp barýardy. Ahyrynda-da ol eline bir ýanagaç alypdyr-da, Söýüniň ýeňsesine ýapaýypdyr. Jaýdar urlan bolmaga çemeli Söýün sesinem çykarman bir ýana gyşaraýypdyr. Söýün şo ýatyşyna Gün daga giräýmäkä ýerinden galypdyr. Emma kellesi güwläp duran bolara çemeli. Sebäbi ýeňseden birneme ganam gidipdir. Ýatan ýerinden turup, birneme özüni dürseýänçä oturypdyr. Özüniň nähak horlananyna gaty namys edipdir. Uludan bir dem alýar. Onda-da hiç namartlaman öz içinden çalarak, Özüň ýeke bolsaň, ilden ne peýda diýip hiňlenip, ýerinden zordan galýar. Gör nähili salyhatly hem syratly ýigit. Tüýs edermen türkmen ýigidi-dä. Ýüregi daşdan bolaýmasa, heý bi ýigide-de taýak çalyp bolarmy? Ýok, taýak dözer ýaly däl. Adama taýak götermek gör nähili wagşylyk. Onda-da ula-kiçä özüni aldyran bir nurana ýigide taýak çalmak gör nähili nejislik. Bahargül. Ertiriň ir säherinde awçylaryň hilegär pirimlerinden ahmal galyp, olaryň eline gapyl düşmezlik maksady bilen gül çemenleriň arasyndan assa-assa basyp barýan tawus guşa meňzäp, öýleriniň ileri ýanyndan akyp geçýän ýaba ýetip barýardy. Edil şo wagtam Söýün eýýäm atyny suwa ýakyp öýe dolanyp gelýärdi. Söýüniň Bahargüle nazary düşdi. Ah, şu gyz Dullegşir goňşymyz Baýly agaň gyzy bolman, başga biriniň gyzy bolsa bolmaýarmy? Ýa-da ejeme şulara söz aýtdyraýsam bolmazmyka? Bir öýde diýen ýaly Dullegşir goňşulykda bolup, Baýly agalaryň çöreginem-ä iýdim. Duz diýen ýeriňi kast etmegi türkmenler gör nähili nejis görýärler. Eger Bahargüli alaýsam, onda meň dünýäde armanym galmazdy. Edil, walla, göwüsleri dagysy dürterip, köýnegini ýyrtaýyn diýýär. Seretse gözleri janyňy alyp barýar. Ah, garabagt Söýün, men nätsemkäm? Akylymdan bir üýtgäýen bolmaýyn. Heý, beýle dor masgaralyk bolarmy? Söýün öz içinden pikirlenip barşyna, münüp barýan atynyň ýoldan çykyp, günbatarlygyna kimiňdir biriniň baýtalynyň ýanyna ýetip barýanyny duýdy. O derrew atdan düşüp, aty agyzdyrklady-da, göni öýlerine sürdi. Şo günden başlap Söýüniň bar pikirini Bahargüle bolan söýgüsi gaplady. Başga dünýä zadyny Söýüniň gözüne görünmedi. Oduna gidende bahana bilen Bahargülüň garyndaşlarynyň biderek ýere horlanlary ýadyndan çykarmasa-da, Söýüniň olara etjek zady ýokdy. Olar bir azgyn gurply taýpady. Söýün bolsa babasynyň öýünde gezip ýören baş açyk ýetim. Söýün olaryň horlanyny ýadyna salanda içinden, Yşk alypdyr meniň ygtyýarymy diýip çalaja eňilenen bolýar-da, Bahargül baradaky süýji arzuwlara batyp gidýärdi. Söýüniň gije-gündiz bar pikiri Bahargüldi. Bu uly küren obada Bahargülden başga hiç gyz oň gözüne ilmeýärdi. Söýün bir düýäni çetinden mas ýükläp sekiz ganat ak öýüň sag tarapynda düşürmäge durdy. Baýly agalarda bolsa Bahargülden başga hiç kim ýokdy. Hah, çök janawer diýen ses Başyny darap oturan Gözeliň hurmaýy ýaňaklaryny hasam gyzartdy. Söýüniň sesini eşiden Bahargülüň begençden tarap üstüne gyzgyn suw guýlan ýaly boldy. Sebäbi soňky wagtlarda Bahargülüň Söýüne garaýşy bütinleý üýtgäpdi. Oň Söýüni her günde bir görse iki göresi, iki görse üç göresi gelýärdi. Asla her hili bahanalar bilen Söýüniň golaýynda duranyny peýda bilýärdi. Ýagdaýlar beýle bolansoň, Bahargülem öz içinden, Meň akyl-huşumy Söýün alypdyr. Hudaýjan, heý beýle-de bir masgaralyk bormy? Bu boluş meni bir zadyň üstüne elter diýip ünjülinýärdi. Parasatly adama mahsus bolan endik bilen öz-özüne basalyk bolýardy. Emma şeýle aşyk-magşuk meselesi hiç kim bilen maslahatlaşylyp, kesilip-biçilýän mesele däldi. Onda-da Söýün bilen Bahargülüň bu ýagdaýynda. Bu derdi diňe aşyklaň özi çekmelidi. Ejesinden ýagşy terbiýe gören salyhatly türkmen gyzyna, öz golaý goňşulary bolan ýetim oglana aşyk bolanyny bir kişä duýduraýmak gaty howply zatdy. Onda-da geçmişiň şol döwründe ene-ataňdan birugsat söýüşmek ölümiňi boýnuňa almakdy. Elbetde, söýgi külküline düşen ýaş juwanlaryň biri-biriniň sesleri-de, biri-birine endamyňy dygladyjy täsiriniň bardygyna o duýgularyny öz başyndan geçiren her bir ýaş ýürege ýazyp oturmasaňam düşünikli ahyryn. Her bir zady öz başyndan geçiren adam oňa örän ýagşy düşünýändir. Bahargül şo halatda tahýasyny geýdi. Etegini açan saçlaryny syryşdyryp aldy-da, daşaryk çykdy. Özem, Söýün, saňa kömekleşeýinmi? diýip, ýuwaşjadan ýylgyrdy. Ýadaw adam özüňe belli. Söýün örän mylaýym ýigidem bolsa birden, Kömekleşjek bolsaň gel-le, näme işläp dursuň diýip, murtarak geplänini özem bilmän galdy. Bu gezek Bahargül Söýüniň gözüne hasam yssy göründi. Düýe odun ýükli çökende ýere degip duran odunyň ýüküni çözjek bolup güýmendi. Hallygözel okumyş türkmen gözeli. Türkmen halky örän gadymy sada halk. Türkmenleriň elinden dür dökülýän paýhasly gözelleri, arly-namysly gerçek ýigitleri bolandyram bardyram. Halkymyň zenanlarynyň el hünärlerem gadymydyr. Onuň subutnamasy höküminde ýaňy-ýakynda arheologlarymyz Aşgabadyň Bagyr obasyndaky Nusaý galasynda agtaryş geçirenlerinde, biziň eýýämimizden öňki sekizinji asyrda dokalan teke halysynyň böleginiň tapylandygyny ýatlagam ýerlikli. Ýöne parahatlygy söýýän, öz ýurduna wepaly türkmen halkymyzy kimler talamady? Biziň eramyzdan öň Aleksandr Makedonskiniň, Isgender Zülkerneýn, ordasam türkmenleri talap gitdi. Talaňçyň ordasy türkmen halkynyň diňe maddy baýlyklaryny däl, eýsem medeni baýlyklarynam, taryhy ýazgylarynam ýygnap, öz ýurduna alyp giden. Türkmen halkynyň öz Watanyny goramakda görkezen edermenligini taryplap, Men kiçiräk döwletli türkmen ýigitleriniň meniň bilen söweşde beren gaýtawulyna barabar gaýtawuly ägirt döwletli Eýran patyşasy Darýanyň goşunyndan görmedim diýip, türkmen ýigitleriniň gaýduwsyz göreşlerine Isgender Zülkerneýin haýran galan. Ýedinji, sekizinji asyrlarda türkmen halkyny ýarag bilen boýun egdiren Muhammet pygamberiň öwlatlary. Sada halkymyzyň arasynda musulman dinini ýaýradan. Araplar elbetde beýleki basybalyjylar ýaly maddy baýlygymyza zyýan ýetiren däldir diýsek ýalňyşaýmamyz mümkin. Ýöne araplaryň bize goýup giden yslam dini türkmen halkyna, beýleki Orta Aziýa we gazak halklaryna ahlak baýlygyny, adamkärçiligiň ýokary basgançaklaryna galkmaklygy, sahawatly bolmalydygyny, beden hem ruhy päk bolmalydygyny öwretdi. Musulman dini, yslam dini, ýedinji asyryň başlarynda Arabystanda arap taýpalarynyň arasynda ýüze çykyp, dünýäde iň köp ýaýran dinleriň biri bolupdyr. Arabystanyň, Siriýanyň, Müsüriň, Yragyň, Demirgazyk hem Merkezi Afrikanyň, Türkiýäniň, Eýranyň, Owganystanyň halklarynyň aglaba bölegi, Hindistanyň, Indoneziýanyň, Pakistanyň, Günbatar Hytaýyň halklarynyň bir bölegi, öňki SSR-iň käbir respublikalarynyň halklarynyň bir bölegi yslam dinine uýýarlar. Orta Aziýada yslam dini ýedinji asyryň ahyrlarynda hem-de sekizinji asyryň başlarynda araplaryň basyp almagy bilen ýaýrap başlapdyr. Yslam dinini Muhammet pygamber esaslandyrypdyr. Onuň milleti arap, özem milady ýyl hasabyndan 570-nji ýylyň ýigriminji aprelinde Mekgede, Saud Arabystanda doglup, 632-nji ýylyň sekizinji iýunynda Ýatrib Medine şäherinde aradan çykypdyr. Medine şäheri Muhammet barmazyndan ozal Ýatrib diýlip atlandyrylýar eken. Arap taryhçylarynyň hasaplamalaryna görä, pygamber 570-nji ýylyň 29-njy awgustynda Mekgäniň bir çetinde Käbe ybadathanasyndan 300 metrlikde özüniň enesiniň öýünde doglupdyrym diýýärler. Görkezilýän suratda Muhammet pygamberiň sag elinde Gurhan, depesinde Alladan başga Hudaý ýokdur, sahabatly boluň diýlen ýazgy bar. Muhammet pygamberiň kakasy Abdylla Siriýadan sapardan gaýdyp gelýärkä, Muhammet entek iki aýlyjakka ýolda aradan çykypdyr. O Muhammedi görmändir. Muhammet alty ýaşyna ýetende ejesi Amine oň bilen bilelikde Ýasreb jülgesinden garyndaşlaryndan gezelençden gelýärkä ýolda aradan çykypdyr. Ony Arwa posýologyndan daş bolmadyk ýerde ýoluň golaýynda jaýlapdyrlar. Doly ýetim galan Muhammedi atasy Abu al-Mutalyp terbiýelemeli bolupdyr. Suratda Muhammet pygamberiň doganoglany, ogullygy, pygamberiň gyzy Patmanyň adamsy Hezreti Aly şekillendirilen. Aly dört çaryýarlaň biri, ymam. Aly Alla ýaramly, Allanyň peleňi, keramatlylaryň şasy we şuňa meňzeş diýlip atlandyrylypdyr. Allanyň ýerdäki nusgasy hasaplanýar eken. Ýöne ýene bir aýtmaly zadymyzyň biri, olam bolsa, türkmen halkynyň arasynda ýaýran Alyny Huda-da bilmäň, Hudadan jyda-da diýmäň diýlen rowaýat bar. Hezreti Ala Hudaýyň şiri, Şir Huda-da diýer ekenler. Belkäm Söýün serdaryň arkasyndaky Mamur ejäniň kelek geçisini emipjik otyrka görnüp duran bäş barmagyň yzy, Şir Hudanyň barmaklarynyň yzydyr diýip, Soragyma 95 ýaşly Garly Muham Erkejiň ogly 1984-nji ýylyň başlarynda Gökdepäniň Körsagyr obasynda ölüpdi. Atamyz Söýüniň arkasynda bäş barmagyň yzy barmyş-a diýerdiler. Şu ýerde belläp geçmeli zadyň birem, musulman halklarynyň arasynda janly-jandaryň şekilini çekmek gadaganam diýilse, Gurhanda-da, hadyslarda-da janly-jandaryň suratyny çekmeli ýa-da almaly däl diýlen ýeri ýok. Araplaryň Müsür döwletinde çykarylýan At-Talýa diýen žurnalda yslamda janly-jandaryň suratyny almagy gadagan edilenok. Gadagan edilýän zat butparazlyk. Nauka i religiýa. 1980-nji ýyl, nomer dört, 42-nji sahypa. Soňky wagtlarda Golaý Gündogar, Orta Gündogar ýurtlarynda, aýratynam Eýranda Muhammet pygamberiň, onuň halyfy Alynyň we beýleki yslam dininiň gerçekleriniň suratlary giňden ýaýradylýar. Janly-jandaryň suratyny çekmeli dälmiş diýen yrym yslamda suratçy-hudožnikleriň az bolmagyna sebäp bolan bolaýmasyn? Hany biziň gahryman gerçeklerimiz Göroglynyň, Keýmir körüň, Nurberdi hanyň, Gökdepe urşunda batyrlykda özüni tanadanlaryň suratlary? Şeýle gerçeklerimiziň hakyky suratlaryny görsek, biz nähili buýsanardyk, şolara guwanardyk. Şolaryň şekilleri biziň ýaş ösdürimlemimizi oňat terelmeklige ýardam ederdi. Goý biziň ýaş neslimiz, türkmen halky onçakly köp halk bolmasa-da, bu halkyň arly-namysly batyr gerçekleriniň bardygyny, öz watanlary üçin hiç bir zady, hatda süýji janlarynam gaýgyrmaýandyklaryny bilsinler. Şolara guwansynlar, şeýle gerçeklerimize meňzejegem bolsunlar. Ata özümiziňkem bolsa, bäş barmagy gördük diýsek ýalançy. Ýöne Söýün atamyň maňlaýynda çapyk ýara yzy bardy. Ata, ata, bu ýaraň yzy näme diýsek? Aý, balalarym, munuň taryhy uzakdyr. Bu ýara maňa şäher urşundan ýadygärlikdir diýerdi. Şu ýerde ýene bir surat ýerleşdirilen, Aly ibn Abu Talyp. Hezreti Aly. Ibn diýmek arapça ogul diýmek. Ibn sözi, ogluna kakasynyň adynyň öň ýanynda ýazylýar. Mysal üçin, Aly ibn Abu Talyp, Hezreti Aly. 1881-nji ýylyň Gökdepe urşuna bütin Kesarkaç etrapynda şäher urşy diýýärdiler. Onsoňam türkmen halkynyň bir ýazylmadyk kanuny bar. Olam bolsa öten bendäniň meýdini ýuwanlarynda, onuň pylan ýerinde bir üýtgeşik belligi bar eken diýmekligi gaty aýyp, hatda günä hasabam edýärler. Ine, şeýle dessuram, Söýün erkejiň arkasyndaky bäş barmagyň yzynyň barlygynyň açyk aýan bolman galmagynyň sebäbi bolmagam mümkin. Bu türkmen halkynyň berk gollanylyp gizlin saklanylýan dessury ahyryn. On üçünji, on dördünji asyrlarda eziz halkymyzyň üstüne çekirtge ýaly dökülen morsakgal Çingiz bütin ýurdumyzy ýakyp-ýandyrypdyr. Onuň wagşylygynyň çägi bolmandyr. Ýöne türkmen gerçekliginiň nusgasy bolan Jelaleddin ganhor Çingiz hana berk gaýtawul bermekden çekinmedi. Ol Çingiz hany köp wagtlap ynjalykdan gaçyrypdyr. Çingiz han bilen Jelaleddiniň çaknyşygynyň birinde morsakgalyň oňa göwni ýetip, Jelaleddin ýöne adam däl. Ol bir dag bürgüdi. Şeýle gerçek ýigidi öndüren atanyň şu dünýäde ahmyry ýokdur diýip, Jelaleddiniň gahrymanlygyna gerçege mynasyp adalatly baha beripdir. Eýsem basybalyjylaryň serkerdeleriniň türkmen halkyna beren bahasy örän adalatlydyr. Türkmen halkynyň üstüne näçe güýçli ýagy gelse-de, ol öz almytyny alandyr. Türkmen halky, basybalyjylar haýsy perdä bukulyp gelseler-de, olaň pygyllarynyň ýamandygyny anyklap, olaň öňünde öz erkini aldyran wagty ýok. Her bir türkmen gerçegi öz ýurdy üçin gaýduwsyz göreşip, özüniň arynyň-namysynyň bardygyny görkezip mertlerçe jan berýär ekenler. Hany Teýmir agasynyň basybalyjylykly, talaňçylykly sypatlary parahat halkyň başyna ne günler saldy? Türkmen halkynyň gaýratyny gözüne gan inen generalsumak rus basybalyjysy Skobelewem görüpdi. Ýöne arman, rus patyşasynyň güýji bilen ahally teke türkmenleriniň güýji deň däldi. O gerçekler güýçleriniň deň däldigini, olardan ýeňiljekdigini bilselerem ar üçin, namys üçin, öz watanlary üçin janlaryny gaýgyrman, iň soňky demlerine çenli göreşdiler. Aleksandr ikinji öz wekilini iberip, Biz türkmen halky bile uruşjak däl. Biziň parahatçylykly maksadymyz bar. Olam bolsa Şagadamdan, Krasnowodskiden, Daşkende çenli demir ýol çekjek. Şeýdip türkmen halkyna-da kömek etjek diýip, tilkiň sapalagyny saljak bolan. Emma tekeler rus basybalyjylarynyň hakyky matlabyna düşünenler. Basybalyjylaryň hiçisem basyp alan halkyna kömek edeýin diýip gelenok. Ýerli halkyň medeniýetini, ylymyny yza tesdirip, onuň çig malyna göz gyzdyrýar. Ýerli halklaryň ýaşlarynyň öz taryhlaryny bilmezligi ugrunda her hili çäre görýärler. Mysal üçin, biziň halkymyz ilki arap elipbiýinde ýazyp okaýardy. Soň arap elipbiýiniň harplarynyň käbir astyn-üstün nokatlaryny aýryp jebisçä öwürdiler. Soň latyn elipbiýine, latyndan soň rus elipbiýine geçirildi. Elipbiýiň beýle tiz-tizden üýtgedilmegi türkmen halkyna peýda berdimi? Ýok, beýle däl. Ol diňe türkmen ýaşlary arap-pars elipbiýinde ýazylan öz taryhlaryny okap bilmesinler diýlip görlen çäreler bolsa gerek. Türkmen halkynyň on sekizinji asyryň ikinji ýarymyndan öň ýazylyp çykarylan eserler ynha, Mihail Gorbaçýowyň üýtgedip gurmagynyň miwesi bolan özbaşdaklygyň, aýanlygyň netijesinde ýüze çykyp ugrady. Bütin türkmen halky we beýleki respublikalar öz dilleri, dinleri we garaşsyzlyklary üçin Gorbaçýowa minnetdarlyk bildirseler adalatly bolar. Sebäbi her bir halk öz milli özbaşdaklygyny gazanyp, öz milli mertebesini duýsa, oňa ýeter zat ýokdur. Allanyň emri bilen ahlagymyzyň, bedenimiziň päkligine, rehimli, sahawatly, adamkärçilikli bolmagymyza uly ýol açylmagyna yslam dini ýardam eder. Ine, şo diniň talabyny, türkmen halkynyň edim-gylymlaryny oňat bilýänleriň birem türkmen halkynyň wekili Hallygözel ejedi. Hallygözel ejäň ukyby, okumyşlygy adamlary haýran galdyrýardy. Iş salyşan adamyna töweregine kiçigöwünlilik, mylaýymlyk bilen özüni aldyran zenandy. Ol öz iliniň içinde uly hormata eýedi. Şäher urşy mahalynda Söýün çagalaryny çölüň jümmüşine göçüripdi. Ynha bir gün Hallygözel eje obalaryndan demirgazykda, Garagumuň jümmüşinde, uly Garadöň diýilýän ýerde agtyklaryny daşyna üýşürip bir waka barada gürrüň berýärdi. Bir ýola köpi gören, döwrüniň aňly-düşünjeli, pähim-paýhasly adamy bolan Söýün serdardan, Siz bir köp ýerleri gezip, köp zatlary gören adam. Dünýäde başga nähili geň-enaýy zat gördüňiz diýip, gürrüňçilikde soranlarynda, Biz Eýrana alamançylaň serdary Agamämmedi gola salmaga gidemizde, dagyň içinde bukuda otyrkak, Muhammetberdi ýegen birden tapylmaz duruberdi diýip gürrüň berdi. Ýigitlerimiz ony hars urup gözlediler. Howa-da sowuk, dagyň howasy-da. Neresse ýitenden dört gün geçenden soň töweregi uçut, gaýaly dagyň çür başynda onuň meýdini tapyp, maňa habar etdiler. Menem şo ýere gitdim. Ýöne Muhammet ýegeniň ýanyna barar ýaly däldi. Näme-de bolsa ýegeniň-dä. Ejesi Gözel pahyr göz öňümden gidenok. Uçut gaýa dyrmaşyp zordan çykdym. Barsam ýatyr, edil diri ýaly. Baryp ýüzüni sypaşdyrdym. Elini elledim. Edil diri adam bilen elleşip görüşen ýaly elini gysymlasam, elleriniň gyzgynam gitmändir. Ýup-ýumşak. Aýaklaryny elledim, aýaklaram şeýle. Alkymyny ýaglyk bile daňdym. Äňem edil ýaňy ölen adamyňky ýaly. Men-ä haýranlar galdym. Beýik dagyň çür depesi jybarlap dur. Dag howasyny özüňiz bilýäňiz. Oň üstesine-de neresse öleli dört gün geçenem bolsa, endamynyň synalarynyň ýumşak bolşy men-ä geň galdyrdy. Ýöne dogrusy, ýara ujundan ölen adam golaý hossar ýanyna baranda, ölenden soň näçe gün geçenem bolsa, tyg urlan ýerlerinden gan çykarmyş diýip eşidipdik. Indi hossarlaryny gören öliniň endamyna ýyly geljekdigine men-ä şübhelenemok. Sebäbi jan çykandan bäş-alty sagat geçenden soň merhumyň endamy gatamaly ahyryn. Indi Muhammetberdi neressäni Bäşdag diýilýän dagyň çür depesinden düşürmekde gep bardy. Neressäň ýatan ýeri edil bolsady diýlen düzje ýer. Ýöne o ýere münüp düşjek bolsaň welin uçut gaýa. Eliň ýüklä asylam düşer ýaly däl. Onsoň maslahat edip, şol ölenje ýerinde-de jaýlamaly bolduk. Sebäbi başga hiç hili ugur tapmadyk. Ýigitlerimiz näçe synanyşsalaram düşürmäň ugruny tapmadylar. Muhammetberdi neressäň jaýlanmaly ýerinde, golaý-goltumynda-da suw bolmany üçin, Bally oňa teým etdirdi. Men-ä beýle zatlary Bally bilýändirem öýtmändim. Tüweleme o bilýän eken. Bally iki elini gury ýere urdy-da, iki elinem tirsekleri bilen syldy. Neressäni gömmezden öň Berdi ýegen, Öwlüýäguly, Çaryguly, Aman her birimiz adam başyna bir gysym toprak alyp, kimimiz-ä misli Suraýy Fatyha, Gurhan okap, kimimizem Elham Kulhualladan okap, çüfläp dem salyp, hemmesini bir ýaglyga ýygnap, jaýyň içki öýünde, Muhammetberdiniň aşagyna üstüni sepişdirdik. Şeýle edilse, Allatagala kabul etse, merhuma peýdasy köp bolmaly. Jaýlananda her haýsymyz üç ýola Agzubillahimineşşeýtanirrajim we minha nihrijukum tara eten uhra okap gum sürdük. Bolşuna ýagdaýyna görä kemini goýmadykmykaga diýýäs. Galanyny Ýaradanyň özi oňarsyn-da. Şindi adam topragy çeken ýerinde galmalydyr diýýändirler. Şoňa çynym bile ynanýan. Muhammetberdi ýegen bäş dagyň çür depesinde ýatandyr. Imanly bolsun neresse. Maňa kä adamlar, Söýün, sen nähililikli serdar bolduň diýýärler. Onda men olara, Adamlar, men nebsi zalym, betnebs bolup talaňçylyk edip gazanç etmek üçin Eýrana goşun sürüp gitmedim. Ilimiň aryny almak üçin ata çykdym. Aý onsoň birden serdar lakamynam goýaýdylar diýýän. Dünýäde her hili geň zatlara duşulýar. Alamançylyk döwri gutardy. Ruslaňam ahal tekelerini 1840-njy ýylda içki dönüklerle bileleşip, Şarlawukda, Gökdepede, ýene birnäçe ýerde gyrjagyny gyryp boldum edenden soň, arly-namysly bolsagam, az salym parahatlyk başlady. Ahaldan Hywa, Buhara okamaga gidişlik başlady. Maryda Töre ahunyň elinde okadylar. Gökdepe amaşalaryndan Baba ahun, Kakadan Muhammetmyrat ahun, Änewden Mämmet Şerip ahun, Bäherden hojalaryndan Ymambaky ahun, ýene-ýeneler ahunlyk mertebesine mynasyp bolup geldiler. Kesarkaçda olardan başga-da ahunlar köpdi. Begenjaly ahun, Gyzlarbatly Zawda, Goşda Annamyrat ahun, Bamyda-da Annamyrat ahun, Azal ahun Ýarajdan, Gökdepe Kör Sagyrdan Begenjaly ahun, Babarapdan Çary ahun we ýene-ýeneler bar diýip, türkmenleň içinde okumyş bolmandyr diýlip köp wagtlap aldawçylyk bilen meşgul bolanlary ýalana çykarýar. Şo wagt erkeçlerdenem Abdylla diýen biri bolup oňa Abdylla Guşbegem diýer ekenler. Abdyllanyň Guşbegi adynyň eýesi bolmagyna Ahal tekeleriniň ynanylan wekili bolup Eýran bile aragatnaşyk guramaga işjeň gatnaşmagy sebäp bolan. Abdylla Guşbeginiň gürrüňçilikde Adamyň ykbaly öweý ene bolmasyn ýa-da onuň ykbaly öweý enedir diýmeginiňem bir taryhy bardyr. Abdylla Guşbegi Buharada okap öz döwrüniň okumyş adamsy bolupdyr. Ol bir barlygy söwdagäriň ogly bolup Stambuldan sapardan gelende, öýünde onuň deň-duşy ýygnanypdyr. Daş ýerden sag-aman geleni mynasybetli diňe öz obalarynyň adamlary däl, asyl başga ýerlerden gelen abraýly adamlaram üýşüp otyrka, öweý ejesi gapydan gelip, Abdylla sen-ä adamlary üýşüripsiň welin, öýüňde äberer ýaly bir atasy çaýymyzam-a ýok diýenmiş. Onda Abdylla gaty utanyp gelneje, öýünde halta-halta tüwüsi, ahyrynda ýüzläp goýny bolan öýüňem bir atasy çaýy bolmazmy diýen. O başga hiç zat diýmän, bir salym dymyp oturyp, soňam syr bildirmän, gülýah-ýalak edip adamlara Stambulda görüp eşiden zatlaryndan gürrüň beren. Oglanka soň-soňlaram ol özüniň dostlarynyň arasynda çagalykdan ýetim ösüşinden zeýrenip barşyna, Ynha, muny görüň-le! Heý, hödür etmäge gaýnatma etli palaw tapan adam, bir atasy çaýyňam gürrüňini edermi? Şol öweý ejäň ýerine öz ejeň bolan bolsa, ýeri gazardy welin, çaýam, süýjem tapardy. Öweý, öweý-dä diýip, şo bolan wakany ýatlap öweý ejäň gürrüňini ederdi. Abdylla Guşbeg diýilýän adam örän paýhasly adam eken. Elbetde, öweý ejeli çaga bir ýerde kemsinmese, ýene bir ýerde kemsinýän bolar çemeli. Şoň üçinem öz ykbalyndan närazyrak adam, Meňem ykbalym öweý enedir. Ýa-da ykbalyndan göwni hoş adam, Meň ykbalym öweý ene däldir diýer eken. Abdylla Guşbegi döwründe yslam dinine ýykgyn edýänleriň sany örän köp eken. Şeýle-de bolmaly-da, yslam dinine uýanlaryň sany şo wagtlaram dünýä ýüzünde bir milliarda golaý eken. Ýöne ruslar türkmenleri we gaýry Orta Aziýa musulmanlarynyň ýurduny göz gyzdyryp, basyp almagy ýüreklerine düwýärler. Edil şo döwrem teke türkmenleriniň yslam dininiň ylmyna ýykgyn edýän döwri bolupdyr. 1800-nji ýyllarda ahunlyk derejesini alanlaryň sany köpelipdir. Kezarkaşda ýaňky sanan ahunlaryndan başga-da okumyş adamlar örän köp eken. Ynha Gökdepäniň kör sagrysynda Kerim işan, Baby işan, Rahymberdi işan, Ganjyk gagşalydan Gurbanmyrat işan, Isbirdenden Pirguly işan we başga-başgalar. Diňe özüniň ylymlylygy bilen däl-de, şolaryň içinden Ak işan ýaly, Gurbanmyrat işan ýaly keramatlylygy bilen saýlananlar-da bardy. Şo döwürde yslam dininiň çylşyrymly meselelerini gutarnykly çözmekde bütin Kesearkajyň, Mary etraplaram Töre ahuny ýüz tutardylar. Töre ahunyň ylymynyň güýçlüligi barada halk arasynda şeýle bir nama bar. Özbek ulamalarynyň arasynda yslam dininden iň ylymly adamlar barada gürrüň bolanda, yslam dininiň okuwynyň özenini Kör teke, Töre ahunyň bir gözi kör eken, alyp gitdi öýdýän diýenmişler. Töre ahun diňe ylymlam bolman, gaty akylly-paýhasly adam bolupdyr. Ruslaryň Gökdepede eden gyrlyşygyndan soň, ruslar tarapyndan bütin türkmenleriň häkimdary edilip goýlan Kuropatkiniň Töre ahuna, Biz ruslar siziň ýurduňyzdan haçan göterileris diýende Töre ahun, Siz ynsabyňyzy iýen günüňiz türkmen topragyndan göterilersiňiz diýip jogap beren. Ýöne bir wagtlar Gökdepe etrabynda bir jedelli hadysa bolan. Bir ýaş ýigit öz gelnini gaýtarmaka, oň yzyndan giýewçilige gelende, Gelniň hemişeki ýatýan düşeginde Gaýtarmanyň ejesi ýatan eken. Ine birden gyýykbak gopan. Ýigit zordan gaçyp gutulypdyr. Emma dawa ula giden. Ýigidiňem Gaýtarmaňam köp sanly güýçli hossarlary bolan. Gepiň gysgasy, dawagärler dawalarynyň gutarnykly çözülmegini haýyş edip, Gurbanmyrat işanyň ýanyna baranlar. O ýagdaýyň bolşuny jikme-jik diňläp, Bu bir ýalňyşlyk bile bolan zat. Şu meselede ýigidiň günäsi ýok diýipdir. Gurbanmyrat işanyň bu çözgüdinden gyzyň närazy hossarlary ýigidiň hossarlarynyň wekili bilen Mara gidýärler. Töre ahun olara, Ýigit günäkär. Oňa jeza bermeli diýen. Bu hadysa gudalaryň arasynda uly jedel döredýär. Bu jedel olaryň ýene Gurbanmyrat işanyň ýanyna gitmeklerine eltýär. Bu gezek Gurbanmyrat işan bularyň ýene-de gelenini oňlaman, Men size owal düşündirip aýdypdym-a diýende olar, Töre ahun bu jedeli başgaça çözmegi dogry diýip hasap edýär diýen. Onda Gurbanmyrat işan gaharlanybrak, Baryň, şol ýazgarylýan ýigidiňizi meň ýanyma alyp geliň diýen. Ýigidi derrew alyp gelýärler. Gurbanmyrat işan ýigide ýüzlenip, Ýigit, Allanyň haky üçin dogryňdan gel. Sen gaýyn eneňi bimaza edeňde, atyň agzy açylyp, täretiň bozuldymy diýen. Onda ýigit, Işan aga, mende şo zatlaryň hiçem bolmady diýenden Gurbanmyrat işan, Şu ýigide azar bermäň. Şuň günäsi ýok diýip, bir kagyzjyga bir zatlar belläp, Eger meň diýenim sizi kanagatlandyrmasa, onda baryň şujagaz kagyzy Töre ahuna eltip görkeziň diýen. Dawagärleň wekilleri Töre ahuna Gurbanmyrat işanyň beren hatjagazyny eltip berenlerinde, ol öz kitaphanasyndan bir uly kitaby tapyp, şonuň sahypalaryny agtaryp bir ýerinde säginýär. Bir zatlary gaýtalap-gaýtalap içinden okaýar-da, birden, Häý, Gurbanmyrat işan, arşa çykaýypsyň-ow. Muňa okab-a ýeten dälsiň. Saňa Hudaý beripdir diýýär. Şondan soň tarapdarlaryň dawasy parahatlyk bile çözülipdir. Dogrudan hem Gurbanmyrat işanyňam, Ak işanyňam keramaty bolaýmaly. Her bir gynanyp-gyssanan ahally tekeler bulaň ikisiniňem atlaryny tutup kömege çagyrýarlar. Eger bularyň gudraty bolmasa, bütin bir uly il olara sygynyp ýörmezdi diýdi-de, Gurbanmyrat işan bilen Ak işanyň görkezen gudratlaryny oturanlara aýdyp berip söýünerkeç, Bulaň ikisiniňem gurbany gideýin. Olar bizem köp howplardan gutarypdylar diýip, sözüni jemledi. Ýene bir gürrüňçilikde Söýün serdar, Biziň türkmen halkymyz sada, parahat, geçirimli halkdyr. Bular öz diýaryna wepaly, ar-namysly, paýhaslydyr. Görüp otursaň türkmenlerden batyr ýigitlerem, akylly dana adamlaram çykypdyr. Türkmenler gadymy hem baý taryhly halkdyr. Ine mundan 1400 ýyl ozal, ýagny altynjy asyrda, bir uly Ahemenitler döwletiniň Nowşirwan Adyl patyşasynyň maslahatçysy, weziri, Bozruk Mähri diýen adam türkmen bolanmyş. O ýazyjy-şahyram bolupdyr. Öz döwründe Zafarnama, Aklyň-paýhasyň ýeňiş kitaby diýen bir kitabam ýazypdyr. Maňa şo kitap barada bir okumyş adam gürrüň berdi. Ýöne men şo gürrüňiň esasynda kitabyň manysyndan ugur alyp, Buzruw barada bir goşgujygam ýazan boldum. Şonuň men size gysgajyk manysyny aýdyp bereýin. Buzruw Mähriň kitaby Zafarnama bolupdyr. Akyl-paýhas ýeňişi uly ile dolupdyr. Akylyň öýi kitaby ýazanam türkmen eken. Ýoksullukdan weziriň tagtyna çykan eken. 1400 ýyl mundan ozal ýazýan eken gazaly, meniň türkmen halkymyň bar eken-ä uzaly. Patyşa ondan soran, Beýiklik näme diýip. Geçirimlilikdir, hanym, beýikligiň özeni. Bu jogap patyşaň maňzyna oturypdyr, dana jogap gerçegimize abraý getiripdir. Patyşa ondan ýene, Dünýäň ähli zadyny nätseň gola salyp bor? diýip beren soragyna, Eger başyň dik bolsa, saglyk ýanynda hemra, dünýä parahatlygy bolaýsa oň üstüne, hiç bir zat garşy bolup çykmaz seniň kastyňa. Ine şonda dünýäniň bar zadyny aldygyň. Bagtyň şüwer patyşam, şu aýdanlarym bolsa, dünýäň zady goluňda, seniň döwletiň gelse. Ine, meň bu aýdanja hadysam, türkmenler bir wagt başy bütin uly döwlet bolup, soň bir güýçli basybalyjy şulaň agzyny alardyp, dünýäniň her künjegine dagydypdyr. Görüp otursaň şeýledirem. Häzir türkmen halkynyň wekillerine Russiýada, Hindistanda, Pakistanda, Eýranda, Owganystanda, Türkiýede, Hytaýda, arap illerinde we başga birnäçe ýurtlarda duşulýar. Diýmek, türkmen halky bir wagtlar merkezleşen özbaşdak uly döwlet bolup uly medeniýetli, baý taryhly halk bolan. Bularyň belli bir derejede yzagalak bolmagyna sebäp bolan basybalyjylardyr. Nesip bolsa, ýene bir wagtlar bütin türkmen halkynyň başy birigip, özbaşdak döwlet bolmaly diýip, türkmen halkynyň uly gelejegi barlygyna buýsanç bilen ägirt umyt bildirdi. Söýün erkejiň ömründe duşan geň zatlary. O döwürde näme sebäpdendigi anyk bolmasa-da, obalarda ogurlyk köpelip başlan wagtam bolýar eken. Il ogursyz bolmaz, dag börüsiz diýleni-dä. Özem ogurlyk edýänleriň tutulmaýanlygy gaty geň zatdy. Göreş ýönekeýräkmi, nämemi, ogurlyk edilen ýerlerde ýa-ha yz-toz galmandyr, ýa-da yzçylar yzarlamaga ogurlardan üýşenipdirler. Ýogsa, bir gören yzyny telim ýyldan soňam tanaýan ökde yzçylaram bolan eken. Şonda-da ogurlaryň tutulman galmagy, oba adamlaryny ynjalykdan düşürip ugrapdyr. Bi mesele aýratynam Söýün erkeji otursa-tursa gününe goýmandyr. Ol öz ýanyndan, Könelemmiz il ogursyz bolmaz, dag börsüz diýipdirler. Ýöne beýle möçberde bolmagy çydap bolmajak ýagdaý ahyryn. Halkyň içinde Serdardyrys diýip güberleşibem ýörüs. Mundan beýläk bu ýagdaý bilen oňşup bolmaz. Ýöne beýle kynçylykdan çykmak üçin nätmeli diýip beýnisine agram salyp pikir edipdir. Köne donly, ütülen gyzyl telpekli, dolak ýerine köne esgi dolanyp, ýyrtyk çarykly bir gerdenlek daýaw ýigit göçülip taşlanyp giden obanyň harabaçylygynyň ýanyndan ýary gijeden agy berende geçip barýarka, bir köne jaýyň içinde yşyk gördi. Ol yşyga baryp görse, üç sany pyýada neşe çekip oturan eken. Gelen ýigit işikden ätläp-ätlemän, Essalawmaleýkum, giç ýagşy diýdi. Garaşylmadyk myhmanyň salamy tirýek tüssesini sorup oturan üç adamyň zähresini ýardy. Täh diýlen ýaly boldy. Oturanlaryň biri, Waleýkim! Häý, biçüwiň gursun, ýüregimiz-ä ýardyň. Ýary gije bu ýerlerde näme işleýäň, şeýdip gelseň, kim saňa gelen ýagşy diýer öýdýäň diýdi. Aý, adamlar günäme töweriň. Şeýle giç wagt adamlary biynjalyk etmäň külli günädiginem bilýän. Gapydan ätjek bolamda-da ýaýdandym. Sizden ötünç soraýan, bagyşlaweriň. Öýde durarlygym bolmansoň, Äý, näme-de bolsa, töwekgel işini Hudaý oňarar diýip, bir etir-tütür zat aňtap çykdym. Bäş sany gözmonjuk ýalyjak çagajyklamyň, aýalymyň, garry ejemiň ertirligi bolmansoň, öýden çykdym-da gaýdyberdim. Harabalygyň gapdalyny geçip barýarkam, siziň yşygyňyza gözüm düşdi. Yşyga golaýlap gelemden soň, barsammyka, barmasammyka diýip, köp ýaýdandym. Hudaý tutan kemmaňlaý bolsaň, çala bir ýykylara çukur tapsaň ýykylynaýýan eken. Musulman bolsaňyz, maňa ynanyň. Biziň ertirlik urbamyzam ýok. Irden çagalamyň öňünde durar ýaly, heý bir zat ele düşmezmi diýdim-de çykyberdim. Bagyşlaweriň, bagyşlaweriň, ýene bir gezek ötünç soraýan. Bu ýigit öz-özüne Ýalan sözlemek beýle kyn eken diýip içini gepletdi. Bagyşlaýas, seň özüň nireli, kimlerden bolarsyň? Adyň näme? Men Şeýtangalaly. Möwlüler tiresinden adyma-da Kyşşuw diýýärler diýenden oturanlar wakyrdaberäýdiler. Häý, gowy adyň-a bar eken. Adyň şo bolsa, hiç wagt garnyň doýmaz. Çörek atly sen pyýada bolarsyň. Ýöne eger ýalan sözleýän bolaýsaň, ine, şu ak saplyny görýämiň? diýip, oturanlaryň biri gapdalyndaky pyçagyny çykardy. Şuň ýaglygyna barýança böwrüňden sokaryn şuny. Seň kimdigiňi, nirede ýaşaýanyňy bilmek biziň üçin kyn zat däl. Biziň her obada öz adamlarymyz bardyr. Onsoňam ýere girseň gulagyňdan, asmana çyksaň aýagyňdan tartyp düşürerin diýip, ol haýbat atdy. Kyşşuw mysapyr sorap, Adamlar, men bir garyplykdan tarap kellesi çişip ýören Hudaý tutan bende. Meni nätseňiz şeýdiň. Meň ganymy sorajak hossarym ýok. Galanynam özüňiz biliň. Zarym barda zorum ýok. Bolýar annak. Bir baş sorjakmy? Aňyrsy bar bolsa soraýarys. Mä tüýdük al. Ýöne tirýek gaty gowudyr. Owal çekmeýän bolsaň artyk sorup, gusup syçyp ýatma. Onsoň bize iş bolarsyň. Sen onsoňam Şeýtan galadandyryn diýýäň. Şeýtan gala çenli bu ýerden bir menzil ýol bar. Öýüňden haçan çykdyň? Öýden-ä süýr günortanlar çykdym. Ýolda bir sahawatly kişiň öýünde dem-dynjymy alyp, garnymy doldurdym, diýip, gelin ýigit mülhüsiredi. Kyşşuw üç baş sorandan soň, Bä, munyňyz-a gaty güýçli öýdýän. Eýýäm başym aýlap ugrady. Eger gaty görmeseňiz-ä, boldum edäýjek, diýdi. Hiç zat bolmaz, ýene birki sor. Onsoň biziň yzymyza eýerersiň. Biz bir uly işiň başyny tutduk. Hudaý jan bizden bolup, işimiz oňsa, senem garyplykdan çykarsyň. Onsoňam seni biziň sulhumyz aldy. Seň bilen bukullym oýnap oturjak däl. Maňa-ha Burkaz, bi murtlak ýigide-de Sapa, oňa-da Eşşe diýýärler. Biz Atmaýrandan. Ynha, şu mele ýorgadan doýsak, şu welaýatyň hazynasyny ýarjak. Biziň her haýsymyz bir käriň ussady. Sapa jadygöý. Elini degirdigi gapynyň gulpy nähili berkem bolsa açylýar-da duruberýär. Eşşek haýwanyň diline-de düşünýär. Men gije görenem bolsam, bir gören adamymy ýene 20 ýyldan görsem tanaýan. Seň-ä göwräň her kimiňkiçe-de bar. Sen nämäni başararsyň? Meň başarjak zadym, eger biz etmişimiziň üstünde ele düşsek, bir ýylgyrsam, dünýäde iň birehim adamam eden günämizi bagyşlar. Hi, seň-ä zor käriň bar eken. Bize tüýs gerek adam ekeniň, diýip, Burkaz çyny bile begendi. Enşalla, biziň şu işimiz şowuna düşse gerek. Hany boluň, indi ugramasak gijä galaýmagymyz mümkin, diýip, Sapa gyssandy. Dört kişi niredesiň patyşalyk hazynasy diýip, Ahal ilatynyň sekizýan böleginden ýygnalan bir ýylky pajyň saklanýan ýerini urmaga ugrady. Hazynaň saklanýan obasynyň çetinden girýän ýoluň ugrunda bir ýeke öýli bardy. Şol öýüň gapdalyndan bir it üýrüp çykdy-da, dört pyýadaň üstüne topuldy. Olar itiň sesine il öräýmesin diýip, oňa hiç hili gaýtawul bermän, öz ugurlaryna gidiberdiler. Onsoňam olar it ýarjak bolup näçe üýrse-de, ýapyşaýmasa, ony urjak bolup, daş gözläp wagtyňa güýmemän, öz hakyky ýetjek bolýan maksadyňa ymtyl diýen akyla gulluk edýärdiler. Şo pursat eşşe pyşyrdap, Burkaz, hany aýak çek-le! diýip, oň egnine kakdy. Burkaz bir zadyň bardygyny aňyp aýak çekdi-de, Sapa siz gidiberiň. Eşşe ikimiz häzir ýeteris diýip, beýleki ikisini ugratdy. Burkaz diýýän-ä? diýip, eşşe dillendi. Bu ganjyg-a siziň urjak hazynaňyzyň eýesi özüňiz bile barýa diýýä. Onda Burkut, Hä, eşşe, dil bilşiň şo bolsa ýalňyş düşündiň öýdýän. Şu ganjyk öten agşamam meni şu ýoldan geçemde edil şeýdip jabjanyp üýrdi. Özüň gör-de. Anha, biziň-ä üçimiz indi 20 ýyldanam gowrak şu kärle meşgul. Biri-birimizi tanaýas. Hijimizem hazynaň eýesi däl. Bi kyşşugam-a bir gedaý, hazynaň eýesine meňzänok. Özüň gör-de, meň düşünişimçe-hä şeýle. Ýöne itiň şeýle jabjynmagynda siziň ýanyňyz bilen işiňiziň şowly bolmagyna goltgy berip ýol görkezýän keramatly eýe barýar diýilýän ýaly bolup dur. Belkäm şeýle bolsun-da. Töwekgel işini Hudaý oňarar diýipdirler. Indi näme bolsa maňlaýymyzdan. Ýör bahymrak, olaň yzyndan ýeteli. Dördüsem hazyna saklanýan jaýyň daşyndaky howludan ýel ýaly bolup geçip, az salym diňşirgenip durdy. Hemme ýer imisalalyk, ses-seda ýok. Howlyň gaýra çetinden süýji ukudaky adamyň horrulysy eşidilýär. Hany, Sapa, bissimilla diý-de başla. Biz azajykdan bararys. Sen gapyny aç-da, jaýyň içi bile tanyş bol. Onýança bizem ýetişeris, diýip, Burkoz Sapaň egnine kakdy. Azajyk salymdan barsalar, diňe gapy däl eýýäm dört sandygyň dördüsiniňem agzy açyk eken. Her kim öz torbasyna şaý-sepden, gymmat bahaly zatdan, kümüş gyrandan dykyp bilenini dykdy. Burkoz hiç zat almak bile bolman, hazynaly jaýyň içine aýlanyp ýörkä, bir gutujyk tapyp açyp görse, içinde her hili gymmat bahaly daşlar, lagly-merjen, gyzyly şaýlar bar eken. Burkoz gutyny eline mazamlap, Hemmäňiz alan zatlaryňyzy taşlaň. Ine, şu gutujygyň içinde biziň hemmämiziň maşgalamyza bolmanda ýarym ýyllyk bolelin engamlyk bar. Ynsap dine ýarpy diýipdirler. Gahar bilen nebsiň adamyň ýegre duşmanydygyny ýatda saklaň. Olaryň hemmesi Burkozyň diýşi ýaly edip, alan zatlaryny ýerinde goýup, sandyklary öňküsi ýaly ýapdylar. Obadan mazaly saýlananlaryndan soň, Burkoz aýak çekip durdy. Beýlekileň üçüsem oň buýrugyna garaşyp, töweregine aýlandylar. Burkoz ýuwaşlyk bilen, Gyşşu! Ine, häzirlikçe seň paýyň diýip, oňa bir goşawuç gran berdi. Eklençden horlansaň bizi Atmaýrandan taparsyň. Biziň adymyzy tut sorasaň, Atmaýranda bizi uludan-kiçä tanamaýan bolmaz. Hoş sag bol. Eger sen bize gerek bolsaň, biz seni Şeýtangaladan taparys. Ertesi irden Söýün ertir namazyny okap durka, daşardan, Öten agşam hazynany urupdyrlar diýen ses eşidildi. Daşarda iki parraç aýaklary bişen ýaly bir ýerde durup bilmän byzbanaklaşýardy. Garşy-garşy, Hallygözel eje, Serdar namazyny okap bolmadymyka? Görseňizläň diýýärdiler. Gelenleriň habary Söýün üçin geň däldi. Söýün namazyny okap bolup howlukman daş çykdy. Gelenleň habaryny ýalandan diňlän boldy. Be, ol-a bolmandyr. Eger şeýdip agzyňyza siňek gonduryp saklamaly jaýyňyzyň gapysyny saklaman, howlyň beýle çetinde uklap ýatsaňyz hazyna-ha däl, asyl bütin maşgalaňyzam ogurladarsyňyz. Olaram göterip giden tapylar diýip, Söýün gelin hazyna sakçylaryny gaharly darady. Yzyndanam, Özüňize ynanylan işe çemeleşişiňiz şo bolsa, heleýleňizem ogurladarsyňyz diýjek boldy-da, dilini dişläp saklandy. Söýün näçe gaharlansa-da, bir adama-da çykgynsyzyny edip paýyş söz aýtmazdy. Indi siziň etmeli zadyňyz gidiň-de, Balla aýdyň. Ol 16 parraç bile gidip, Atmaýrandan Burkuzy, Eşşäni we Sapany tutup, atyň öňüne salyp alyp gaýtsyn. Näme üçin alyp gaýdýanyny olara aýtmasyn. Gös-göni meň ýanyma alyp gelsin diýip, Söýün berk tabşyrdy. Şo günüň ertesi däl-de biri gün öýlänler Burkuzy, Eşşäni we Sapany tirkeşdirip, atyň öňüne salyp getirdiler. Olary Söýün serdaryň kabul ediş jaýynyň eýwanyna eltdiler. Olar bilen Söýüniň ýanyna girmeli diňe Ballydy. Ine birdenem Söýüniň ýanyna ilki Eşşäni çagyrdylar. Soň Sapany, iň soňunda bolsa Burkuzy. Söýün her haýsy bilen aýratynlykda gürleşip, ilki ikisiniň içini dökdürdi. Burkuzyň beýlekilere görä mekirräkdigini, tangyrlygyny bilip, ony iň soňundan çagyrdy. Burkuz girende Söýün ýüzüni agraslandyryp otyrdy. Söýüniň egninde ezýaka köýnek, garma don, kellesinde gara silkme telpek bardy. Söýün burunlygrak, gözi ullakan, bugdaýreňk eginlek syratly ýigitdi. Burkuz beýle zatlara garaşmany üçin ilki bir äpet adamdan sussy basylyp, ilkibada hiç zat gümanam etmedi. Soňabaka sesinden, gep atyşyndan bir tanşyna meňzedi ugrady. Ýöne Söýün özüniň agraslygy bilen Burkuza onuň garaşmadyk soragyny ýagdyryp, oňa pikirlenmäge wagt bermän, özüne gerek bolan maglumatlaryny gürrüňi gorduryp sagyp aldy. Obalarda ogurlyk edýänleriň esasyraklarynyň adyny aýtdyrdy. Indiden beýläk, Burkuzyň özem, ýaňky adyny tutan adamlaram ogurlyga baş goşaýsa, olara hezil bermejekdigini duýdurdy. Birdenem Burkuzyň ýüzi ýagtylyp, Gyşşuhan aga, biziň şu sapar günämizi geç. Özüňem bize ýetmişde tutulaýsaňyzam bir saparlyk çatyp duraryn diýipdiň ahyry. Bu sözden soň Sapanyňam, Eşşäniňem geçileri ýaýrady. Öňki bolup oturyşlar gaty naýynjardy. Söýüniň Başyňyz ölümde, ýurduňyz talaňda diýen sözlerine gaty ynanypdylar. Müzzerip otyrdylar. Söýünem birneme köşeşdi. Geliň, mertlerçe gepleşeliň. Men sizi şu sapar bagyşlaýyn. Ýöne gep gep bolsun. Eger şu etmişiňizi ýene gaýtalasaňyz atdyryn, asdyryn-a diýjek däl welin, maşgalaňyz bilen dagdan aňryk geçirerin. Eýranlylara-da sizi öz ýurdumyzdan kowýanlygymyzyň sebäbini gös-göni aýdaryn. Tohumyňyz bilen geljekki nesliňizem kesarkaja aýaklary basmaz ýaly ederin. Sözüm sözdür. Eger-de indiden beýläk aýagyňyzy dogry basmasaňyz, halk sizi düýt-müýt eder. Özüňizem haýsy baýyň ýanyna barsaňyzam size iş bermez. Iş tapmaga ýeke men kömek ederin. Gepiň gysgasy, Burkazyň ülpetleri ile äşgär bolanlaryndan soň welaýatda köp wagtlap ogurlyk bolmandyr. Ilimizde bolýan ogurlyklara, talaňçylyklara, başga şoňa meňzeş erbetliklere ýolbaşçylyk edip, şeýle etmişleri edýänleri ruhlandyrýanam Burkaz eken. O bolaýmaly zadam. Haýsy jemgyýetde howply etmişleriň garşysyna göreş gowşasa, şeýle etmişleriň öňüni almak çäreleri amala aşyrylmaly guramaçylaryň abraýy döwlet tarapyndan oňat goralmasa, etmiş edýän adamlary etmişleri üçin etmişine görä adalatly çäre görülmese, jenaýatyňam, jenaýatçyňam sany gün-günden köpeler. Şoň bilen baglylykda, tertip-düzgünler gowşar. Döwletiň apparatlarynyň işem öz öňki bitirýän işlerini bitirip bilmez. Döwlet emeldarlary para ýatar, jogapkärli işleri para berip, para alýanlar eýlär. Bolýa, Söýün jan. Men seň sargytlaryňy aýdyşyň ýaly berjaý etjek bolaryn. Enşalla ölüň sargydy özi bile gidermiş etmerin. Eje, ýene bir zat. Meň pirlerim çagalaryň döwletli bolar diýdiler. Men çagalarymdan arkaýyn. Erkeçler taýpasy asylam sada, öz işlerle gezip ýören pukara adamlar bolupdyrlar. Meň çagalamam öz haklaryna kaýyl ynsaply adamlar bolup öserler. Oglanlarymyň içinde edenlirägi Muham. On dört ýaşly oglankada, şäher urşunda özüniň gaýratyny görkezipdi. Ýöne ýaramaz ýola düşüp zaýalanaýmasa. Agtygymyz Garamdanam tamamma. Garajan, Gara erkeç ady bilen Gökdepe iliniň arasynda batyrlykda, paýhaslylykda özüni tanadar. Erkeçlerden her ýarym bir edenli gerçegiň döräýmesi bar eken. Ynha erkeçlerden Gökdepäniň Gökdepe bolup aýaga galyp gülläp ugran wagtlarynda, kiçiräk döwlet hasap edilip, özüniň 2000 töweregi atly goşuny bolupdyr. Olar her obada on adamdan, 20 adamdan ybarat aňtaýjy ýolbelet goraýjy atlylara dag eteklerinde, Gökdepäniň hut özünde şerigatyň talabyny berjaý edijiler we içki tertip-düzgüni goraýjy ýüz atly töweregi parrazam, milisiýasam bolan. Şolaryň hemmesiniň işini gurap ýola goýýan bir adam bolup, şolam erkeçlerden eken. O gerçege Abdylla Guşbegi diýer ekenler. Guşbegi diýmegiň özi, gadym wagtlarda döwletiň bir uly işgäri bolup, döwrüniň iň hormatly emeldary hasaplanýar eken. Erkeçleň asyl mekany Gökdepäň Körsagyr obasydyr. Ýöne olaň Tejene, Baýramala düşenlerem bar. Şo ýerlerde döwürdeşleri uly iliň sarpa goýýan Durdy ussasynyň, Atabally ussanyň, Mossa Orazyň Tejende, Agajan erkejiň Baýramalla häzirem nebereleri ýaşap ýör. Söýün erkeç özüniň sargydyny Hallygözel ejä aýdandan üç gün geçenden soň, hepdäň sişenbe güni ertir namazyny okap otyrka, amanadyny tabşyrypdyr. Ertesi çarşenbe güni öýlänler jaýlanjakmyş diýen habar Gökdepe iline ýyldyrym çaltlygynda ýaýran. Käbiri, Bu näme, gije-gündizdenem köp myhman alypdyrlar-la diýse, başga biri, Aý, ýaýrawy köp adam. Söýün erkeç diňe Gökdepe ilaty däl. Asyl Eýranda-da tanalýan serdar ahyr diýdiler. Ölen-ä ölüp ýatyr. Öleniň hossarlary gaýgy-gussaly, aladaly. Hallygözel eje üçin Söýüniň tarpa-taýyn ölmegi garaşylmadyk ýagdaý däldi. Onsoňam Hallygözel eje Ölmek hak, direlmek hak diýen uly manyly dünýewi gürrüňiň manysyna düşünip, Taňra ten berýän akyl-paýhasly aýaldy. Olaryň ykbaly çylşyrymlam bolsa, Hudaýyň nazar salan adamlarydy. Hallygözel ejäni uly alada goýýan zat, merhumy ýuwmak üçin öýünden öli çykmadyk adam tapmaly. Şeýle öý barmyka beri diýen sorag ony uly ünjä goýupdy. Köp obalara aýlanyp, öýünden öli çykmadyk adam tapyp bilmediler. Ýöne Hallygözel eje Söýüniň edil jany sowurlaýmaka namazlygynyň üstünde ýykylan badyna ýetişipdi. Bahargülüň, Muhamyň we beýleki agtyklarynyň kömegi bilen Hallygözel eje Söýüni sag aýagyna ýatyryp, ýüzüni kybla bakdyrdy-da, Muham jan, doga oka diýenem şody welin, Muham, Äuzübillämineşşeýtanirrajim, Bismillarahmanrahim, eşhedü en la ilahe illalla, we eşhedü enne Muhammed abduhu we resuluh diýip okap başlady. Ondan süre Ýasin okady-da, Häý, kakam jan-a amanadyny tabşyraýdy öýdýän diýdi. Hallygözel eje sowukganlylyk bilen Söýüniň eňeklerini daňdy. Gözlerini sypalap ýumdurdy. Hyrly tüpeňinem, ömür diýen ýaly ýoldaşy iň soňky gezek rus esgerini çapan gylyjynam garny ýellenäýmesin diýip üstünde goýuşdyrdy. Hallygözel eje Söýüniň sargydyny ýerine saljak bolup, ony ýuwar ýaly öýünden öli çykmadyk adamy tapdyrjak bolup, birnäçe adamyny heläk etdi. Öz obalaryndan-a däl, asyl goňşy obalardanam öýünden öli çykmadyk adam tapmadylar. Ahyrsoňy, Haý, balam, seň bu sargydyň maňa göwünlik berdigiň bolsa gerek. Şu wagt diri bolsaň maňa, Eje, sen gaty düşbümikäň diýýädim welin, seňem düşünmeýän zatlaryň bar eken. Heý-de öýünden öli ugradylmadygam adam tapylarmy diýip, loh-loh edip gülerdiň diýen pikir kalbyna geldi-de, Allaha 100 müň şükür, Muham jan, nesip bolsa kakaň ýanyna Ýaran jan bilen giriň. Indi bi üstümizden güldürip, öýünden öli ugradylmadyk adam gözläp ýörmäliň. Şerigat boýunça-da merhumy ýuwmaklyk öteniň iň golaý hossaryna buýrulýar. Söýün janyň sizden golaýy ýok, siz ýuwuň balam diýdi. Bolýa ene, özümem bir hili gördüm-le. Adamlaryň bi nähili nysak? Öýünden öli çykmadygam bir adam bolarmy diýýänem bar. Ýok, balam, Söýün jan bize, Eje, aglap-eňräp ýörmäň. Ölüm hemmäň başynda bardyr. Ölüm barabardyr şahy-gedaýa diýip pent berendir. Ýöne ene menem. Ýaranam şindide çenli öliň ýanyna girip gören däldiris. Muhamjan, Oň düzgüni kyn däldir. Meýit ýuwuljak bolanda, eger namaza akyly ýetmedik ýaş çaga bolsa, onda oňa täret gyldyrmak derkar däl. Eger dünýäden gaýdan adama namaz okamak buýrulan bolsa, onda oňa täret gyldyrmaly. Täret gyldyrjak kişiň özi täretli bolup, ilki bilen merhumyň sag goluny goşary bilen üç ýola, ondan soň çep goluny üç ýola ýuwdurmaly. Ondan soň goluna halta geýdirip ýa-da arassa esgi orap synja gyldyrmaly. Soň o haltany, esgini taşlap, başga bir halta ýa esgi dolap, galan bedenini üç ýola ýuwmaly. Agzyna we burnuna suw aldyrmagyň hajaty ýokdur. Pagtany ýa-da arassaja esgini öllap agzyna we burnuna nem bermelem diýýärler. Ondan soň ýüzüni ýuwmaly. Soň ilki sag goluny, onsoň çep goluny tirseklerle ýuwmaly. Meýdiň başyna mesih çekmelem diýýärler. Mesih hökman däl diýýänem bar. Ondan soň meýdiň iki aýaklarynam topuklar bilen ýuwmaly. Ene, baýdanlaryň adaty täret gylnanda edilýän zatlar-a. Wiý, dagy nämedir öýdýäň, balam? Edil şoň özüdir. Soň meýdi tagtanyň ýa-da mylaýym ýumşak çöp-çalamyň üstünde çep tarapyna ýatyryp, sag tarapyndan suw tä aşagyna ýetýänçä üç mertebe ýuwmaly. Ondan soň sag tarapyna ýatyryp, çep tarapyndan öňki ýaly ýuwmaly. Meýdi sabynly suw bile ýuwmaly. Sabynyň, çoganyň bolmadyk ýerinde kirini aýyrmak üçin arassa suwuň özi bilen ýuwulsa-da bolýar. Onsoň ony arkasyna tekge berip dikeltmeli. Garnyny ýuwaşlyk bilen sypaşdyrmaly. Eger bir ýerinden öl çyksa, şo ýerini ýuwmaly. Oň tärete zyýany bar. Ýaňadandan täret we gusul gyldyrmaly däl. Ondan soň kepene salnanda öl çykmazlyk üçin agzyna, burnuna we gulagyna pagta we ýa-da päkizeje esgi dykyşdyrylýar. Soň meýdiň endamynyň ölüni arassa esgi bile süpürişdirmeli. Dyzlaryna, göbegine, maňlaýyna oňat ysly atyr sepmeli. Salynjak tabydyna-da sepişdirmeli. Ýuwulýan döwründe uýat ýerlerini ýapyp duran Köp ýerinden deşilen matanyň, lüňüň, boýy bir gez, ini iki gez bolmaly. Öleniň jesedi ýuwlandan soň şo mata, lüňi aýryp taşlanylýar. Meýdiň dyrnaklaryny almaly däl. Sakgal-saçynam daramaly däl. Ynha, balalam, indi size kepen etmäniň düzgünini aýdaýyn. Siziň tüweleme ýatkeşligiňiz ýitidir. Bu zatlaryň hemmesi size gelejekde-de gerekdir. Onsoňam Hallygözeliň agtyklary bolup, Söýün serdaryň çagalary bolup, şu zatlary bilmeseňiz size aýyp bolar. Kepen edilende, adamyň dirilikde geýen geýmine göräräk. Eger oň abraýly geýimi ýüz manatlyk bolsa, ýüz manatlyk. 150 manatlyk bolsa, kepenem 150 manatlyk etmek gerek. Dirilikde geýýän eşiginden artygam, kemem bolsa şerigata laýyk däl. Kepen üç hili bolýar. Zerurat kepen, sünnet kepen hem kifaýa kepen. Zerurat kepen başga hiç zat bolmadyk ýerde näme ýapsaram ýerini tutar. Eger mümkinçilik bolan ýerde bolmalysyny etmeli. Maly köpüň mirasdüşerem köp bolsa, onda mirasdüşerleriň her haýsysynyň hakyny berip, merhumyň hakyndan kifaýa kepen edilse ýagşy. Erkek adamyň sünnet kepeni üç bolup, biri yzar, biri lifafa we biri kamys bolmaly. Yzar we lifafanyň boýunyň uzynlygy meýdiň depesinden dabanynyň aşagyna çenli bolup, iki ýanyndanam bir tutum artmaly. Ini meýdi ýapmaly. Kamysyň boýy egninden geýdirilen tä aýagynyň aşagyna çenli ini bolsa göwresini ýapsa bolar. Ýagşy we Allatagalanyň gullugyndaky adamlara selle edilişi ýaly, selläniň uzynlygy ýedi gez, her gez 24 barmak bolmaly. Ini dört barmakdan bolmaly. Selläň guýrugyny öňden goýbermeli. Balalarym, aýal adamyň kepeni bäş bolmaly. Olaň kepenleriniň erkekleňkiden tapawudy goşmaça syna bent we gyňaç leçek bolýar. Erkek köýnegi kamysy bilen aýal köýneginiň kamysynyň tapawudy bardyr. Erkek adamlaryň ýakasy egin tarapyna, aýal adamyňky öňüne tarap açmaly. Syna bendiň boýy üç gez, Ini goltugyndan tä dyzynyň aşagyna çenli bolýar. Legek boýy iki gez we ini bir garyş bolmaly. Erkegiň kifaýa kepeni izar we lifafa bolsa, aýalyňky izar we lifafa we leçek bolmaly. Bilip goýmaly zadyň birem, erkege ýüpekden kepen mekru, aýallara mekru däldir. Reňkiniň parhy ýok, ýöne ak bolsa gowy. Emma täze könelligiňem tapawudy ýok, emma arassa bolmaly. Hudaýa gulluk edilen geýim kepen üçin örän gowy, ýöne lifafany täzeden edilýär. Ýaşlara ululyga ýetmedigem bolsa, ululara edilýän kepen edilse gowy bolýar. Eger bir gat kepen edilse-de jaýly bolup kipaýa bolar. Indi balalarym kepen geýdirmegiň düzgünini aýdyp bereýin. Ilki lifafany ýazmaly. Oň üstünden idara, ondan soň merhumy köýnege salyp, idaraň üstünde arkaýyn ýatyryp, çep tarapyndan dolap, soň sag tarapyndan dolamaly. Ondan soň lifafanyň çep tarapyndan dolamaly, ondan soň sag tarapdan dolanýar. Aýalyň kepeni geýdirilende ilki syna bedeni keseligine ýazýarlar. Üstünden lifafany, oň üstünden idafany uzynlygyna ýazýarlar. Ondan soň köýnegini geýdirip, idaranyň üstünden arkan ýatyryp, saçlaryny örümi bilen iki bölek edip, göwüsleriň üstünden aşak goýberýärler. Onsoň başyna gyňajy orap, ilki idaranyň çep tarapyndan, soň sag tarapyndan, ondan soň lifafanyň çep ýanyndan, soň sag ýanyndan dolamaly. Kepeni ýagşy atyrlap, tabydyň üstünde goýýarlar. Agtyklary Hallygözel ejäň gürrüňini üns bile diňleýärdiler. Balalarym, adamzadyň başynda ertir näme bardygy gümanadyr. Ýöne başa nähili kynçylyklar düşse-de, Hudaýa şükür edip, beterinden sakla diýip mert boljak bolmaly. Size bir erteki ýaly hakyky bolan hadysany gürrüň bereýin. Biz Ýaran jan bilen Bagaja ýaýlasyna barýardyk. Biziň ýolumyz sekiz agyzly öwülýäň ýanyndan geçýärdi. Ine öwülýäň günbatar çetinden geçip barýas. Bizem diňşirgenip aýak çekdik. Görsek edil golaýjygymyzda şindi topragynyň reňki solmadyk mazar ýatyr. Oňa golaýlaşdygymyzça ses açyk eşidilip başlady. Şo täze mazaryň daşyna aýlanyberdik. Sesiň eşidilişi mazaryň günbataryna geçdigiňçe güýçlenýär. Görsek mazaryň baş ujragynda bir uly alaka hini bar eken. Şondan ses alyşaýmak mümkinçiligi bar diýip, şo hiniň agzyna agzym tutup, Sen kim? diýip gaty gygyrdym. Ol, Men Köşek baýyň ýekeje ogly Italmaz. Daýza jan, başyňa-gözüňe döneýin. Kakama bir habar ýetirewür diýdi. Bolýa, ondan arkaýyn bolaý balam diýdim. Dogrusy, birhili endamym jümşüldäp gitdi. Onýança üns berip oturan agtyjagy Nonuk, Ene, neneň gorkman gürleşip bildiň diýip enesine gysmyljyrady. Hallygözel eje dogrudanam, üýşenini aýtdy. Özüniňem başyndan geçiren howply gowgalaryny ýatlady. Soň alaka hininiň agzynda başymy galdyryp, Ýaran jan, tiz git-de kakaňa aýt. Eli pilli bäş-alty adam alyp gelsin. Bir laý erkek adam eşiginem alsyn. Ýöne gidişiň bile gelşiň deň bolsun diýip berk tabşyrdym. Edil az salymdan on adamy yzyna tirkäp, Söýün jan geldi. Ýöne olar gelýänçä şo hiniň agzynda oturyp bilýän dogalammy okadym diýende agtygy Totuk, Ene, seňem bilmeýän dogaň barmy diýdi. Balam, doga köpdür. Olaň hemmesini bilmek aňsat däldir diýip, Hallygözel eje gürrüňini dowam etdi. Haýdaşyp işläp başlan daýaw adamlar, häh diýmäkäň eýýäm gabryň içki öýüne ýetipdirler. Içki öýüň agzyna goýlan kerpiçler edil goýluşy ýaly birjigem döwülmändir. Indi oglanyň zaryn sesi anyk eşidilýärdi. Ýuwaşjadan içki öýüň kerpiçlerini aýryp başladylar. Gaty tiz aýryşdyryp, kepenli oglany gabryň daşyna çykaryp, geýim geýdirdiler. Neresse Italmazyň jaýlananyna näçe wagt geçenini özem bilenok eken. Ýöne näme-de bolsa, içki öýünden tä daşaryk çykýan alaka hininden gelýän howa oň janyna ýetişip, öldürmän saklanylmagy çemeli. Indi nätmeli? Ogluny alagada öýlerine eltip bolarmy diýen soraga Söýün, Eltib-ä asla bolmaz. Ýöne ýigidiň ene-atasyna-da habary birden morta aýdaýmagam howply diýip sürtgesi getdi. Men Köşek baýy gaty oňat tanaýandyryn. Özüm oňa ýuwaş-ýuwaşdan öwrenişdirip aýdaryn diýdi-de, Söýün niredesiň Köşek baýlar diýip at goýaýdy. Söýünjan Köşek baýlara barsa, olar Italmazyň üçüni edip oturan ekenler. Adamlar köp üýşüpdir. Ýas tutýanlar. Neneň ýas tutmasynlar? Italmaz olaň ýeke dikrarlarydy. Söýünem baryp törde oturan Köşek baý bilen Kerimberdi işanyň ýanynda oturyp, işanyň gulagyna çawuş çakyp, Italmazyň diriligini aýdan. Söýüniň aýdanyna ilki işanam ynanman, ondan gaýtalap sorapdyr. Ine birdenem ýerinden turup, Äý, jemagat! Söýün serdaryň aýtmagyna görä, biziň hemmämiz Köşek baýyň gözüni aýdyňlamaly diýenem. Şomuş welin, Köşek baý işana gaharlanjagynam, begenjeginem bilenokmyş. Ýöne agzyny üweldip, sömelip dur diýýä. Şo pursatda-da Söýün ýerinden turupdyr-da, Adamlar, şu habar dogry. Ýöne şu hoş habary Dürjemal ejä ugry bilen öwrenişdiribräk aýdaweriň diýýä. Söýün sözüni aýaklap-aýaklamaka, Köşek baý bokurdagyny gyzyndan, Söýün serdar, şu gepiň çyn bolsa, meň bütin baýlygym seňki. Şony şeýle etjekligim şübhesizdir. Halaýyklar hemmämiz Söýün serdara taňryýalkasyn aýdalyň diýip gygyran. Köşek baý, aýdanyň gelsin. Ýöne maňa seň baýlygyň gerek däl. Hudaýyň bar eken. Zatlaryň garyp-gasar ýetim çagalara, maýyp-müjrüplere ber. Maňa joşjak zatlaryňy men mysapyr musurmanlara bagyşlaýan. Hany, gowy bir jaýdar araba tapyň, Italmaz jany alyp gaýdalyň diýýär. Ine görseňiz-le balalam, dünýäde nähili geň zatlar bolýar eken. Biziň musulmanlarda giňden ýaýran bir däp bar. Olam ölüsini tiz jaýlamagy. Beýle gyssanmaç jaýlamak onçakly gowy zat dälmikä diýýän. Bolmanda öli bir gün myhman alynsa, göwni jaý bolar diýip, Hallygözel eje sözüni gutaryp-gutarmaka, daşardan Söýün erkejiň, Adamlar, heý bu ýerlerde kör-sagyrly ýesirlerden bary barmyka diýen ses eşidildi. Hallygözel ejäň daşyna egilişip oturanlar birden aňk-taňk boldular. Ep-eslije Nonuk gyz kakasynyň sesini eşidip, tanapdyr-da, Kaka, kaka jan, biz bärde, gelewür diýip, kakasy Söýün erkeje tarap at salan. Söýüni Hallygözel eje garsa gujaklapdyr. Çagajyklar kakasynyň daşyndady. Bahargülem on dört ýaşly baýry ogly Muhamy gujaklap, Sag-samanja geldiňmi, balam diýip, ony şapba-şupba ogşady. Söýün erkeç demini dürsäp sözledi. Sag-amana geldik welin, güýçli käpir şäher aldy-da. Bizem Muhamjan bilen beýleki gerçeklerden kem galman, käpirleň bir enteginiň janyny jähenneme ugratdyk. Ýöne näme, zalymlaň aňyrsy gaty köp. Geçen ýylky it ýaly ýeňlip masgara bolanlaryny bu ýyl üzüldiler öýdýän. Bizem şu ýeňşimiz ýaly ýeňiş gazanarmykak diýip, elimizde baryny etdik, ýöne bolmady. Allagözel eje, Söýüniň gürrüňini bölüp, Kelläňi daňypsyň-la, näme boldy diýdi. Äý eje, ýöne kelläni goýup gelmedigimize şükür edäýiň. Galaň ep-esli ýerini ýardylar. Sany-sajagy ýok duşmanyň öňüni alyp bilmejegimize gözümiz ýetenden soň, tümde oturan aýal-oglan-uşaklary öňümize salyp, daşyny gorap, bärik tutduryp ugradyk. O haramlar tä Gaýyp Atajan öwlüýäniň deňinden mazar geçýänçäk yzymyzdan galmadylar. Bizem gaça uruş edip, ejizlemmiziň daşyny gorap geldik. Şonda öz ordasyndan mazal saýlanyp, ýetip gelýän edenli bir käpir bilen başa-baş uruşmaly boldum. Atdan bahym agdardymam göli, kellämi gylyjynyň ujy gyltazrak ýalap geçdi. Äý, uly gorkuly zat bolmasa bolýa-la. Beýle uruşda onça-onça ýara bilen sypsaň, Hudaýa 100 000 şükür etmelidir. Eje, tüweleme agtygyňam ogluňdan pes söweş eden däldir. Ilki-ilkiler-ä orslaň ordasynyň üstüne uly adamlar bilen bile çozan wagtlaram boldy. Ömri uzak bolsun. Muhamjan öz iliniň hakyky gerçegi bolup ýetişer. Oglum Söýünjan, şeýdip ýalan gylyçlaşyp ýörmeli bolarmyka? Eje, aryňy-namysyňy haram basybalyjylara basgylatmajak bolsaň, ömrüňi uruş bile geçirmeli bolar. Hany oglum kelläňi göreýin. Bä, balam, ýaraň kiçi-girim-ä däl. Men bir melhem edeýin, ine, şu ýassyga gyşar. Söýüniň ýarasy agyr eken. Uzyn gije gyzgyn galyp, ýanar oduň içinde samrap ýatdy. Bally, ahmalyňy aradaýma göri. Ýigitler, mert boluň. Ynha görersiňiz. Bu käpirleri ýene geçen ýylky ýaly ýeňip, öz hinlerine dykyp gaýdarys. Berdimyrat han nähak öldi-de. Oka döwer ýaly gerçek däldi diýýädi. Muhamam gara basan ýaly bolup telim sapar ýerinden tarsa turup, Hanha ýene çozdular, kömege geliň diýip gygyrdy. Pany alyp gidendir. Gowy hem myrdaryny. Aýaman gerçekleriň geçemen serdaryny. 1910-njy ýylyň güýz aýlarydy. Söýün erkeç eline çäýnegini aldy-da, Hallygözel ejäň oturýan öýüne gelip, Eje, sag-aman ördüňmi? diýdi. Hawa, balam. Özüňizem sag-salamat turduňyzmy? Eje, men ir namaz wagtlary bir düýş görüpdirin. Pygamberler ýorgudy bolsun, aýt Söýün jan. Aýtsam eje, kelleleri ak selleli. Jowur ýaly ak geýimli iki sany adam salam berip girdiler-de, şeýle diýdiler. Bizi ejeň tanaýandyr. Ilki dünýä injek bolaňda-da, Ýagmyryň çeşmesiniň ýanynda gowakda duşupdyk. Biz şu wagta çenli seň yzyňa düşüp gezýäs. Indi biz seni ýene üç günden o dünýä äkitjek. Ýöne ejeňe berk tabşyr. Biz barada hiç kime hiç zat aýtmasyn. Seň tüweleme uly döwletiň bar, ýedi ogluň, Muham, Ýaran, Gurban, Rejep, Bäşim, Alty, Aman, üç sanam gyzyň, Nonuk, Ýajahan, Totuk bar. Olar döwletli bolarlar. Ine şu sözleri aýdyp gaýyp boldular. Şol erenleň ikimiziň yzymyza düşüp ýörenlerine 60 ýyldanam geçdi. Mundan ozal saňa aýtman ýördüm. Ýagmyryň çeşmesiniň ýanyndaky gowakda irkilemde, seň häzirki oturan gowagyň maňlaýynda kese dag seňrigi bardyr. Şondan geçseň, bir giden uly derede kiçiräk tokaý bardyr diýip, maňa ýol görkezenlerem şolardy. Biziň guzujygymyzy taşla-da, öýüňize ugra diýenlerem şolardy. Olar ikimiziň penakärlemizdir. Erenlemizdir. Ýöne meň bir gynanjak zadym, senden soňa galjaklygym. Dünýäde meň başga kemim ýok, oglum. Indi eje jan, meň saňa etjek sargytlarym bar. Birinjiden-ä, men jan beremde, ugradylamda-da, senem, Bahargülem, gyzlaram sesli aglamagy görüň. Onsoňam türkmenleriň käbiriniň nysak edinen zady, merhumyň tabydyny öýünden çykaran wagtlarynda Waý, kaka! ýa-da Waý, dogan diýip, sesli aglaýarlar-da, şobada-da goýýarlar. Ol agyny şeýle etmelimişin diýip düşünýärler. Şeýle agy-da bolmawersin. Men öňünden tabşyryp ýörmäýin, özüň oňararsyň. Ikinjiden, meni öýünden ölüsi çykmadyk adam ýuwsun. Üçünjiden, meni kepene saranlarynda çep elimi kepeniň daşynda, aýamy açyk goýup, iliň içinden göterip gitsinler. Dördünjiden, gölegçiler meni jaýlap gelenlerinden az wagt soň, sen meniň mazarymyň başujunda oturyp, erenleriň zürýady, Nebsinden ynsaby ýokary, duşmana gazaply, ejize rehimdar, gahar-gazabyna erk edip bilýän eziz balam Söýün serdar diýip gygyrsaň, ses alşarys. Ondan soň kyýamat ahyr bolýança duşuşybam, ses alşybam bilmeris. Şäher urşundaky mert göreşden söz soňy. Türkmenistanyň Prezidenti Saparmyrat Nyýazowyň Hatyra güni hakyndaky Permanynda 1991-nji ýylyň on ikinji ýanwarynda türkmen halkynyň taryhynda iň pajygaly sahypalaryň birine öwrülen Gökdepe söweşine 110 ýyl dolýar. Bu heläkçilikde türkmen halkynyň-da, rus halkynyň-da, beýleki halklaryň-da günäsi ýok. Gökdepede bigünä adamlaryň gany döküldi. Basybalyjylykly uruşlaryň ulgamynda 1855-nji ýylda Saragtyň sebitindäki söweşler, 1873-nji ýylda Gazawat türkmenlerine garşy jeza berijilik ekspedisiýasy we Türkmenistanda beýleki uly harby çaknyşyklar bolup, olar köp adamlaryň gurban bolmaklaryna getiripdir. Gan döküşikligiň hakyky sebäbi basybalyjylaryň harby ekspedisiýasydyr diýip örän jaýdar hem adalatly bellenip geçilýär. Türkmen halky şeýle permana köp garaşypdy diýesimiz gelýär. Bu perman halkymyzyň tüýs ýüreginden turan iň bir gymmatly taryhy dokumentler diýsek ýalňyşmasak gerek. Ol halkyň ölüsiniň dirisiniň mertebesini arşa göterdi. Göbek ganymyzyň daman topragy üçin baş goýan, her näçe zulum-sütem edilse-de, buýsançly başyny belent tutup, basybalyjylaryň öňünde dyzyna çökmedik ata-babalarymyzyň ynjan ruhuny ynjaltmaga çagyrdy. Türkmenistanyň zähmetkeşleriniň isleglerini kanagatlandyrmak bilen, Gökdepe galasyny öz halkynyň aryny-namysyny goramak ugrunda baş goýup gurban bolanlaryň mukaddes ýadygärliginiň hatyrasyna 1991-nji ýyldan başlap, Türkmenistanyň çäginde on ikinji ýanwary her ýylda Hatyra güni diýip bellemeli diýlen göwnejaý karara gelindi. On ikinji ýanwar, Hatyra güni. Bu gün halkyň öz gerçek ogullaryny unutmandygynyň, namysjaň ýigitleri baradaky ýatlamalaryny öz ýüreginiň töründe eý görüp saklandygynyň subutnamasy boldy. Halal topraga leşger tartyp gelen duşmanyň garşysyna söweşe çykyp, şehit bolanlaryň ruhuny şatlandyrmak üçin dogalar okaldy. Il-gün höwes bilen sadaka berdi. Şu ýerde beýik şahyrymyz Magtymgulynyň setirleri biygtyýar ýadyňa düşýär. Yhlas bilen Alla üçin mal berseň, sansyz sogap bolup barar yzyňdan. Hawa, Watany goramak üçin söweşe girip, janyny pida eden gerçekler Nurberdi hanyň, onuň ogly Berdimyrat hanyň, Öwezmyrat Dykma serdaryň, Gurbanmyrat işanyň, Amangeldi Gönübegiň, Orazmämmet hanyň, Öwez baýyň, Garrygul serdaryň, Gulbatyr serdaryň, Söýün serdaryň we başgalaryň ruhunyň öňünde bütin türkmen halky baş egip tagzym etdi. Türkmeniň taryhynda bolup geçen wakalary garaňkylykdan çykarmaga, has takygy taryhy dogruçyl beýan etmäge mümkinçilik döräp ugrady. Şoňa görä-de, eziz Watany üçin şirin janyndan geçen, onuň ar-namysyny, dinini goramak üçin baş goýan watandaşlarymyzyň görkezen gahrymançylygyny jikme-jik öwrenmegimiz zerurdyr. Şunuň bile bir hatarda bolsa, basybalyjylaryň harby ekspansiýasynyň hakyky manysyna düşünmegimiz gerek. Watanymyzyň taryhy giňişleýin öwrenilmelidir. Taryhy wakalaryň ýoýulmagyna garşy göreşmelidigini okuwçylaryň aňyna ýetirmegiň ähmiýeti uludyr. Ýokary okuw jaýlarynyň talyplaryna, ýörite orta hem-de orta mekdepleriň okuwçylaryna Türkmenistanyň taryhy boýunça sapak berlende, Isgender Zülkerneýniň, Aleksandr Makedonskiniň, araplaryň, Çingiz hanyň, Teýmir agsagyň, Eýranyň, Hywa hanlygynyň türkmen halkyny özlerine bakna etmek üçin eden basybalyjylykly ýörişleriniň düýp manysy sada dilde düşündirilmelidir. Türkmenistanyň taryhyna nazar salsaň, şu wagta çenli edilişi ýaly gysgaça agzap geçmek bile çäklenmän, eýsem jikme-jik durlup geçilmegine mynasyp wakalaryň az däldigine göz ýetirmek bolýar. Muňa mysal üçin, Saragt tekeleriniň Gowşut hanyň ýolbaşçylygynda 1855-nji ýylyň on ikinji martynda Hywa goşunlaryny kül-peýekun edişlerini, 1858-nji ýylda Garrygalada eýranly Japarguly hanyň goşunynyň Ahal hany Nurberdi hanyň ýolbaşçylygynda derbi-dagyn edilişini, 1861-nji ýylyň iýulynda Eýrandaky Gajarlar dinastiýasynyň şasy Nasyreddin Hemze Mürze Hişmet ed-Döwläniň goşunynyň Mary etrabyna ýörişini, Onuň Mary-Ahal tekeleri tarapyndan puja çykarylyşyny, Bäherden iliniň Bamy posýologyndan 25 kilometrlikdäki Näzdepe galasyna 1869-njy ýyldaky Büjnürt hökümdary Haýdarguly hanyň eden sütemini, 1873-nji ýylyň ýedinji, 24-nji iýul aralygynda Tagtaly, Gazawatly türkmenleriň öz ýurtlaryny goramak ugrundaky aýgytly söweşlerini görkezmek bolar. Mundan başga-da on dokuzynjy asyryň ikinji ýarymynda Orta Aziýa halklarynyň Russiýa birikdirilişi baradaky tema geçilende, respublikamyzyň demirgazygynda, şeýle hem Gökdepe galasynda ata-babalarymyzyň görkezen edermenliklerini, kişi malyna göz gyzdyran garakçylaryň galanyň içindäki çaga-çugalara, garry-gurtulara, aýal-oglan-uşaklara eden sütemlerine olaryň mertlerçe döz gelendiklerini anyk mysallar bilen düşündirmelidiris. Jenaýat işleri öwrenilende, Bilkastlaýyn, matlaply adam öldürmek, adamyň synasyna şikes ýetirmek ýaly jenaýatlaryň edilmegine heläkçilik çekenleriň käbiriniň özlerini ýaramaz alyp barmaklarynyň şu jenaýat üçin amatly ýagdaý döredendigini, käte bolsa olaryň hut özleriniň bahana arandyklaryny görmek bolýar. Kähalatlarda zorlukly jenaýatlardan heläkçilik çekenleriň özleri zorlugyň pidasy bolmaga meýilli ýaly bolup görünýär. Çünki olar nädogry, biweç, ýaramaz gylyk-häsiýetleri bilen özlerine garşy jenaýatçylykly hereketiň döremegine sebäp bolýarlar. Ýeri gelende, ganhoryň kimdigini biljek bolsaň, heläkçilik çekeniň kimdigini bil diýen jaýdar aýdylan pähimi ýatlap geçmek ýerlikli bolsa gerek. Gödeklik we azgynlyk zerarly gaty gazaplanyp, bilkastdan adam öldürilmegini, zerur goranyş çäklerinden çykylyp adam öldürilmegini jenaýatçy ganhorluk diýip atlandyrmak dogry bolýar. Eýsem olary öz ýurduny goramak üçin söweş edýän gerçekler bilen, olaryň oglan-uşaklary, garry-gurtalary deňäp bolarmy? Öz il-gününi goraýan mertleri gyrgyna berenlere, basybalyjy ganhorlar diýilse dogry bolar. Ikinji jahan urşy ýyllarynda Gitler Germaniýasynyň dünýäni gana çaýkan ganhor jellatlaryny basybalyjy ganhorlar diýip atlandyrman, başga nähili atlandyrjak? Olaryň birentegi şol jenaýatçylykly etmişleri üçin berk jezasynam aldylar. Faşistik Germaniýanyň nasistik partiýasynyň iň aktiw wekilleri Gering, Ribbentrop, Kaltenbrunner, Rozenberg Frank, Bormann, Frik, Zausnel, Keýtel, Ýodl ýaly birinteklerini atuw jezasyna höküm edilen bolsa, Gess, Funk, Reder ýalylar ömürlik türme tussaglygynda oturmaly edildi. Gitleriň nökerlerine şeýle ýyrtyjylyklary üçin Halkara harby tribunalynyň Germaniýanyň Nýurnberg şäheriniň Ýustisiýa köşgünde 1946-njy ýylyň başlarynda bolup geçen sud mejlisiniň kesgitlän jeza çäreleri ýaly Skobelewiň ganhor toparam parahat oturan türkmen halkyna beren ezýeti üçin jeza jogapkärçiligine çekilen bolsa, adalatly bolardy. Emma o ganhorlar şeýle berk jezadan ujyz tapdylar. Rus patyşasynyň harby naçalnikleri Markozowy, Stoletowy, fon Kaufmany, Golowaçýowy, Lomakini, Skobelewi, Gradikowy, Kuropatkini, Artişenskini, Petrusewiçi we şuňa meňzeş ganhorlary, parahat oturan türkmen halkyny ýowuz güne salan garakçylary hem basybalyjy ganhorlar diýip atlandyrsak adalatly bolardy. Elbetde, ýaňky aýdyşymyz ýaly, Ikinji jahan urşunyň basybalyjy ganhorlary eden günälerine görä jeza-da aldylar. Ýagny 1945-nji ýylyň sekizinji awgustynda Londonda döredilen Halkara harby triburalynyň şo ýylyň dokuzynjy oktýabrynda başlap, 1946-njy ýylyň başlarynda tamamlanan sud prosesi tarapyndan eden günälerine laýyklykda, Halkara harby tribunalynyň ustawynyň 24-nji maddasy esasynda höküm çykarylyp, adalatly jezalandyryldylar. Ýöne nebsimiz agyrsa-da, türkmen halkyny gyrgyna beren, ýesir edip horlan rus patyşasynyň harby ekspedisiýasynyň basybalyjy ganhorlary öz wagtynda jezasy galdyrylypdyr. Demirgazyk türkmenlerine öz watanyny gorap, garşylyk görkezendikleri üçin rus generaly Golowaçýowyň, Bütinleý gyrlyp gutarylmaga mynasypdyr diýmegi, basybalyjy ganhorlarda rehim-şepagatdan nam-nyşanam bolmandygyny ýene bir gezek subut edýär. Ganojak general Skobelewiň pälinden gaýtmajak ganhordugyny subut edýän faktlaryňam käbirini ýatlap geçmek gerek. Hatda ol ölüm ýassygynda, jan howruna urnup ýatyrka-da, keşişiň Gökdepe galasynda Hiç bir ýazyksyz 8000 adamy gyranyňyz üçin Allanyň öňünde ynsap ejirini çekýän-ä dälsiňiz-dä diýen sowalyna şonuň 80 müň däldigine ahmyr edýän diýip jogap beripdir. Skobelewiň rehimsizliginiň pellesiniň ýokdugy, onuň üçin kimi gyranlygynyň parhynyň ýokdugyny tassyklaýan ýene bir mysal. Galanyň daşy gabalan döwründe Skobelewiň yzgydy gaçypdyr. Kuropatkine dözümsiz polkownik diýmekden başgaça ýüzlenmändir. Ol buýruklaryň haýal edilmän berjaý edilmegini talap edipdir. Eger özüne buýrulsa, Rýazan mujiklerini edil häzir tekele edişi ýaly şeýle arkaýyn atjakdygyny aýdypdyr. Berdimuhamet Ankarowyň, Rejep Hojadurdyýewiň, Gaýyp Gulyýewiň, Muhammedaman Saparowyň, Hojabaý Ataberdiýewiň, Annaguly Nurmämmedowyň, Nargylyç Hojageldiýewiň we başga-da birnäçe awtorlaryň makalalaryny, eserlerini okasaň, ata-babalarymyzyň batyrlygyna, mertligine, namysjaňlygyna bolan buýsanjyň hasam artýar. Şeýle ata-babalary bolan nesliň olara guwanmaga-da, buýsanmaga-da haky bardyr. Bu guwanç kanuny zatdyr. Gökdepe galasyny goramaga uly-kiçi gatnaşypdyr. Hiç kim bu mukaddes göreşden çete çekilmändir. Has takygy, galany goramakda diňe uly adamlar däl-de, eýsem on dört-on bäş ýaşly ýetginjeklerem, aýal-gyzlaram uly edermenlik görkezipdirler. Şol ýazgylary, eserleri okanyňda, hyrçyny dişläp, başyňy ýaýkanyňy duýman galýarsyň. Tekeleriň 15 müň öýlüsi ýerleşen Gökdepe galasynyň içine bir günde ganhor basybalyjylaryň 5830 top okunyň düşendigini göz öňüne getirseň, ýüregiň gyýym-gyýym bolýar. Gözi ganly generallara bolan ýigrenjiň has artýar. Ganhor basybalyjylaryň köp müňli pidalaryna nebsiň, janyň agyrýar. Ýönekeýje ýarag bilen toply tophanaly regulýar goşunyň garşysyna çykyp, halal topragy basgylatmazlyk üçin şirin jandan geçen men-men diýen ärleň sarpasy öňküden-de beýgelen ýaly, bir gez ösen ýaly bolýar. Türkmenlere edilen sütemler depe saçyňy düýrükdirýär. Galanyň içinde diňe ruslar däl, ermenilerem talaňçylyk edipdirler. Aýratynam wagşylyk edipdirler. Maslyga gonjak gargalar ýaly, gyrgynçylygyň tamamlanaryna garaşypdyrlar. Şondan soň bolsa, galanyň içine girip eden-etdilige başlapdyrlar. Talaňçylyk maksady bilen aýallary we çagalary öldüripdirler. Gulak halkalary eti bile goparyp alypdyrlar. Bilezikleri eli bilen çapyp alypdyrlar. Sözümizi jemläp aýtsak, basybalyjylygyň pidasy bolmak diýseň agyrdyr. Bu ýagdaý pidalygyň ýüküni hasam agraldýar. Birinjiden-ä, ata-babalaryň ýaşan, ekin eken, mal bakan ýerini-ýurduny kesekiniň basgylamagy, ikinjidenem, her hili jebir-süteme sezewar edilmegi mertebäňe degilmegidir. Gözi ganly ganhor general Mihail Dmitrowiç Skobelewiň bigünä, öz ýurduna parahat oturan Orta Aziýa halklarynyň üstüne çozup, olary rehimsiz talaýan wagtlary rus patyşasy Aleksandr II-niň basybalyjylygyny gollap ýören döwürleri rus rewolýusion demokratlary Gertseniň, Dobrolýubowyň, Çernyşewskiniň öňdebaryjy rus halkara hukuk garaýyşlarynyň, halkara hukuklarynyň öňdebaryjy prinsipleri baradaky pikirleriniň ösen döwri bilen gabat gelýär. Has anygy, deňhukuklylyk, daşky döwletleriň içki işine gatyşmazlyk, özbaşdaklyk, jedelli meseleleri parahatçylyk ýoly bilen çözmek barada işjeň çykyş edýän wagtlaryna gabat gelýär. Rewolýusion demokratlaryň aýratyn-da adalatsyz, basybalyjylykly uruşlara düýpgöter garşy bolandyklarynam bellemelidiris. Rus patyşasynyň harby naçarnikleri şo döwürde halkara hukugyny güýçli halkyň bähbidi üçin peýdalanypdyrlar. Karl Marksyň aýtmagyna görä, medeniýetsiz kolonial halklar halkara hukugynyň goragyndan mahrumdylar. Şondan peýdalanyp, rus patyşasy öz basybalyjylykly syýasatyny amala aşyrdy. Parahat ili gyrgynçylyga sezewar etdi. Bu gyrgynçylygyň sebäbi basybalyjylaň harby ekspansiýasydyr. Bu heläkçilikde halklaň günäsi ýokdur. Parahat oturan halkyň üstüne çozup, aýal-oglan şok diýip gaýgyrman, öz ýurdunda gyrgynçylyga sezewar edilmegine işjeň gatnaşanlar üçin ýörite medal döredip, olaň rus patyşasy Aleksandr II tarapyndan hormatlanmagy diňe ýyrtyjy basybalyjylary höweslendirmekdir. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň Körler we kerler üçin kitaphanasynyň studiýasynda ýazga geçirildi. Ses režissýory Husan Ataýew, ses ýazgylaryny kompýuterde timarlan Abdulkerim Aýdogdyýew. Okady Setdar Abdyýew. Mazarçylyga ýagşy, gowy we päkiz adamlar barsa, merhum jan beren ýeriniň halklarynyň mazarçylygynda jaýlansa gowy. Öwlüýä äkidilende, 2250 ädim aralyga ulaga mündürilmän, göterilip äkidilse dogry bolar. Öli jaýlanandan soň, guburyň töwereginde az wagt oturyp Gurhan ýa-da doga okalýandyr. Ýöne käbir ýagdaýda howa yssy ýa-da sowuk bolanda, Hany senem oka, ýene okajagyňyz barmy diýlip köp oturylsa, gölegçilere agyr düşmegem mümkin. Adamlaryň göwnüni ýykmak gowy däldir. Merhum mazarystana alnyp barylýarka, eger zerur bolmasa, meýdiň öňünden ýörelenok. Eger ýöreläýse-de, ara daşrak bolsa gowy. Barylandan soň merhum ýere goýulmaka oturylanok. Hossarlaryndan rugsatsyz merhumy gömmän gaýtmak bolmaz. Jaýlanandan soňam golaý hossaryndan bijogap gaýtmagam bolar. Merhum gömlenden soň ýer eýeli çykmasa ýa-da bir musulman adamyň gabyr içinde bir zady galmasa çykarylanok. Eger merhumy içki öýünde çep tarapyna ýa-da başyny aýak tarapyna goýan bolsalaram gabryny açanoklar. Eger üstüne toprak guýan bolmasalar, açyp düzetmeli. Eger gabyr içinde bir bendäniň maly, bahasy bir teňňeden köp bolsa, galan bolsa, ondan soň bilinse gabryny açýarlar. Baralam, men size adamlar arasyndaky gatnaşyklaryň käbir meselelerinem ýatladaýyn. Ine, mysal üçin, merhumyň hossarynyň halyny sorap bir gezek gynanç bildirilse göwnejaý. Ýöne ikilenji ýa-da garşy-garşy ýatladylyp durmak gelşiksiz bolar. Merhum ölenden soň üç güne çenli bir ýola soralsa göwnejaý. Eger hal sorap gynanç bildirjek adam ýa-da merhumyň hossary başga bir ýerde bolup, gaýdyp gelenden soň oňa gynanç bildirilse dürsdür. Merhumyň hossary öte bitakat bolsa, öten jaýlanandan soň, ol hossaryň halyny sorap, göwünlik bermek jaýlanmaka soralandan ýerlikli bolar. Jaýlanmaka-da öliň hossarynyň göwnüne teselli bermek üçin oň haly soralýar. Merhum jaýlanmaga äkidilmäkä, onuň ýatan jaýynda ýa-da metjitde öteniň hossarynyň göwni üçin oturylýar. Ynha görüň balalam, kakaňyzy görüp gidýänleriň Ýanynda oturýanlaryň sany-sajagy ýok. Dünýäden gaýdany üçin üç güne çenli oturylsa göwnejaý. Emma köp oturylmasa ýagşy. Men size kakaňyzyň ýene bir tabşyran zadynam aýdaýyn. Men ölemde ses daglanmasyn. Ýüz ýyrtmak, başyňa toprak seçmek, el çarpmak, öz-özüňi urmak bolmagörsün. Bi nadanlykdyr, şermendelikdir we mekrudyr. Belki bi işler Hudaýtagala bile uruşmakdyr. Emma sessiz aglamagyň zeleli ýokdur diýip berk tabşyrypdy. Aman jan, bar ejeňi, Nonugy, Ýazjahany hem Totugy çagyr. Muham jan, sen inileriň bilen kakaň ýanyna baraý. Gelene gelin, gidene Taňry ýalkasyn. Bizi sylan Hudaý sylasyn diýdi otur. Gerek ýerinde inileriňe ýumuş buýur. Onsoňam Söýün janyň ugradyljak wagtyny bilýändirler-le. Başga obalardan geljekleri-de habar edişdiriň. Adamlaň geljegi gelsin. Aýdylman galan bolmasyn. Bahargül, Nonuk jan, Totuk jan, Ýazjahan jan geliň. Ynha ertir kakaňyzyň jaýlanjak güni. Gaýrat edip mertlik bilen, abraýly, gyýyk-baksyz ugradalyň. Men bu zatlary diňe öz adymdan däl-de, kakaňyzyňam adyndan aýdýan. Oň maňa beren sargydynyň birem, ugradylanda çarpaýa galyp, gaty ses bile aglap, masgara bolaýma görýäň diýipdi. Gygyryp sesli aglamak birinjiden-ä il ýüzüne-de gowy däl. Ikinjidenem, sesli aglamak şermendelik edip, küpür bolmakdyr. Bu Allatagalaň edenine kaýyl bolman, Taňra ten bermezlikdir diýipdi. Onda Totuk saklanyp bilmän çyn bile aglamjyrap, Ene, heý eziz görýän adamyň-a öler. Onam iň soňky ýoluna alyp gitseler, senem aglaman otursaň nähili bolar diýdi. Balalam, onyň dogry. Ýöne sesli aglap, gaty ses bilen ile göz bolmagyň gowy däldigini aýdýan. Ony Hudaýam halamazmyş bendesem. Sessiz içrägiňden aglaýmaly ahyryn. Gepiň gysgasy gaýrat ediň. Kakaňyzyň sargydyny tutjak boluň. Eger agzybirlik bile kakaňyzyň aýdanyny tutmasak, onda ol bizden razy bolmaz. Türkmeniň gerçek ogly Söýün erkeji ugratmaly wagt ýakynlaşdy. Gökdepäniň, Bäherdeniň, Aşgabadyň obalaryndan gaty köp adam ýygnanypdyr. Ýygnanan adamlaryň ýüzünden azaly gynanjy aňmak bolýardy. Ine birdenem, Adamlar, jenaza namazyna durjagyňyz bärik ýygnaň diýen ses eşidildi. Jenaza namazyna ymamlyk edýän şo möwritiniň abraýly adamsy Pirguly işandy. Jenaza duran adamlaň sany müňe ýetýär. Belkäm ondanam köpdür diýişdiler. Söýün serdar göterilip ugralanda-da, uly bir gyk-gak bolup durmady. Ýöne adamlar geň galdyran zat merhumyň çep eliniň kepeniniň daşyndadygynady. Oň Birek-birege çawuş çakyp diýen ýaly, Eý, adamlar! Bu dünýä hiç kime hiç zat äkidenok. Ine, meňem elimde zat ýokdur. Hemmäňiz görüň. Nebis haltaňyz elmydama yzyňyzda bolsun diýdigidir diýişdiler. Gölegçileriň ýüzleri gaýrak sekiz agyzly öwülýä tarapdy. Sekiz agyzly öwülýä Söýüniň obasyndan 3000 metr aralykdy. Adamlar Söýün ýük bilenokdy. Onsoňam ýene geň galmaly zadyň birem gidip barýan gölegçileriň birindenem seda çykanokdy. Hemmesi dymşyp barýardy. Içlerinden bolsa, Bizem iru-giç nesip bolsa şeýle bolmaly diýýäne meňzeýärdiler. Dünýä gürrüňini edenokdylar. Eger öň ýaşlykda beýlekide bir ýerde ýalňyşanam bolsalar, indi dogry ýola dolanmagy niýet edinip barýanlara meňzeýärdiler. Merhumy jaýlanjak ýerine eltip ýerde goýup, kybla bakyp oturdylar. Halgözel ejäň aýtmagy bilen, Söýün erkejiň kepenine Bismillarahmanrahym diýlip ýazylypdyr. Bi ýazgy näme diýip soranlara Halgözel eje, Bi merhumyň göwresine we kepenine Bismillarahmanrahym diýip ýazypdyrlar welin, şo merhumy düýşlerinde görüp, o kişiniň halyny soranlarynda o kişi, Gabyrda ýatyrkam, azap perişdeleri geldiler. Bu meň kepenime, göwräme ýazylanlary görüp, Azapdan aman galdyň diýip gitdiler diýip aýdypdyr diýip jogap beripdir. Söýün serdary jaýlap gelen gölegçilere tagam hödürlendi. Pirguly işan doga okady. Töwir galdyrdylar. Käbir adamlar Söýün-ä biwagt gitdi. Saýylaýmaly gerçek ýigitdi. Hudaýa-da ýagşy adam gerekdir-dä diýse, ýene birleri, Ýagşy-ýamanyň ýokdur, wagty gelip ajaly ýetende gidip durandyr diýdi. Hawa-da. Ölüm barabardyr şaha-gedaýa diýenler-de. Iman äkiden bolsun. Hudaý rehim etsin. Ölümiň yzy kesilsin. Merhumyň yzyna abadançylyk diläliň diýdiler. Adamlar azaldy. Gezeginde ýene-de doga okalandan soň, Söýüniň iň kiçi ogly Aman bilen Hallygözel eje, paýtunly gaýralygyna ugrady diýip ýaşy duruşan, çyrjymak sakgally bir pyýada töwir çykdyryp oturanyň dymyşlygyny bozdy. Pirguly işan, Hallygözel eje giden bolsa, elbetde bir parz iş ýüze çykandyr diýdi. Hallygözel eje, Aman bilen sekizagyzly öwülýäniň çetinde gol gowşuryp, hemme ýatanlara salam berip, Essalamu aleýkum. Ýa ählel kubur, ýagfirullahu lena entum lena sabikuna wesselen we nahnu bil eser okandan soň, Aman jan, hany kakaňy nirde goýduňyz diýdi. Aman, Ene, hanha görnüp dur-la diýip baş atdy. Amanyň başyny atyp salgy bermegi. Öwülýä tarap barmagyňy çommaltmaly dälmiş diýen sözler onuň oglanlykdan gulagynda berk galany üçindi. Täze mazaryň ýanyna gaty golaý barman, aýak üstünde durup salam berdiler. Gol göterip doga okadylar. Ondan soň Söýün serdaryň aýagujundan arka tarapyna geçip, ýüzlerini kybla tutup oturyp, bir mertebe Älhem, bir gezek Aýatül-Kürsi we Izeul zelitallarz, Ilhäkäm utkes äsirini üç mertebe, Kulhu Allahudany on mertebe okadylar. Onsoň Suraýly Teberek okadylar. Soň Gurhanyň sogabynyň bir bölegini pygamber Hudanyň ruhlaryna bagyşlap, galanyny Söýün erkeje bagyşlandan soň, jemi müminlere bagyşladylar. Ýöne doga etmezlerinden öňem-soňam galalary üç mertebe okadylar. Aman jan, ýadyňdan çykarmagyn. Zyýarat edende merhumyň daşyndan aýlanmaly däl. Ýüzüňe sylmaly däldir. Ogşamalam däl. Ýöne eger ata-enäň gubury bolsa, posa alsaňam zeleli ýok diýipdirler diýdi-de, Hallygözel birdenem erenleriň zürýady. Nebsinden ynsaby ýokary. Duşmana gazaply, pukara rehimdar. Gahar-gazabyna erk edip bilýän Söýün jan diýip, adatdakysyndan gatyrak gygyrdy welin, ýer astyndan aly zenzele gopdy. Muňa Aman haýran galdy. Emma ol nämäň nämedigine düşünmedi. Ýöne enesi örän gaýgyly bir hala ýetdi. Azajyk salymdan soň, Be, Aman jan, munymyz-a paşmady, ýa men ýalňyşaýdymmyka, janlarym? Ene, näme paşmady? Men düşünmedim-le. Halgözel eje öňki sözlerini ýene gaýtalap, Erenleriň zürýady, nebsinden ynsaby ýokary, duşmana gazaply, pukara rehimdar, gahar-gazabyna erk edip bilýän eziz balam Söýün serdar diýdi ol aşakdan. Eje, ynha munyň bolýa. Ýogsa şu meniň ýanlarymda asyrlar boýy ýatan Söýün gyt däl. Häzirlikçe kyýamat ahyryna çenli aman boluň diýen ses çykdy. Bu ses hakykatdanam kakamyň sesidi. Şo sözleri eşdemde, endam janym dyglap, tas özümden gidipdim diýip, Aman soň-soňlaram gürrüň ederdi. Hallygözel eje mesaýy gürrüňçilikde töwereginde oturanlara haýsy otuň, haýsy keseli bejermäge kömek edýändigini gürrüň edip berer eken. Ynha, mysal üçin, ganyňyzyň basyşy pes bolsa, borjugy ezip, iki-üç aý töweregi nahar iýmezden on bäş minut öň içiň diýerdi. Ynha, balyň dermanlygy barada-da Hallygözel eje şeýle gürrüň bererdi. Pygamber döwründe bir görgüliň ýeke dikrary agyr keselläpdir. Oňa hiç derman tapylmansoň, ol aýal Muhammet pygambere ýüz tutan. Pygamber oňa, Ogluňa bal ber, gutular diýen. Ýene birnäçe gün geçenden soň ol aýal pygamberiň ýanyna baryp, Eý, pygamber Huda, siz bir zat diýseňiz, bolaýarmyka diýip, siziň diýeniňizi edip, oglumyza bal iýdirdik. Emma oň derdine bal derman bolmady diýen. Pygamber hasasyny ýer urup, baly çagyrypdyr weli, bal lepbeý diýip duranmyş. Onda pygamber, Sen näme bu kempiriň ogluna derman bolmadyň diýipdir. Bala dil bitip, Ýa pygamberimiz, dogrudanam men müň keseliň dermany, ýöne kempiriň ogly 1001-nji kesel bilen kesellän. O kesele-de ajal diýýärler. Oňa meňem seňem çärämiz ýok diýip jogap beren. Eger adam ölen ýerinde suw bolmasa, onda teým etdirmeli. Teým etdirýän adam iki elini ýere urup, merhumyň ýüzüne sylmaly we ýene bir ýola urup, iki elini tirzekleri bilen sylmaly. Merhumy erkegi erkek, aýaly aýal ýuwmalydyr. Aýal öz ärini ýuwsa bolar, ýöne erkek öz aýalyny ýuwmaly däl. Ululyga ýetmedik, 12 ýaşdan bäri oglan, 9 ýaşdan bäri gyz ýaşlary kim ýuwsa-da tapawudy ýokdur. Balalarym, bu aýdýan zatlarymy her bir adamyň bilmegi parzdyr. Oglan eneden diri doglanda oňa at goýmaly. Ýuwmaly we namaz okamaly. Eger diri doglany mälim bolmasa, at goýup ýuwup, mata dolap, namaz okaman jaýlamaly. Eger kapyr ölse, ony haram zat ýaly ýuwup, mata dolap jaýlamaly. Eger merhum bölek bolsa, ýarymy kellesi bilen tapylsa, ýa-da göwräň köpi başsyz tapylsa ýuwup, kepene salyp namaz okap jaýlamaly. Ondan soň galan bölegi tapylsa, ýuwman, namaz okaman, mata dolap jaýlamaly. Eger depesinden iki ýarylyp, iki tarapy hem tapylsa, ýuwup kepene salyp namaz okap jaýlamaly. Eger ýarysy tapylsa, hiç tarapynam ýuwmaýarlaram, namazam okanoklar. Balalam, Söýünjanyň maňa sargydyna görä, ony kepene salaňyzda çep eliň aýasyny ýokarlygyna açyp, kepene salman goýmaly. Ene, o näme üçin şeýle tabşyryk etdikä? Balalam. Kakaňyz dirikä-de bildiginden ile akyl-maslahat berýärdi. Indi ölenden soňam, adamlar, nebis haltaňyzyň yzyna düşüp aljyrap ýörmäň. Oda-köze düşüp, haram-halal ýygnasaňyzam, näçe baýlygyňyzam bolsa o dünýä nesip etse, imandan başga ýanyňyz bile äkitjek zadyňyz ýokdur. Ynha men siziň serdaryňyz, zadymam köp. Emma ýanym bilen kependen başga alyp barýan zadym ýok. Ine görüň elim açyk diýip, uly eline görkezip barjak. Eziz balamyň iň soňky ýoluna gidip barýarka-da, öz halkyna berýän akyly, öwüt-nesihaty şeýle. Bä ýene? Kakamyň berýän akylynyň-a belli bahasy ýok. Ýöne adamlar muňa nähili düşünerkä? Balam, akylly adamlar-a düşünerler. Käbir düşünmediklerine-de düşündirip aýdaýmaly. Özüňiz ýuwuň, özüňiz kepene salyň diýýänimem şoň üçin-dä. Başga bir kesekä kepene salmagy tabşyrsaň, janyňdan syzdyryp birnäçe gezek düşündirmeli bolar. Onda-da dogry düşünjegi, düşünmejegem belli däl. Şoň üçin meň ýuwmak, kepen etmek baradaky aýdan zatlarymy köpem görmäň, geňem görmäň. Şu zatlary ýaşlykdan bilip goýsaňyz, bi siziň uly baýlygyňyzdyr. Balalam, eziz balalam, sizem jynaza namazyna-da gatnaşyň. Başyňyz ýaşam bolsa, bu zatlar gerek zatlardyr. Ynha dünýäden ötene jynaza namazyny okamagyňam düzgünini aýdyp bereýin. Dogalaň köpüsini-ä siz eýýäm bilýäňiz. Bi size kyn düşmez. Bu zatlara öwrenişibermelidir. Bar ýaranjan jigileriň hemmesini çagyr. Kimi? Amanammy? Gurbanam, Bäşim bile Altynam, Garly bilen Garahanam çagyr. Balalam, ilki bile jenaza namazy okaljak merhumyň erkek ýa aýallygyny anyklap, erkege erkek, aýala aýal diýip niýetläp okamaly. Eger ýalňyşylsa namaz nädogry düşer. Eger anyklanylmasa, niýet şeýle bolmaly. Şu merhumyň ymamy namazy jenaza şeýle. Şu meýde dört tekbirlik parz kömek, kifaýa. Alla sallahy tagala Allahu ekber. Bismillarahmanrahym. Niýet kyldym jynaza namazy we dört tekbirlik parzaly parzal kipaýa Taňra sena üçin. Pygambere durut üçin, ölene doga üçin, özümize sogap üçin, ezel wagt alnym Käbä ýüzüm kybla gullugym Taňra, hal sallallahu tagala Allahu ekber. Subhaneke Allahümme we bihamdike we tebäke güsmüke we taala jeddike we la illahe gaýruk Allahu ekber. Allahümme sallala Muhammedu we ala al Muhammedun kema salaýta ala Ibrahima we ala ali Ibrahima inneke hamidun mejid. Allahümme barik ala Muhammeden we ala al Muhammeden kema barikta ala Ibrahima we ala ali Ibrahima inneke hamidun mejid. Allahu ekber. Allahym magryp lihaýýana we meýtine we şahydyna we gaýybyna we sagyryna we käbirine we zekerine we ünsäne Allahümme men ahaýtehu minne peahyhy ala salim we men tewefeýtehu minne fetewefahu alelmin Allahu ekber diýip ýuwaşjadan salam bermeli. Salamdan soň iki goluňy goýbermeli. Eneden bolanda ýa kämilligi ýetmezden öň däli bolsa, onda oňa jynaza okamak buýrugy edil ýaş oglana okamak buýrugy ýalydyr. Eger erkek oglan 12 ýaşyna ýetmedik bolsa, bu dogany okap, Allahümme digal hülläne karatu weja ejraw we zuhraw wedgal hülläne şapugau we musepgan Allahu ekber. Bismillarahmanrahim. Niýet kyldym jenaza namazy dört tekbirlik paral kipaýa Taňra sena üçin. Pygambere durud üçin. Bir ölene doga üçin, özümize sogap üçin. Ezel wagt alnym Käbä ýüzüm kybla, gullugym Taňra. Haly sallallahu tagala Allahu ekber. Subhaneke Allahüme we tebarek esmuke we teala jaddike we la ilahe gaýruk Allahu ekber. Allahümme salli ala Muhammeden we ala al Muhammeden kema salaýte ala Ibrahima we ala ali Ibrahima inneke Hamidun Mejid. Allahümme barik ala Muhammeden we ala al Muhammeden kema barikte ala Ibrahima we ala ali Ibrahima inneke Hamidun Mejid. Allahu ekber. Allahümme jigal hulana naretu we jigal hullana ejrew we zuhru we jigal hullana Şapegau we müşefgan Allahu ekber. Eger ýaşajyk dokuz ýaşyna ýetmedik gyzjagaz bolsa, bu dogany okap Allahu ekber diýip salam bermeli. Bismillarahmanrahym. Niýet kyldym jenaza namazy, dört tekbirlik, parzal kipaýa Taňra sena üçin, Pygambere durut üçin, Ölene doga üçin, özümize sogap üçin. Edil wagt aldym Käbä ýüzüm kybla gullugym Taňra, Halis illallahu tagala Allahu ekber. Subhaneke Allahümme we bihemdike we tebäreke ismike we taala jeddike we la ilahe gaýruk Allahu ekber. Allahümme salli ala Muhammedin we ala al Muhammedin kema salaýte ala Ibrahima we ala ali Ibrahima inneke Hamidun Mejid. Allahümme barik ala Muhammedin we ala al Muhammedin kema barikte ala Ibrahima we ala ali Ibrahima inneke Hamidun Mejid. Allahu ekber. Allahümme jygal paretow we jygal häline ejrew we zuhrow we jygal häline şypygetow welin şedewetaň Allahu ekber. Salam berenden soň Muhamjan ýygnanlara dargamaga rugsat beräýgin. Ene, ony başararyn. Indiki aýtjak zadym, ertir kakaňyzyň jaýlanmagy bilen bagly zat däl, ýöne bilip goýuň. Hallygözel ejäň bu aýdýan zatlaryny oturan agtyk-çowluklara gymyldaman üns bilen diňleýärdiler. Balalarym, durmuşda şeýle hadysa-da duşlaýmagy mümkindir. Bilip bolmaz. Eger merhuma jenaza okalman ýa-da bir sebäp bilen jenaza namazy nädogry okalan bolsa, merhumyň üstüne topragam dökülen bolsa, eger meýit çaşandyr gümany bolýança merhumyň gabryna namaz okamaly. Ondan soň okanoklar. Eger merhum içki öýünde goýlup entek üstüne toprak atylmadyk bolsa, içki öýüň ýapylmagy üçin hyştlaram ýa çöplerem goýlup mäkämlenmedik bolsa, Onda merhumy daşyna çykarmaly. Ýuwulmadyk bolsa ýuwup, ýuwulan bolsa şo durşuna namaz okap jaýlamaly. Jenaza namazy okalandan soň öli bendäň adyny tutup, şu kişi ýagşy adamdy diýseler, ýa-da jaýlanandan soň diýselerem merhumyň peýdasy köpdür. Jenaza namazyndan dört tekbiriň biri galsa namaz bozular. Başga bir sebäpli namaz bozulmaz. Eger bir adam namaz jenazanyň bir ýa iki tekbirinden galsa, galan tekbirlerini merhum ýerden galdyrylmazdan öň aýtsa, namaz dürs bolar. Eger aýtmasa, namaz hasyl bolmaz. Indi size balalam, ertir kakaňyzy ugratjak bolanyňyzda bilmeli zatlaryňyzy aýtjak. Söýünjanyň ilki başyny, soň aýagyny çykaryň. Ýöne ilki aýak tarapyny çykaraýsaňyzam bolar. Äkidilip barylýarka welin, onuň başy öň tarapa bolmalydyr. Emma sekiz agyzly Öwülýä jan gaty daş däl. Onsoňam Söýünjany öz ili, öz serdarlaryny göterip äkitmegi kyn görmezler. Merhuma jaý gazylanda ýeri gaty bolsa, içki öýüni ortadan gazmak bolmaz. Eger ýer gaty ýumşak bolup, gumy gorlup dursa, içki öýüni gazyp bolmasa, içki öýüni ortasyndan gazaýsaňyzam bolar. Içki öýüniň çuňlugy adamyň guşagyna çenli, boýy merhumyň boýuna deň we iki ýarym boýa çenli çuňlugy bolmaly. Çukur çuň boldugyça şonça-da ýagşy. Dik gazylan çukuryň kybla tarapynyň düýbünden kese gazylan içki öýüne merhumy salyp, agzyny çyg hyşt, kerpiç bilen ýa-da maýda çöp ýa gamyş bilen mäkäm ýapylýar. Soň uly öýüni gömýärler. Söýünjanyň üstüne gum atylmaka, hemmäňizem bir gysym topraga bilen dogaňyzy okap dem salyp, ýa-da Elham kulhuallahat okap, çüfläp dem salyp, hemmesini bir zada ýaglyga ýygnap, içki öýünde balamyň aşagyna we üstüne-de sepelense kakaňyza peýdasy köpdür. Içki öýüne-de özüňiz goýuň. Sebäbi içki öýüne merhumy oň golaý garyndaşlary goýmaly. Söýünjanyň sizden golaý garyndaşy ýokdur. Aýal adamynam onuň iň golaý garyndaşlarynyňam içinde syrdaşlary, mähremleri goýmaly. Eger mähremleri bolmasa, gowy päkiz adam goýmaly. Günäkär we ýaramaz adamlar o ýere salynmaýar. Aýal adam goýlan wagtynda adamlar bilen merhumyň arasynda perde goýulýar. Söýünjany içki öýünde goýjak bolaňyzda, Bismilla we ala metelli Resulalla diýiň. Içki öýünde goýaňyzda sag ýan başyna ýatyryp, ýüzüni kybla goýuň we kepenindäki daňylan esgileri çözüp aýryşdyryň. Gum dökmekçi bolaňyzda, el bilen ýa-da pilçe bilen gum sürseňiz bolar. Gazylan ýerden çykan gumdan artyk gum üýşürilmese göwnejaý bolar. Gömülende her kim üç gezek gum sürse, üç ýola Auzubillahi minneşşeýtanirrajim, Bismillarahmanirrahim, Minha halakna idenkum, we biha nuaidikum, we minha nuhrijukum. Tareten ohra diýip doga okamaly. Guburyň üstüne düz dörtburç etmän, düýäň ürküji ýaly etmeli. Düzgün boýunça merhumy gündiz jaýlamaly. Gije jaýlamagam bolýar. Guburyň üstüne metjit ýa-da başga diwar salmak mekruh. Emma mal-gara basgylamazlyk üçin guburyň daşyna üsti açyk aýmança salynsa bolar. Eziz atam Söýün Serdaryň ýagty ýadygärligine bagyşlaýan. Sözbaşy. Biziň türkmen halkymyz diňe durmuşyň gün-güzerany üçin, adam şekilli ýaşaýyş üçin çekilýän gündelik kynçylyklaryndan başga-da, Garagum bilen Köpetdagyň aralygyny eýeläp oturan ýowuz hem gözel ülkä göz gyzdyran birnäçe talaňçylaryňam pidalary bolupdylar. Biziň ýurdumyzy basyp alanlarynyň-da, almaga synanyşan, paltasy daşa degenleriň-de sany-sajagy ýokdy. Olardan has irkiräkleri Isgender Zülkarnaýynyň, araplaryň, Çingiz hanyň, Teýmir agsagyň, ruslaryň basybalyjylykly uruşlarydyr. Türkmenleriň bölek taýpalaryň üstünde bolan talaňçylykly uruşlardan irrägi Nazdepäniň çapylyşy, Hurmund Gökçäniň talanyşy, Gireý gyrgynçylygy, Gyzlarbat uruşy, Şarlawuk uruşy, Welagyz uruşy, Goç we Zaw uruşlary, Bamy we Börmäniň çapylyşy türkmen halkynyň taryhynda baslygyp ýatan ganly sahypalar bolup, haýal edilmän öwrenmeli wakalardyr. Türkmeniň men-men diýen är ýigitleriniň şol söweşlerde Watan üçin gaýduwsyz söweşendiklerini bilýäs. Aýratynam, 1855-nji ýyldaky Hywa hany Mädeminiň goşunlarynyň Saragt sebitlerini basyp almak maksady bilen çozup, soňra bolsa ýeňlip gitmeginde, 1858-nji ýylda Garrygalada eýranly Japarguly hanyň goşunyna berk gaýtawul berlende, 1861-nji ýylda Maryda Eýran patyşasynyň goşunlarynyň çym-pytrak edilmeginde türkmeniň gerçek ýigidi, häzirki Bäherden iliniň Hankäriz diýilýän obasynda ýaşap öten Anan onbeginiň ýuwlugy, Garry baýyň çowlugy, Mürrük baýyň agtygy, Döwletýar baýyň ogly, Teke hanlarynyň hany Nurberdi hanyň uly orun tutýandygyny belläp geçmek zerurdyr. Şol söweşlerde Nurberdi hanyň şir dek batyrlygy, uruş tilsimlerine örän ezberligi, paýhaslylygy, adalatlylyk bilen görkezilen şo söweşleriň şaýady Abdysetdar kazynyň 1862-nji ýylda ýazan Jeňnama atly düýpli öwrenmäge mynasyp eserini ýatlamagyň ýaşlarymyzy terbiýelemekde orny örän uludyr. 1879-njy ýylda basybalyjy rus goşunlarynyň gökdepeliler tarapyndan çym-pytrak edilmegi ýaly, öz ýurduny goramakda Ahal iliniň görkezen batyrlyklaryny we şoňa meňzeşleri mysal getirip, biziň ata-babalarymyzyň hiç wagtam namartlyk edip, söweşsiz öz ýurduny taşlamaýandyklaryny ýaşlara aýdyp bermegiň ähmiýeti örän uludyr. Ýöne biz zeýrenip basybalyjylara gargap ýörmegiň netijesiniň ýokdugynam ýaşlara aýtmalydyrys. O zamananyň bireýýäm geçendigini, ýöne ýükli geçendigini unutman, indi biziň taryhymyzda täze eýýamyň gelmegi bilen özbaşdak Türkmenistan döwletimiziň pajarlap ösmegini gazanmalydyrys. Şol ösüşde öz döwletimiziň güllemegi üçin her bir türkmeniň özüniň önjeýli goşandynyň bolmalydygyny ýatdan çykarmak bolmaz. Onsoňam Türkmenistan döwletiniň we başga garaşsyz döwletleriň döremegine öňki SSSR-iň düzümindäki soýuz respublikalaryň öz dillerine, dinlerine eýe bolmagyna Allatagalanyň emri bilen Mihail Gorbaçýow sebäp bolandyr. Bu üýtgeşiklikler biziň üçin geň garaşylmadyk zat. Sebäbi, ynha 1980-nji ýyllaryň ikinji ýarymynda-da, ýagny 1985-nji ýylda-da öz dilimiz, dinimiz we garaşsyzlygymyz barada pikirem etmändik. Men şujagaz kitapçamda size ýetirjek bolýan taryhy maglumatlarymy beýan edip başlamazymdan öň, okyjymdan ötünç soraýan. Ýagny men özümiň size tanyşdyrjak bolýan taryhy wakalarymyň içinde türkmenleriň teke taýpasynyň başyndan geçiren hakyky wakalaram bar. Geçmişde bolup geçen basybalyjylaryň eden wagşylyklaram bar. Kitapçada musulman dinini esaslandyryjy pygamber Huda Muhammet we Allanyň şiri Hezreti Aly barada gysgajyk maglumatlar bar. Munda musulman dininiň esasynda türkmen halkynyň edim-gylymlarynyň kä ýagdaýlary özüniň ornuny tapandyr. Ýöne kitapçanyň içinde wakalary azajyk ulaldan ýerlerimizem bardyr. Çeper hakykat, taryhy hakykatdan tapawutly bolmak bilen ulaltmany edebi maksatlara hyzmat etdirýär. Kitapçada ýaşlara söýmäni, söýdürmäni, söýgä wepaly bolmagy başarmalydygam nygtalýar. Okyjyny birneme gyzyklandyrmak üçin şeýle usula ýüz urlandyr. Youtube Mirasym kanaly.